Fransis Riwes. Rut. Ýan bermezek. Rut hiç zada garaşman özündäkileriň baryny gurban etdi we Hudaý ony beýgeltdi. Wakanyň bolup geçen ýeri we wagty, Rut, birinji bap, birinji-dördünji aýatlar. Ýurdy serdarlaryň dolandyrýan döwründe açlyk höküm sürýärdi. Ýahuda ýurdunyň Beýtlaham galasyndan bir adam aýaly we iki sany ogly bilen Mowap topragyna wagtlaýynça ýaşamaga gitdiler. Ol adamyň ady Elimelek, aýalynyň ady Nagomy, ogullarynyň atlary bolsa Mahlon hem Kilýondy. Olar Ýahudanyň Beýtlaham galasyndan Efrata tiresindendiler. Olar Mowaba gelip, şol ýerde galdylar. Adamsy Elimelek aradan çykyp, Nagomy özüniň iki ogly bilen galdy. Onuň ogullary mowaply gyzlara öýlendiler. Gyzlaryň biriniň ady Orpa, beýlekisiniň ady Rutdy. Elimelegiň maşgalasy Mowapda on ýyl töweregi ýaşady. Birinji bap. Rut Kirhareşetiň dar we adamlardan doly köçeleri bilen aşaklygyna tarap ýöräp barýardy. Onuň ýüregi ynjalanýardy. Onuň söýgüli äri Mahlon geçen ýylky agyr kesel zerarly ölüm ýassygynda ýatyrdy. Rut ýüregindäki gaýgy we gorky bilen göreşmäge synanyşýardy. Mahlonsyz ol näme ederkä? Rut söýgüli adamsy bilen bagtly durmuş gurup, oňa çagalar dogrup berip, onuň bilen bilelikde garramaklyk barada arzuw etdi ahyryn. Indi bolsa ol öz äriniň keselini görüp, gaty gynanýardy. Äriniň adyny göterjek çagalarynyň bolmajakdygy hakda Rut gamgylanýardy. Täze aýyň dogan çagydy we Rutuň ejesi her aýkysy ýaly gyzynyň gelmekligine garaşýardy. Olar çaý içip, atasynyň saçagynyň başynda näz-nygmatlar iýip, maşgala barada gürrüň ederdiler. Şu pursatda bolsa Rut ejesiniňkä gitmäge gorkýardy. Ol ähli betbagtçylyklaryny hiç-de kellesinden çykaryp bilmeýärdi. Özüniň gaýgylary babatda ejesiniň pikirini-de bilesi gelmeýärdi. Betbagt Nagomy! Rutuň gaýynenesi ýene bir belany nädip başyndan geçirer? On bäş ýyl mundan ozal ol adamsy Elimelegiň ýitiripdi. Geçen bahar bolsa onuň kiçi ogly Kilýon aradan çykypdy. Nagomy Ysraýylyň Hudaýyna bolan öz ynamynda rahatlanma taparmyka? Ýa-da özüniň soňky oglunyň ölüminiň agyry astynda ahyrynda tapdan düşermikä? Eý, Taňrym, Ysraýylyň Hudaýy, meniň nalamy eşit! Nagomy hakyky Hudaý hakda Ruta gürrüň bereninde, Rut oňa ynanypdy. Çünki ol özüniň gaýynenesiniň ýüregindäki rahatlygy görüpdi. Bu rahatlyk oňa her bir betbagtçylyklarda ruhdan düşmezlige kömek ederdi. Rutda soraglar ýüze çykanda, ol gaýynenesi bilen Hudaý hakda kän gürrüň ederdiler. Nagomynyň ähli nesihatlary hemişe-de şeýle bolardy, Hudaýa ynanyp, Oňa gulak asmalydyr we Onuň erkini kabul etmelidir. Çünki sen düşünmeseň-de, ähli bolup geçýän zatlaryň anyk bir maksady bardyr. Emma käwagtlar agyry çydardan artyk ýaly bolup görünýärdi. Rut gorkdy. Gelnejesi Orpa ýaly, Rut hem gynalmazmyka? Geçen ýyl adamsy aradan çykanynda, Orpa nalyş edip hiç zat iýmän, eýläk-beýläk entäpdi. Nagomy bilen Rut bireýýäm onuň saglygy hakda gaýga batypdylar. Eý, Hudaý! Meniň Nagomy üçin ýük bolmaklygyma ýol berme. Oňa kömek etmeklige maňa güýç ber. Kakasynyň öýüne ýakynlanynda, Rut uludan demini alyp eginlerini düzedişdirdi-de, gapyny kakdy. Hyzmatkär gapyny açyp, ony ýylgyrma bilen garşy aldy. Rut, giräý! diýip, ol gyzy garşylady we sabyrsyzlyk bilen elini bulaýlady. Girsene! Kakasynyň baý jaýynda bolup, ony öz äriniň kijijik öýi bilen deňeşdirmezlik synagyna düşmezlik gaty kyndy. Bu ýerde gözüniň düşen zady baýlyk hakda güwälik edýärdi. Owadan küýzelere, halylara, dürli reňkli perdelere, piliň süňkünden edilen oturgyçlardyr stollara göz aýlaman bolmaýardy. Rut şu öýde ulalypdy we onuň üçin kakasynyň baýlyklary geň zat däldir. Onsoň Rut bir ýaş ýewreý söwdagär ýigide aşyk bolup, oňa durmuşa çykypdy. Emma ol öz maşgalasyny eklemek üçin zähmet çekip öz çöregini özi gazanýardy. Rutuň kakasy bilen ejesi özleriniň emläklerine guwanýardylar. Emma Nagomy bilen ýaşap, Rut öz ata-enesiniň ruhy açlardyklaryna düşünipdi. Nagomynyň baýlygyň Rutuň ulanýan maddy baýlyklaryna hiç hili gatnaşygy ýokdy. Wah, meniň owadanja gyzym! Ejesi otaga girip Ruty gujaklady we ogşady. Otur meniň mähribanym! Onsoň ellerini çarpyp hyzmatkär gyza buýruk berdi-de, ýumşak bolan gyzylymtyl gök ýassyklaryň biriniň üstünde oturdy. Sen hiç bir täzelik görmeýäňmi? Rut daş-töweregine seredişdirdi. Ejesi näme göz öňünde tutduka? Täze stolmy? Ýa-da täze çyralar? Belki-de täze halydyr? Ejesine ýene-de seredeninde, Rut onuň boýnundaky altyn şaý-sepi barmaklary bilen oýnap durandygyny gördi. Sen bu barada näme pikir edýäň, owadan, şeýle dälmi? Bu kakaň maňa sowgady. Bu Müsürdendir. Ol hemişe-de eli açyk adamdy, diýip, Rut ýene-de pikirinde Mahlona ýüzlendi. Ol özüni Rutuň biraz wagtlap taşlap, ejesiniň ýanyna baryp gelmegini isläpdi. Rut ejesiniňkide bolanda bolsa, Mahlonyň ýanynda Nagomy oturar. Bar git-de biraz şatlan. Emma nädip Rut şatlanyp bilsin? Ol diňe öz äri hakda, bu öýden çaltrak gidip söýgüli äriniň ýanynda bolmaklyk barada oýlanýardy. Hyzmatkär, ir-iýmişler, çörek, bir küýze şerap we iki käse bilen otaga girdi. Ilkinji hyzmatkär bolsa gowrulan däneli we goýun etli jamlary saçakda goýdy. Oňat bişirilen naharyň ysyndan Rut durup bilmedi we ejesiniň hem nygtamagyna seretmezden, Rut nahara elini uzatmady. Mahlonyň şeýle kesel bolup, hiç zady agzyna almanynda nädip Rut arkaýyn iýip biler? Gaýynenesinde çörekden, zeýtun ýagyndan we turşy şerapdan başga iýere zady bolmanynda, Rut nädip öňündäki saçakda goýlan näz-nygmatdan dadyp bilsin? Rut, sen güýje girmelisiň, diýip, ejesi ýuwaşja aýtdy. Sen gaty horsuň. Eje jan, belki biraz soňrak iýerin. Düýn bazarda men Orpanyň ejesi bilen gürleşdim. Mümkin bolanlaryň bary edildimi? Jogap bermäge özünde güýç tapman, Rut başyny atdy. Naomi bolsa hemişe-de umyt bardyr diýip tassyklap, dileg etmegini dowam edýärdi. Dileg etmeklik olar üçin adat bolupdy. Wah, meniň mähribanym, seniň şeýle kynçylyklardan geçmelidigiň üçin men gaty gynanýan we aladalanýan diýip, ejesi gyzyna ýakynlaşyp ony gujaklady. Biraz wagtlap ol sesini çykarmady. Adamyň aradan çykandan soň sen näme edersiň? Beýle göni we gödek sorag zerarly Rutuň gözleri gözýaşlardan doldy. Men ah çekerin. Nagomyny köşeşdirerin. Ýene näme? Bilmeýärin. Men häzir bu barada oýlanmaýaryn. Emma sen oýlanmalysyň, eje jan, diýip, Rut garşy bolup aýtdy we elleri bilen ýüzüni ýapyp, aglamaga başlady. Emma ejesi sözüni dowam etdirdi. Men seni ýene gaýgylandyrmajak bolup, men bu barada henize çenli soramadym. Mahlony nähili söýýändigiňi men bilýärin. Eger kakaň seni güýçli söýýän bolmasady, onda ol seniň Kasyma durmuşa çykmaklygyňy talap ederdi we sen häzir beýle kynçylyk çekmezdiň. Kakaň seniň şuny bilmegiňi isleýär. Biz şatlyk bilen seni kabul ederis. Şu ýerde, meniň ýanymda azajyk bolanyňda-da, muňa nädip şatdygymy sen bilýärsiň. Eger Mahlon aradan çykaýsa, onda sen Nagomy bilen galmaly dälsiň, biziň özümize dolan. Rut ellerini dyzyna goýdy-da, gözýaşlar arkaly ejesine seretdi. Nagomynyň ähli başdan geçirenlerini men bilýärin. Men nädip ony taşlap bilerin? Ärimiň maşgalasynyň alnynda meniň borjum bardyr. Sen muny bilýärsiň. Bize dolanmaklygy maslahat berjekleriň birinjisi Nagomy bolar. Özüniň soňky oglunyň ölüminden soň ol şu ýerde galar öýdýäňmi? Ol öýüne, öz halkyna dolanar. Bu sözler edil ýiti naýza kimin Rutuň ýüregine uruldy. Ejesi edil bireýýäm Mahlon ölen ýaly edip gepleýärdi. Nagom barada bolsa ýatlamagyň geregi-de ýokdy. Men gitmelidirin. Rut ýerinden turdy. Ejesi onuň elinden ýapyşdy. Ýok, haýyş edýän, meni diňle. Nagomynyň adamsy meýil bilen biziň däplerimizi kabul edip, biziň birimiz ýaly bolupdy. Seniň gaýyneneň bolsa hemişe-de çetde durardy. Ol hiç haçan-da biziň ybadathanalarymyza barman, hudaýlarymyzyň hiç birine-de ýekeje gurbanlyk getirmedi. Belki-de, hut şonuň üçin hem ol kynçylyk çekýändir. Biziň hudaýlarymyz oňa gaharlanýandyrlar. Onuň öz hudaýy bar. Wiý, hawa, ol hudaýyň nämesi gowuka? Ol hudaý oňa garyplyk bilen betbagtlykdan başga näme berdi? diýip, ejesi ellerini bulaýlady. Gyzym, töweregiňe göz aýla. Seret, Mowabyň hudaýlary bizi nädip ýalkaýarlar. Biziň ynamymyza görä bizi gurşan baýlyga seret. Eje jan, ýöne siz kakam bilen hiç haçan-da kanagatlanmaýarsyňyz. Ejesiniň gözleri ulaldy. Men kanagatlydyryn. Onda näme üçin siz ýene-de mundan hem artygyny isleýärsiňiz? Nagom üçin bolsa maddy baýlygyň hiç hili manysy ýokdur. Ejesi gahar bilen gyzynyň elini goýberdi. Elbetde manysy bolmaz. Oňa eýe bolmadyk adam üçin nädip baýlygyň manysy bolup biler? Eje jan, sen düşünýän dälsiň. Onuň Hudaýyna ynanmaklygyň üçin öz halkyň hudaýlaryndan seniň ýüz öwrendigiňe men düşünýärin. Rut, öz hudaýlaryňa dolan, bu matam öýüni taşla-da biziň ýanymyza dolan. Öz ata-enesiniň öýüne dolanmaly. Nämä dolanmaly? Onuň ejesi bilen kakasy hemişe nägilediler. Kakasy näçe baýlyk toplasa, ýene şonça-da isleýärdi. Onuň işdäsi gitdigiçe artýardy. Hiç zat hem ony kanagatlandyrmaýardy. Ejesine bolsa birnäçe günden bu altyn şaý-sep ýaramaz we magtanar ýaly ýene-de bir täze zat gerek bolar. Nagomy diňe Ysraýylyň Hudaýy bilen magtanardy. Oňa dilegler bilen ýüzlenip, ol özüni gurşan aladalaryň içinde hem rahatlyga eýe bolardy. Hudaý! Eý, Hudaý, maňa kömek et, men köp zada düşünmeýärin. Ejeme näme jogap bermelidigimi men bilmeýärin. Gorka düşen mowaply gyzyň dilegini sen eşidýäňmi? Eger sen menden Mahlony alsaň, onda men öz ynamymyň hem ölmegini islemeýärin. Ejemiň sözleri edil ýiti naýza kimin meniň ýüregime urulýar. Meni gora! Rut möňňürip aglamaga başlady. Ahyryna çenli seniň Mahlon bilen galmalydygyňy biz bilýäris. Nagomyny köşeşdirmeklik üçin birnäçe hepdeläp onuň ýanynda bolmaklygy isleýändigiňi hem düşünýäris. Emma onsoň bize dolan, mähribanym. Kakaň öýüne dolan. Bu ýerde seniň durmuşyň gaty ýeňil bolar. Her kes saňa düşüner. Nagomy seni söýýär. Ol hem edil biz ýaly seniň üçin oňat niýetdedir. Mätäçlikde ýaşamaklygyň zerurlygy ýokdur. Sen ýaş we owadansyň, seniň geljegiň bardyr. Emma Rut özüniň söýgüli adamsyz we öz ýüregini açan gaýyn enesiz durmuş göz öňüne getirip bilmeýärdi. Bary-ýogy birnäçe hepde Nagomy bilen bolup, Rut nädip onuň öňündäki öz borjuny ýerine ýetirip biler? Borç, bu olary baglanyşdyrýan ýeke zat däldi. Söýgi hem bardy. Diňe bir-birlerine bolan söýgi däl-de, eýsem, özleriniň ynanýan hudaýlaryna bolan söýgüdir. Men Nagomyny taşlap bilmerin. Emma seniň hususy maşgalaň hem bardyr. Kakaň näme? Men? Rut öýe dolan, haýyş edýän, bize dolanaý, seniň beýle garyplykda ýaşamaklygyňa men seredip bilmerin. Şol bir wagtyň özünde biz bolsa ata-enesine we gaýyn enesi bilen Orpa bolan söýginiň arasynda ýüreginiň ikä bölünýändigini Rut duýdy. Eger Mahlon aradan çykaýsa, onda Rut Nagomy bilen gelnejesinden ýüz öwrüp bilermikä? Öňki durmuşyna dolanyp, özüniň indi ynanmadyk hudaýlaryna, ejesidir kakasynyň hudaýlaryny aňlatýan but şekillere tagzym edip bilermikä? Özüni Nagomy bilen baglanyşdyrýan zat ýöne garyndaşlyk baglanyşygyndan gaty çuňňurdy. Rut öz gaýynenesiniň görünmeýän Hudaýa bolan ynamyny kabul edipdi. Ol bireýýäm ejesi bilen kakasyna özüniň täze ynamy hakda gürrüň beripdi we jogap edip, olardan diňe gülkini eşidipdi. Nädip sen beýle biderek zada ynanyp bilýärsiň? Görünmeýän Hudaý. Rut öz ata-enesini güýçli söýýärdi. Emma Nagomydan we ol arkaly bilen hakykatyndan ýüz öwrüp bilmezdi. Eje jan, kakama durmuşa çykanyňda, onuň maşgalasynyň seniň hem maşgalaň bolşy ýaly, Mahlon, Nagomy we Orpa hem meniň maşgalamdyr. Ejesiniň ýüzi ýygryldy we gözlerinden gözýaşlar akdy. Rut ony gujaklady. Eje jan, seni söýýändigimi sen bilýärsiň. Men hemişe-de seni söýerin. Emma men adalatly bolmalydyryn. Bu adalatly däldir. Sen ýöne öz durmuşyňy betbagt edersiň. Rut özüne ejesiniň düşünjek däldigini gördi. Rutuň durmuşynda bar zat özgerdi we indi haçanda o özüniň çaga bolup kakasynyň öýünde ýaşandyklarynyň hiç biri-de gaýtalanmaz. Indi ol aýaldyr, onuň äri, gaýynenesi we olaryň öňündäki kesgitli borçlary bardyr. Rutuň durmuşy indi özüne degişli däldir. Eger özüne degişli bolaýanda-da, ol başga çözgüt kabul edermidi? Eý, Hudaý, maňa güýç ber. Men bar ýagy akyp gutaran döwlen gap kimindirin. Rut ejesine dogrusyny aýtmalydy. Ejesine ýalan umytlary galdyrmaklyk Rut üçin adalatsyz bolar. Eje jan, men Nagomyny ýeke galdyrmaryn. Sende kakam bar, sende doganlarym aýallary bilen, jigilerim maşgalalary bilen bardyr. Eger men Mahlon aradan çykaýsa, onda Nagomy kim bilen galar? Onuň bilen Orpa bolar, diýip, ejesi dogumly aýtdy. Goý, ol Nagomy bilen galsyn. Orpa Ysraýylyň Hudaýyna ynanmaýardy. Ol henize çenli butlara çokunyp, Aştarat hudaýyna gurbanlyk berýärdi. Orpa oňat aýal. Ol gaýynenesini söýýändir, emma ol onuň ynamyny paýlaşýan däldir. Ejesiniň gözleri gahardan garaldy. Ähli bolan zatlardan soňam näme üçin sen bu görünmeýän Hudaýa bolan ynamyňy nygtaýaň? Bu betbagt maşgala. Ähli bolan zatlardan soňam näme üçin sen bu görünmeýän Hudaýa bolan ynamyňy nygtaýaň? Bu betbagt maşgala üçin seniň öz durmuşyňy gurban etmekligiň adalatly däldir. Eger Nagomy gitmekligi çözen bolsa, onda goý, gidibersin. Haýsy hudaýyň ady üçin beýik buthanalaryň gurlup, ýadaman hyzmatlaryň edilişi hakda Rut ýene-de jedel başlamak islemedi. Ol ejesinden çekildi-de, ýerinden turdy. Mahlon maňa mätäçdir, men gitmeli. Ejesi gyzy bilen bile turdy-da, agy bilen gapa çenli onuň yzyndan ýöredi. Rut, haýyş edýän, etjek işiň barada oňatja oýlan. Senden haýyş edýän, öz durmuşyňy ýakma! Rutuň ýüreginde dürli duýgular göreşýärdi, söýgi, rehim gelmeklik, gaharlanma, çekinmeklik. Onsoň ol yzyna aýlandy-da, ejesini gujaklady. Men seni söýýän! diýip, ol titreýän sesi bilen ejesine aýtdy. Kakam söýýändigimi oňa aýt. Rut ejesini goýberdi-de, howlukmaçlyk bilen öýden çykdy. Şäheriň dar köçesinden çaltlyk bilen ýöräp, gözýaşlaryny hiç kimiň görmezligi üçin ol ýüzüni örtdi. Gün ýaşyp, ýyldyzlardyr aýyň peýda bolmaklygy bilen ýatlamalar janlanmagynda gaýgy has-da ýiti bolýandyr. Kirhaşeretiň köçeleri boşapdy. Hemmeler öýli-öýlerine dagap, uklap ýatyrdylar. Naominiň kellesinde bolsa pikirler şowuldamagyny dowam edýärdi. Ol özüniň kiçijik öýüniň sowuk diwarlaryna arka berip otyrdy. Bary-ýogy birnäçe ädim aralykda özüniň söýgüli gelinleriniň uklaýandyklaryna seretmezden, ol özüni ýeke duýýardy. Betbagtçylyk olary güýçden düşüripdi. Olaryň her birleri öz ärlerini ýitiripdiler. Ilki Orpa, onsoňam Rut. Emma olar hiç haçan hem mundan-da uly betbagtçylygy, çagalarynyň ýitirilmegini görmändiler. Çünki olaryň çagalary bolmandy. Meniň ogullarym öldüler. Meniň ogullarym, wah, meniň ogullarym! Agyry zerarly Naomy gygyrmak isleýärdi. Emma ýanynda ýatan ýaş aýallara haýpy gelip, öz duýgularyny saklaýardy. Garaňkydy. Öz ýany bilen gorkuly we şübheleri getirip, gije Nagomyny tümlük bilen örtüpdi. Ol Hudaýa ýüzlenmäge synanyşdy, emma onuň pyşyrdy bilen aýdýan sözleri jaýyň üçeginden ýokary galman, edil aýagynyň astynda düşýän ýalydy. Ol pikirlenip başlady. Haçan-da bolsa bir wagt Hudaý onuň dileglerini eşitdimikä? Onuň haýyşlaryna gulak goýdumyka? Ynamyny ýok etmäge taýyn bolan çekirtgeler sürüsi ýaly, şübheler Nagomyny eýeledi. Ol elleri bilen gulaklaryny ýapyp, dişlerini gyjady. Näme üçin şeýle gijeler barka? Käwagtlar asudalyk aralaşýardy we ol damarlarynda akýan ganyň akyşyny eşidip bilýärdi. Oňa bu ses edil akymlarynyň öz aklynyň gapylaryny açyp, ony ýatdan çykarjak ýatlamalardan doldurýan siliň sesine meňzeýärdi. Otag. aradan çykan äriniň seslerinden dolduryldy. Saňa ýarap-ýaramaýandygyna seretmezden, biz Mowaba gideris. Ol ýerde açlyk ýokdur. Emma Elimelek, Biz Betlahamdan gitmeli däldiris. Bu biziň öýümiz. Biziň öýümiz küle öwrülendir. Eger biz Hudaýa ynanyp, Oňa boýun bolsak, onda Ol bize idär. Sen näme, kör bolduňmy? Töweregiňe göz aýla, aýal! Hudaý bizden ýüz döndürdi. Çünki sen we beýlekiler Bagala sežde edýärsiňiz. Bagalyň bu ýurduň hudaýy bolany üçin men oňa sežde edýärin. Taňrynyň Hudaýdygyny we ondan başga hudaýlaryň ýokdugyny Musa atalarymyza aýdypdy. Onda soňky döwürlerde Hudaý biziň üçin näme gowulyk etdi? diýip, Elimelek soramagyny dowam etdirdi. Biziň ýerimizde soňky gezek ýagyş ýaganyndan eýýäm näçe wagt geçdi? Biziň hasylymyz iýmegimizden artanyna näçe wagt boldy? Ärim, sen biraz oýlan. Açlygymyzdan ölmezimiz ýaly ýeterligini Hudaý bize berdi. Seni diňlemekden men halys ýadadym. Barymyz barada meniň ýeke özüm aladalanýaryn. Bu daşly ýerde dere batyp işläp, hasylymyň ölýändigini meniň ýeke özüm görýändirin. Hudaý alada etýär diýip maňa aýtma. Meniň ellerime seret. Meniň ellerimiň çişlerine seret-de, Ogullarymyz barada Hudaý alada edýär diýip aýdaý. Hudaý çetde durup meniň zähmetimiň küle öwrülişine syn edýär. Ol bizi taşlady. Sen bolsa bary-ýogy aýalsyň. Bular barada sen nämä düşünýäň? Özümiň dogry hasaplaýşym ýaly-da hereket ederin. Şol günüň özünde Elimelek kakasyndan miras alan ýerini satdy. Öýüne gelip ol bar goşlaryny iki eşege ýükledi-de, Nagomyny, ogullary Mahlon bilen Kilony alyp, Beýtlahamdan gitdi. Nagomynyň diňe öz dostlarydyr we öýünde galan birnäçe garyndaşlary bilen hoşlaşmaga wagty galdy. Özüniň çözgüdiniň dogrudygyna Elimelek gaty ynamlydy. Haýsy bir erkek dawaçyl aýalyň hemişeki hüňňürdisini eşidesi geler? Nagomy hem özüniň etmelisi ýaly hereket edip başlady. Öz şübheleri hakda sesini çykarman, Hudaýa dileg edýärdi. Irden turup, ol dileg edýärdi. Gündiz iş başynda-da ol Hudaýa ýüzlenýärdi. Agşamdan soň ýatylanda-da dileg edýärdi. Ol dileg edip, dileg edip, dileg edip, öz durmuşynyň küle öwrülýändigine syn edýärdi. Elimelek Mowapdaky Kirhaşeretde iş tapdy. Ol ýaşaýşyny ýeňilleşdirmek üçin saçlaryny we sakgalyny syryp, mowaplaryň geýimlerine geýnipdi. Onuň bilen bile beýleki ysraýyllar hem Mowaba gelip, Kirhaşeretde mesgen tutupdylar. Olar hem wada berlen ýerdäki açlykdan gaçyp, şu ýere gelip, tiz wagtyň içinde Musanyň kanunlaryny we Hudaýyň wadalaryny ýatlaryndan çykaryp, ýerli halkyň däplerini kabul edipdiler. Tomusda Elimelek aradan çykypdy. Men ýöne dynç almalydyryn. Ol öýüne dolanyp, döşünde bir agra zeýrenipdi. Daňdan men sagalaryn. Ol hut şu wagt Nagomynyň oturan ýerinde oturypdy we agyry zerarly ýüzüni çytyp, ellerini owkalaýardy. Nagomy! Elimelek sakyndy. Nagomy äriniň öňünde dyza çökdi. Näme boldy, mähribanym? Ol äriniň elinden tutup, ony köşeşdirmäge synanyşdy. Nagomy, diýip, ol maňlaýyndaky derleri süpürişdirip, aýtdy, Men özümiň dogry hasaplanymy etdim. Adamsynyň dodaklary gögeripdi. Nagomy äriniň köşeşdirilmegini dowam edip, ony gujaklady. Emma hiç zat hem onuň agyrsyny ýeňilleşdirmeýärdi. Hatda şu wagt, on bäş ýyldan soň hem Nagomyň ýüreginde şol öňki agyry duýulýardy. Geçen ýyl Kilýonyň ölüminiň bu agyrysyny ýitileşdireni ýaly, indi bolsa Mahlonyň hem bir wagt ölümi muny çydardan beter edýärdi. Bu agyrydan gaçyp bolmaz. Ondan gizlenip hem bolmaz. Onuň mundan beýläk oýanmazy ýaly, ony ýüreginiň töründe gizläp hem bolmaz. Nagomy baryna esasan-da jogap almadyk özüniň dileglerine anyk düşünýärdi. Ärini almazlygy barada Nagomy Hudaýa gujur bilen dileg edipdi. Hatda adamsynyň gözlerinde ýaşaýşyň sönendigini görende-de dileg etmegini bes etmändi. Ol rehim hakda dileg edip, ahyrynda ölümiň öz ärini alandygyny gördi. Ogullary atalaryny mowaplaryň arasynda jaýladylar. Elimelegiň ýoklugyna ilki-ilkiler Nagomy hiç ynanyp bilmeýärdi. Häziriň özünde onuň gijäniň belasyndan oýanyp, öňküleri ýaly zeýrenýän, hatda öz ýanynda oturjakdygyna Nagomy umyt edýärdi. Indi hiç haçan-da ärini görmejekdigini aňanynda Nagomyny gahar eýeledi. Emma bu-da geçdi. Gündelik çöregi gazanmaklyga ogullaryna kömek etmeklik bilen Nagomy başagaýdy. Elimelegiň ölüminden on bäş ýyl geçipdi. Emma şu wagta çenli hem başyndan geçiren belanyň agyrysy birden ony ker edýärdi. Bu agyry äriniň ölüminiň ilkinji günleri ýaly däldi. Emma ol heniz dolulygyna geçmändi. Adamsyny ýitirendäkisi ýaly güýçli gaýgylar bolup bilmez diýip Naomi oýlapdy. Emma ol tä ogullarynyň hem aradan çykanlaryna deňeç şeýle pikir edipdi. Indi Naomi bütinleý hasratdyr gaýgylar deňzine batypdy. Indi ol hatda dileg hem edip bilmeýärdi. Öňler onda umydyň şöhlejigi bardy we ol hemişe Hudaýyň bardygyny duýýardy. Indi bolsa özi üçin Hudaý edil elýetmez ýaly we onuň rehmi bolsa Nagomy üçin däl ýaly bolup görünýärdi. Onuň ähli dilegleri edil ýele sowrulan tüsse ýalydy. Belki-de ahyrynda Elimelek dogrudyr. Hudaý çetde durup, Nagomynyň betbagtçylyklaryna syn edýändir. Eý, Hudaý! Sen nirede? Men seni nädip tapaýyn? Nagomy özüni onuň höküminiň alnynda aklamak isleýärdi. Beýtullahamda galmaklygy ol ärinden haýyş etmändimi? Hudaýa bil baglamalydygyny oňa aýtmanmydy? Elimelegiň kararyny üýtgedip, özleriniň öýlerine dolanmaklary hakda Nagomy Hudaýa dileg etmänmidi? Äriniň ölüminden soň Nagomy öýüne gitmekligi islemänmidi? Hudaýyň wada beren ýurduna dolanmaklyga ol ogullaryny yrmandymy? Emma öz ykballaryny özleri çözerleri ýaly, Mahlon bilen Keýlon şol wagt bireýýäm uludylar. Ol ýerde biziň nämämiz bar? Biziň öýümiz bu ýerde. Olaryň ýürekleri bireýýäm Hudaýy we wada berlen ýurdy terk edipdiler. Olaryň Beýtlahamdaky öýleri ýöne jyda düşmeklik we gaýgylar baradaky ýerden başga hiç zat däldi. Olaryň kakalary Beýtlaham barada ýekeje-de oňat söz aýtmandy. Nädip olarda ol ýere gaýdyp barmaklyk isleg döresin? Olar ýewreý däplerini we kanunlaryny bilmeýärdiler, çünki Elimelek öz borçlaryndan boýun towlapdy. Ol öz ogullaryna ysraýyl halkynyň taryhy, Musanyň kanuny we hakykat ýollary hakda gürrüň bermändi. Olar öz kakalarynyň ýaşaýşyny görüp, onuň özi ýaly hereket edýärdiler. Kakalar aradan çykanda bolsa, ol Kirhaşeretiň ýaşulularyna we Hamosyň ruhanylaryna gulak asyp başlapdylar. Olar öz isleglerine görä ýaşap, hatda mowaply aýallara öýlenipdiler. Ogullary Naoma näçe azar beripdiler. Onuň aýdanlary ogullary üçin diwar aýdylan ýalydy. Ogullary ony söýýärdiler, emma Nagomy bary-ýogy aýaldy. Ol nämä düşünýär? Olar şeýle diýýärdiler. Şeýle pikir etmeklige olary Elimelek öwredipdi. Nagomy uklap ýatan gelinlerine seretdi. Nähili geň bolýandygyna seretmezden, olar indi Nagomynyň ýeke-täk umydy. Hawa, bu aýallar hakda Ilki eşideninde Nagomy gaty alada galypdy. Keseki ýurtly aýallar, Ysraýylyň masgaraçylygy, Mahlon Ruty, Kilýon bolsa Orpany öýüne getirende, Nagomy neneň lapykeçlige düşüpdi. Ol zordan ýüzünde şat ýasapdy. Ol başga näme edip bilsin? Nagomy ogullaryna bolan söýgini howp astyna salyp bilmezdi. Nagomy-da ogullarynyň ýaşajyk aýallaryna nähili bolsa-da azajyk täsir ederin diýen umyt bardy. Indi olar hem Nagomynyň özi ýaly dul galdylar we edil öz göwresinden çykanlary ýaly Nagomy üçin gadyrdandylar. Umumy betbagtçylykdan başga hiç zat hem adamlary şeýle ýakynlaşdyrýan däldir. Ilkinji günlerden başlap, Nagomy gyzlary kabul edenini we öýde parahatlygyň saklanmagy üçin olar bilen oňat gatnaşygy ýola goýandygy ýadyndady. Ysraýylyň Hudaýy üçin ýüreklerini açarlary ýaly, Nagomy gizlin dileg edýärdi. Eger ol gelinlerine Hudaýyň hakykatlaryny öwredip bilsedi, onda indiki nesil üçin umyt galardy. Emma indi onuň soňky umydy hem ýitdi. Geçen baharda. Kilýon duýdansyz gyzdyrmak bilen keselledi. Onsoň uzak wagtlap dowam eden kesel Mahlony-da ölüm ýassygynda ýatyrdy. Kilýon birnäçe günüň içinde kän bir gynanman aradan çykdy. Emma betbagt Mahlon beýle rehimden jyda düşdi. Ol kesellän gününden başlap agyrylarynyň yzy üzülmedi. Nagomy hiç zat edip bilmän, Elimelegiň ilkinji ogluny keseliň gynaýşyna seretmekden başga alajy galmandy. Nagomy ençeme gezek oglunyň agyrylarynyň ýeňilleşmegi üçin dileg edip, äriniň we ogullarynyň günäleriniň öz üstüne ýüklenmegini haýyş edipdi. Emma günler haýallyk bilen geçýärdiler. Biçäre Rut, wepaly we söýgüli Rut, Mahlonyň agyrylaryny ýeňilleşdirmäge näçe gije synanyşypdy, emma ähli synanyşyklar özüniň hususy ejizligine düşünmeklik bilen gutarypdy. Käwagtlar Nagomy şäherden meýdana çykyp, şol ýerde gygyryp, saçlaryny ütüp, başyna kül sepesi gelerdi. Mahlon ýaralanan haýwanyň ölmeziniň öň ýanyndaky ýaly gözlerini galdyryp, ejesine seredende Nagomynyň ýüregi dilim-dilim bolupdy. Şol uzyn hasratly günlerde Nagomy bütinleý tapdan düşüpdi. Emma şonda-da ol Mahlona Hudaýyň rehim hakda mähir bilen aýdardy. Rehim. Nagomynyň ýüregi sandyraýardy. Rehim, eý Hudaý, rehim et! Rutuň öz äriniň aladasyny edenine deňeç, Nagomy Mahlonyň ýanynda oturyp, oňa Hudaýyň Müsürde, çölde we Kenganda eden täsinlikleri hakda gürrüň berdi. Indi ol Nagoma ters gidip bilmedi, emma günäsine ökünip, Hudaýy gözlemäge taýynmyka? Ysraýyllaryň mynasypdyklary üçin däl-de, eýsem olary öz halky edip saýlany üçin olary Hudaýyň Müsürden çykarandygy hakda Nagomy gürrüň berdi. Ol Musa we onuň kanuny hakda halkyň Elimelek ýaly kesir bolup, Hudaýa garşy pitne tuzurandyklary hakda Mahlona hem gürrüň berdi. Hudaýyň patalary we näletleri hakda aýdyp berdi. Wadalar hakda hem ogluna gürrüň berdi. Mahlon uklanynda bolsa, Nagom başyny aşak salyp, dileg etdi, Eý, Hudaý! Hudaý! Nagomy söz tapmady. Eý, Hudaý! Meniň ýüregim barla! Nagomy uzak wagtlap dileg etdi. Şonda-da Mahlon aradan çykdy. Mahlon aradan çykanynda, Rut onuň ýanynda oturyp elinden tutup durdy. Onuň demi saklanynda, Rut möňňürip aglady-da, ýapynjasy bilen ýüzüni örtdi. Bu bary-ýogy 22 gün mundan ozal boldumyka? Mahlon indi rahatlandy we onuň ähli agyrylary tamamlandy diýip, Orpa gaýynenesi bilen Ruty köşeşdirmäge synanyşdy. Nagomy bu sözlere ynanasy geldi, emma olar onuň üçin boş we esaslandyrylmadyk görünýärdi. Orpa Hudaý hakda näme bilýärdi? Nagomynyň gaýgysy şeýle bir beýikdi welin, hatda ol bütinleý doňupdy. Nagomynyň edip biljek zady, bu günüň ýaşmagyna garaşyp, öňküler ýaly öz öýüniň gapdalyndan geçýän adamlaryň seslerini diňläp, garaňky burçda oturmaklykdy. Ogullary öli bolanlarynda nädip durmuş dowam etsin? Köçeden gelýän goňşularynyň gülki seslerine nägilelik bildirýärdi. Durmuşyň üýtgemez boşlugy Naominiň ýüregini ajy bilen doldurdy. Onuň söýýänleri bu dünýede şeýle bir ujypsyzmykalar? Hatda olaryň durmuşlary duzly deňze zyňlyp, özünden soň çalaja yz galdyran çägäniň bir owujyna meňzeýärdi. Diňe Orpa bilen Rut Nagomynyň agyrysyny paýlaşýardy. Nagomy Mowap bilen Kirhaşereti gün-günden beter ýigrenýärdi. Ol bu keseki halky ýigrenýärdi. Bu ýigrenç üçin hem ol öz-özünden nägiledi. Elimelegiň, Kilýonyň we Mahlonyň Hudaýa ýaramadyk ýoly saýlandyklary Nagomy bilen onuň gelinleriniň günäleri däldi. Öz ykbalyny özi saýlaýar diýip, adam pikir edýär. Emma olara ýolbaşçylyk etýän Hudaýyň Özüdir. Täze gün dogdy. Nagomy bolsa gözlerini ýumup ölmek isleýärdi. Emma gaty küýseýän rahatlygyna derek, özüniň diri bolup töwereginde bolup geçýänleri duýýandygyny aňdy. Ol Rut bilen Orpanyň aglap, özüni oýarmajak bolup pyşyrdaşýandyklaryny eşitdi. Gelinleri iýmekligi haýyş edenlerinde, Nagomy iýdi we dynç almagyny haýyş edenlerinde. Ýatyp demini aldy. Emma henizem özüni ýitiren, gaharlanan, gorkan we lapykeç duýýardy. Pikirinde Naomi durmuşa çykan ilkinji ýyllaryna dolanyp, ýene-de ýatlamalara batdy. Wah, nädip olar özleriniň agyr zähmetleri we ýurtlaryna bolan wepalylyklary üçin sowgat boljak bagtly geljek hakda arzuw edipdiler. Adamsy oňa Nagomy, meniň şatlygym diýip at dakypdy. Özüniň göwrelidigini bilip, nädip şatlanandyklaryny ýatlady. Nädip olar çaga garaşypdylar we birinji ogul, onuň yzysüre ikinji hem doglanynda, nädip olar baýramçylyk gurnapdylar. Çagalarynyň ýöräp başlanlaryna deňeç Nagomy olary emdiripdi. Nagomy olaryň çaga şatlyklaryna begenipdi. Olaryň hereketlerine gülüp, olaryň bardyklaryndan keýplenipdi. Şonda durmuş doludy. Özleriniň ähli gowulyklarynda ol Hudaýyň bardygyny duýýardy. Indi mende näme bar? Hiç zat. Men mundan beýläk ömür şatlygy bilmerin. Betlahamda olaryň ýaşaýyşlary gowy däldi. Emma olar ol ýerden gidenlerinde ýagdaýlary öňküsinden-de beterleşdi. Nagomy Elimelege täsir etjek boldy, emma hiç hili üstünlige eýe bolmady. Ol çagalaryny hakyky Hudaýa ynamda terbiýelemek isledi. Emma Musanyň kanuny gaty agyr we çydardan üstün diýip, Elimelek hasaplady. Biziň ýolumyz bu ýeke-täk ýoldur, Nagomy! Töweregiňe göz aýla-da moaplaryň gülleýşine syn et. Betlahamda ýaşaýanlar bolsa henize çenli bir döwüm çörek üçin ýerde daňdan gijä çenli der dökmelidirler. Ýüreginiň töründe Elmeligiň Hudaýy ret edýändigine Nagom düşünýärdi. Emma ony yzyna dolandyrmaklyk üçin gerekli sözleri tapyp bilmedi. Ine, indi näme üçin men jeza çekýärin? Men Elimelek bilen dartgynly jedelleşmelidimmikäm? Öýümizde bolup geçýänleri boýun almaklykdan utanman, kömek üçin ýaşululara ýüzlenmelidimmikäm? Onuň doganlarynyň ýanyna barmalydymmykam? Men onuň hormatlaýan adamyny tapyp, ony Hudaýyň bize beren ýerinden gitmeklik isleginden el üzdürmelidim. Belki-de men Betlahamdan gitmeklige razy bolmasadym, onda bary başgaça bolardy. Eger biz şu wagta çenli şol ýerde galan bolsak, onda meniň ärim bilen ogullarym häzire çenli diri galardylar. Özüniň başga hili hereket edip bilmjekdigi ýa-da bilmejekdigi hakda oýlanyp, Nagomy özüne azar berýärdi. Özüni söýýänleriň üçin elinden gelenini etmändigini ýatladyp, gaýgylanýardy. Wah, näme üçin men Kilýon bilen Mahlona Hudaýyň kanunlarynyň wajypdygyny düşündirmedim? Men paýhasly ene bolaýmalydym. Ýanymda oturyp, aýdanlaryma gulak asmaklaryna men olary mejbur etmelidim. Men olaryň söýgülerini nädip ýitirip biljekdigim barada däl-de, olaryň janlaryny halas etmeklik hakda kän oýlanmalydym. Indi bolsa men olary ömürlik ýitirdim. Men öz ogullarymy ýitirdim. Wah, meniň ogullarym, meniň ogullarym! Nagom sesini çykarmaýardy. Emma her gün, her gije öz-özüni käýemeklik bilen meşgullanýardy. Eý, atam! Meni bagyşla. Men ejiz boldum. Men akylly bolmadym. Men Elimelegiň yzyna erip ýeňil ýoly saýladym. Çünki öz öýümde parahatlygy saklamaga synanyşdym. Men dawaçyl aýal bolmaklygy islemedim. Ärimiň ymtylyşlyklaryny goldamaklyk hakda oýlandym. Men onuň kömekçisi bolmak isledim. Emma biziň saňa biwepalyk edenimizde nälet injekdigi hakda sen duýdurypdyň. Eý, atam! Men wepaly bolmaklygy isledim. Wepaly bolmaklyga dagy synanyşdym. Her gün meniň ýüregim sen bilen ärimiň arasynda ikä bölünýärdi. Näme etmelidigini men bilmedim. Men diňe dileg edip, ärim we ogullarym bilen eginme-egin gitmeklige mejbur boldum. Olaryň akyllanmaklary hakda dileg et. Seniň bize beren ýurduňa dolanyp bararys diýip, men günde garaşardym. Eý, Hudaý, bu günleriň dowamynda men yzyny üzmän dileg etdim. Emma hiç bir dilegime-de jogap almadym. Meniň ärim ýogaldy, meniň ogullarym-da ýogaldylar. Sen meniň geýimlerimi çykaryp, meni ýalaňaçladyň. Sen meni suw kimin dökdüň. Senden başga mende kimim galdy, eý, Atam? Senden başga kimiň ýanyna baraýyn? Ol iňňildi bilen eýläk-beýläk enteýärdi. Rut ýerinden turup, gaýynenesini gujaklady. Eje jan, men siz barada alada ederin. Onuň mähribanlygy Nagomynyň ýüregini eretdi. Ol gelnini gujagynda müňňürip aglap, özüni kiçijik çaga kimin alyp baryp, Rutuň höwüldemegine mümkinçilik berdi. Emma bu oňa rahatlyk getirmedi. Çünki başga pikirler onuň kellesinde aýlanyp, öňküsinden-de beter azar berýärdi. Onuň ogullarynyň atlaryny saklarlary ýaly çagalar ýokdy ahyryn. Bu, edil Mahlon bilen Kilýonyň hiç haçan-da bolmandyklaryna barabardy. Atlary olaryň özleri bilen topraga öwrüler. Çagalar ýok, nesil hem. Nagomynyň öz öýüniň gapysyndan çykanyna deňeç 70 gün geçdi. Günüň yşygyndan gözleri agyrýardy. Betbagtlyklar zerarly ol güýçden gaçypdy. Şeýle kän gözýaşlar döküpdi welin, hatda olardan küýze doldursa-da bolardy. Köşeşmegiň wagty dolupdy. Agy ölenleri yzlaryna dolandyrmaz. Nagomy diriler hakda oýlanmalydyr. Rut bilen Orpa has ýaş aýallardyrlar. Galan ömürlerinde Mahlon bilen Kilýony aglarlar ýa-da ömri ötüp barýan garry aýal hakda aladalanarlar ýaly, olar gaty ýaş aýallardyrlar. Öýüniň ýanyndaky oturgyçda oturyp, Nagomy nätanyş çagalara syn etdi. Olar köçeden aşak ylgap gitdiler we bireýýäm burçdan dönenlerinde olaryň gülki sesleri Nagoma eşidilýärdi. Bu çagalar diridiler. Nagomynyň çagalary bolsa ýok. Emma ol etmelisini edäýse, onda onuň gelinlerinde täze durmuş başlamaklyga mümkinçilikleri bardy. Eger Nagomy Kirhaşeretde galaýsa, onda Rut bilen Orpa hökman onuň bilen bile ýaşarlar. Olar aradan çykan ärleriniň ejeleri hakda alada edip, özleriniň ýaş gözelliklerini ýitirerler. Özi zerarly bu ýaşajyk iki gyzlaryň durmuşlarynyň boş geçmekligine nädip Naomi ýol berip biler? Olaryň kesekilerden bir owuç däne soraýyşlaryna ýa-da dostlarydyr garyndaşlarynyň rehimlerine bakna bolup ýaşamaklaryna sereder ýaly, Nagomy olary gaty güýçli söýýärdi. Eger ol Mowapdan we Kirhaşeretden gidäýse, onda gelinleri öz maşgalalaryna dolanarlar we olar gyzlaryny şatlyk bilen kabul ederler. Öz gyzlary üçin kakalarynyň tizara täze ärler tapjakdyklaryna Nagomy hiç-de şübhelenmeýärdi. Çünki gyzlar heniz gaty ýaş we görmegeýdiler. Şonda Rut bilen Orpa çagalaryň getirýän şatlygyny bilerler. Nagomy muny öz gelinleri üçin kimdir birinden-de kän isleýärdi. Özi barada soralanynda bolsa, ol Beýtlahama öýüne dolanar. Ol ýerde garyndaşlarydyr dostlarynyň açlygy geçirip, henizem galandyklaryny ýa-da ýokdugyny Nagomy bilmeýärdi. Ýöne açlygyň geçendigi hakda eşidipdi. Belki-de, meýdanlaryň talaňçylary hem gutarandyr. Ýöne munuň näme peýdasy bar? Nagomy öýüne gyssanýardy we Beýtlahamda özüne duş geljek zatlaryň bary bilen ylalaşmaga taýyndy. Eger ol kemsidilip, galan ömrüni şeýle geçirmeli bolaýsa-da, goý şeýle-de bolsun. Hiç bolmanda, ol aýak astynda wada berlen ýeri duýar. Hiç bolmanda ol özi ýaly diri Hudaýa ynanýanlaryň arasynda bolar. Eý, Hudaý, şeýle et. Ölmezimden ozal meni howpsuz ýol bilen öýüme elt. Eý, Atam, Öz rehimiňi maňa eç. Men ýeke we betbagtdyryn. Meniň ýagdaýym gitdigiçe agyrlaşýandyr. Men diňe Seniň islän ýollaryňda ýöremekligi isleýän. Maňa kömek et. Gapdalyndan geçip barýan goňşulary Nagomy bilen salamlaşdylar. Ol bolsa başyny atyp, olara ýylgyrdy, pikirleri bolsa saklanmaýardy. Näme üçin men bärde otyryn? Hudaýyň Musa bilen gepleşişi ýaly meniň bilen hem Ol gepleşer diýip garaşýanmykam? Hut şeýle halda özüm bilen Hudaýyň gepleşeri ýaly men kimdirin? Näme etmelidigimi jaýyň diwarynda uly harplar bilen ýazmaklygyna garaşýarmykam? Özümiň näme etmelidigimi bilýärin. Men Hudaýdan ötünç sorap, öz watanyma dolanaryn. Nagomy ellerini dyzlaryna goýdy-da böküp ýerinden turdy. Ýapynjasyny egnine düşürip, öýe girdi. Rut dyzyna çöküp, hamyr ýugurýardy. Orpa bolsa tikin tikýärdi. Aýallaryň ikisi-de gaýynenelerine seredip ýylgyrdylar. Nagomy gelinlerine seredip, olar bilen düşünişer ýaly sözleri gözläp, bir salym oýlanyp durdy. Emma. Näme diýjegini bilmedi. Şonda ol tersine öwrüldi-de, goşlaryny ýygnap başlady. Rut ýerinden galdy. Eje jan, näme edýäň? Goşlarymy ýygnaýaryn. Goşlaryňy ýygnaýaň? diýip, Orpa sorady. He, nirä ugraýaň? Öýe. Özi bilen Beýtullahama gitjekdiklerini, Rut bilen Orpanyň aýtjakdyklaryny Nagomy bilýärdi. Ýaşlyk. Nagom jedelleşmedi. Çünki gyzlaryň Mowap bilen öz maşgalalaryny taşlap gidip bilmejekdiklerine tizara düşünjekdiklerini öňünden görýärdi. Özleriniň Arnon derýasyna ýetip-ýetmänkälerinde Rut bilen Orpanyň öýlerine dolanmaklyk islejekdiklerine Nagomy ynamlydy. Ol gelinleri bilen bile biraz oňat wagt geçirer we onsoň olary öýlerine ugradar. Özüni olaryň taşlanlaryndan soň indi hiç haçan hem olary görmejekdigi hakda Nagomy oýlanasy gelmeýärdi. Nagomy öz gelinlerini ömür ýadyndan çykarmaz we heniz dirikä hökman olar hakda her gün dileg eder. Ähli goşlary ýygnalanda, Orpanyň öz ýany bilen aljak zatlary bilen baýyrdan düşüp bilermikä? Diýip, Nagomy oýlandy. Biçäre gyzjagaz. Ol hiç zadyny-da galdyrasy gelmeýärdi. Özüniň durmuşa çykan gününden başlap, üýşüren zatlarynyň baryny ýükledi. Gaýgydan Orpa aglap başlady. Wah, hem stoly, hem halyny almagymyzy isleýärin. Rut bolsa özüniň tiken dürli reňkli guşakly bukjasyny, suwly meşik, ýol üçin däne we kişmişli çörek aldy. Galan zatlar nirede, Rut? diýip, Orpus ondan sorady. Men iň wajyp bolan zatlary aldym. Eje jan, maňa gazany ber, ol seniň üçin gaty agyrdyr. Eger ony men götersem, onda biz şu gün uzak ýol geçip ýetişeris. Orpa bilen Rutuň iki ýa-da üç günden dolanjakdygy hakda Nagomy goňşularyna aýtdy. Öýde galan goşlar bilen hiç kimiň gyzyklanmajakdygyna ol ynamly boljakdy. Ýaş aýallar öýe dolanyp gelip, jaý bilen bilelikde ähli zatlary satyp, girdejini paýlaşyp bilerdiler. Nagomy özüniň ýygnan we şu ýerde galdyran zatlary hakda aladalanmaýardy. Mowap, Pilişti, Müsür şaý-seplerine derek ol öz halkynyň ýönekeý zatlaryny halaýardy. Nagoma getirip beren sowgatlaryny eli-melek ýokary tutýardy. Emma Beýtlahamda olar ýerlikli bolmaz. Rut ähli zady Orpa berer diýip, Nagomy öz içinden oýlanýardy. Mähriban Rut. Özüni öýe dolandyryp getirjek baý kakasyndan başga-da, onda gaty ýumşak ýüregi bardy. Nagomy Rutuň kakasyny bireýýäm gowy bilýärdi we gyz üçin onuň bireýýäm bir baý täjiriň ýa-da patyşanyň köşgüniň hyzmatkäriniň ogluny saýlandyr diýip çaklaýardy. Öz ogly däl-de, kimdir biriniň Rutuň äri boljakdygy baradaky pikir kellesine geleninde, Nagomynyň ýüregi gysýardy. Geň zat, Orpa hakda Nagomyda beýle pikirler ýüze çykmaýardy. Belki-de, bu Nagomynyň hakyky Hudaý hakdaky sözlerine Rutuň ynanandygy bilen düşündirilýän bolmagy mümkindir. Gyzyň ýüreginde ynamyň ilkinji şahalaryny göreninde, Nagomy neneň şatlanypdy. Rut, sen düýn öz ata-eneňi gördüňmi? Rut başyny ýaýkady. Näme üçin? Seniň gidýändigiňi olar bilmelidirler. Meniň seň bilendigimi olar bilýärler. Olar meniň Beýtlahama dolanýandygymy bilýärlermi? Seniň şu ýerden gitjekdigiňi ejem maňa aýdypdy we men oňa şeýle diýipdim, ýagny, hatda eger sen şeýle edäýseň-de, men barybir ärimiň maşgalasyna degişli bolaryn. Nagom bu barada başga hiç zat aýtmady. Ol öz ýany bilen kakadylan däneli bir haltajygy, suwly meşigi we içinde ladan bolan deriden edilen haltajygy alyp, ýola düşdi. Beýtullahamda ol bu ladany edil Hudaýa gurbanlyk hökmünde ruhana berer. Şäheriň derwezelerinden çykyp we öňündäki ýola ser salyp, Nagomy ýeňilligi duýdy. Ýolda nähili kynçylyklaryň duş geljekdigine seretmezden, ol Kengana barýardy. Ol yzyna bakmaýardy. Orpa yzyna bakyp ýuwaşja aglaýardy. Rut bolsa duzly deňze tarap gidýän ýola ser salyp, ýöne ýylgyrýardy. Syýahatyň başlangyjy üçin bu gün gowy gündür, eje jan. Gün haýal geçýärdi we jöwzaly gün hem ýokary galypdy. Öz ýüregine lapykeçligiň aralaşýandygyny Nagom duýdy. Tizara ol öz gelinleri bilen hoşlaşar. Hudaý, olaryň oňat geljegini özümiň ýekeligimden ýokary tutmaklygyma güýç ber. Atam, bu gyzlaryň maňa bolan mähirleri üçin olara pata ber. Öýlerine gidenlerinde bolsa olary gora we ýeke gitmekligine batyrgaýlyk ber. Günortan, olar dynç almaklary üçin uly agajyň astynda saklandylar. Nagomy Rutuň hödürlän kişmişli çöregi bilen bir käse suw aldy. Orpa bolsa iýmitden el çekdi. Ol bir ýere göni bakyp, ýuwaş oturdy. Rut oturdy-da, ýüzüniň derlerini süpürişdirdi. Ol ýadaw görünýärdi, emma özünden-de gelnejesi hakda kän aladalanýardy. Orpa, sen özüňi gowy duýýaňmy? Men dynjymy alaryn we bary ýerbe-ýer bolar. Nagomy munuň nädogrudygyny bilýärdi, emma bu bilim ony rahatlandyrmaýardy. Ol öz gelinlerini öýlerine goýbermelidir. Garaňky düşenine çenli sag-aman şähere baryp ýetmekleri üçin heniz wagt ýeterlikdi. Nagomy çaltlyk bilen iýdi-de, şu wagta çenli Rutuň göterip gelen bukjasyny egnine atdy. Näme edýäň? diýip, Rut ondan sorady-da, ýerinden turdy. Indi meniň ýeke özüm ýolumy dowam etdirerin. Ýok, eje jan. Orpa hem ýerinden turdy-da, gözýaşlary bilen gaýynenesine garşy çykyp, Ruta goşuldy. Gitme! Haýyş edýän, gitme! Nagomynyň ýüregi titreýärdi. Emma özüniň berk durmalydygyny ol bilýärdi. Öýleriňize, öz ejeňize dolanyň-da meniň bilen gitmäň. Has üstünlik durmuşa çykmaklyk bilen Hudaý size ak pata bersin. Rut aglamaga başlady. Ýok, diýip, ol başyny ýaýkady. Ýok, ýok, diýip, Rut öňe ädimledi. Biz seniň bilen seniň halkyňa gitmekligi isleýäris. Siz näme üçin meniň bilen bile gitmekçi bolýarsyňyz? diýip, Naomi aýtdy. Içinde saklap duran duýgulary zerarly onuň sesi gödekleşipdi. Ol öňküsi ýaly arkaýyn geplemäge synanyşdy, emma başartmady. Siziň ärleriňiz bolarlary ýaly, men başga ogullar dogrup bilerinmi? Ýok, gyzlarym, ata-eneňiziň öýüne dolanyň. Çünki durmuşa çykarym ýaly men gaty garrydyryn. Hatda bu mümkin bolup, men ýene-de durmuşa çykyp, Şu günüň özünde göwreli bolaýanymda-da, munuň näme peýdasy bolar? Olaryň kemala gelenlerine deňeç siz garaşarmydyňyz? Haýallyk edip durmuşa çykman bilermisiňiz? Ýok, elbetde, ýok. Meniň ýagdaýym siziňkiden has beterdir. Çünki meniň garşyma çykan Hudaýyň hut Özi. Rut bilen Orpa öňkülerinden-de beter aglaşdylar. Orpa gaýynenesini gujaklady. Nagomy, men seni hiç haçan hem ýadymdan çykarmaryn. Goý, seniň syýahatyň howpsuz bolsun. Men hem seni ýadymdan çykarmaryn, diýip, Nagomy aýtdy-da, gyzlary ogşady. Seniň hem syýahatyň howpsuz bolsun. Orpa jalaryny galdyrdy-da, Kirhareşete tarap öwrüldi. Biraz ýol ýöräp, saklandy-da, aljyraňlyk bilen yzyna bakdy. Rut, sen gitjek dälmi? Ýok, diýip, Rut başyny ýaýkady we gözleri gözýaşlardan doldy. Men Nagomy bilen giderin. Orpa goşlaryny ýere goýdy-da, gelnejesini gujaklamak üçin yzyna ylgady. Bu çynyňmy, doganym? Mundan çynym bolmaz. Haýyş edýän, ýok, mensiz gaýdyber. Men Nagomy bilen giderin. Orpa hoşlaşdy-da, öz ýoluny dowam etdirdi. Nagomy onuň çaltlyk bilen gidýändigine syn etdi we onsoň Ruta seretdi. Garry aýal Kirhareşete görkezip ellerini uzatdy. Seret, seniň gelnejeň öz halkyna, öz hudaýlaryna dolanýar, sen hem edil şonuň ýaly etmelisiň. Rutuň ýüzünden gözýaşlar akdy. Emma ol ýerinden gozganmady. Senden gidip öýüme dolanmaklygymy haýyş etme. Men dolanmak islemeýärin. Emma nädip özümi seniň taşlamagyňy men haýyş edip bilerin? Nagomy gyza ýakynlaşdy. Rut, sen meniň diýenimi eşitdiňmi? Özümiňki ýaly seniň hem durmuşyň ajy bolmaklygy üçin men seni ýanym bilen Beýtlahama äkitmelidirinmi? Sen ärsiz we çagasyz garramalymykaň? Orpanyň yzyndan ýet, ata-eneňe dolan. Ýok, diýip, Rut aglap aýtdy. Men seni taşlamak islemeýärin. Men seniň halkyň ynamyny kabul etmek isleýärin. Naomynyň ýüregi gysyldy. Eý, meniň mähribanym! Diýýänleriň barada gowuja oýlan. Meniň halkymyň ýaşaýşy seniň oýlaýşyň ýaly ýeňil däldir. Biz Sabat gününi. Şeýle-de ähli mukaddes günleri berk tutmalydyrys we bu günler biz 2000 tirsekden daşary syýahat edip bilmeris. Seniň giden ýeriňe menem giderin. Rutuň duýgularyny ýaralaýandygyna seretmezden, oňa hakykat aýtmalydygyna Nagomy düşünýärdi. Biz gijäni butparazlar bilen geçirmeli däldiris. Men seniň ýaşan ýeriňde ýaşaryn. Biz 600 tabşyryklary berjaý etmelidiris. Eje jan, seniň halkyň berjaý edýänleriniň baryny men hem berjaý ederin, çünki seniň halkyň meniň halkym bolar. Nagomy ellerini serdi. Günä üçin bizde jezanyň dört görnüşi bardyr, daşlap öldürilmeklik, bogup öldürilmeklik, oda taşlamaklyk we gylyç bilen öldürmeklik. Öz kararyňy oňatja oýla. Rut hiç zat diýmedi we Nagomy özleriniň halklarynyň arasynda kän tapawudyň bardygyny düşündirjek bolup sözüni dowam etdirdi. Biziň halkymyzyň merhumlaryny mazarlarda jaýlaýandyr. Goý meni hem şol ýerde jaýlasynlar. Dyzyna çöküp Rut Naomyny gujaklady. Sen nirede ölseň, men hem şol ýerde ölüp, şol ýerde hem jaýlanaryn. Naomy gelnini özünden itjek bolanynda, ol öňküsinden-de beter gaýynenesiniň ýapyşdy. Eger men ölümden başga zadyň ikimizi aýra düşürmekligine rugsat bersem, onda goý Hudaý maňa jeza bersin. Nagomy aglap, ellerini Rutuň kellesine goýdy-da, onuň saçlaryny sypalady. Garry aýal gözlerini galdyryp asmana bakdy. Ol muňa meňzeş zada umyt etmändi. Özi üçin bu ýaş mowaply aýalyň bar zatdan geçip gaýynenesiniň yzyna eýerjegine Nagomy garaşmandy. Gözlerini aşak dikip, ol aljyraňňy ýagdaýda Rutuň kellesini sypalady. Sen indi mundan beýläk hiç haçan hem ejeň, kakaň, doganlaryň we jigileriňi görmersiň. Sen muňa düşünýäňmi? Hawa, diýip, Rut başyny galdyrdy. Ýüzünde gözýaşlaryň yzlary galypdy. Eger yzyňa dolanaýsaň, onda ýaşaýşyň ýeňil bolar. Eý, Naomi, sende hakykat sözleri bolanynda, men nädip öňki durmuşyma dolanaýyn? Diýip, Rut aglap aýtdy. Haýyş etýän, seni taşlamaklygy menden talap etme. Meni synaga salma, men seniň bilen giderin. Seniň Hudaýyň meniň Hudaýym bolar. Beýle sözlere jogap edip, Nagomy näme diýip bilerdi? Ol Rutuň ýüreginiň Ysraýylyň Hudaýyny kabul etmeklik üçin taýyn bolmaklygy barada dileg etmänmidi? Bir dileg, müňleriň arasyndaky bir dileg eşidildi. Rahatlan, diýip, Nagomy mähir bilen aýtdy-da, Rutuň gysylan ellerini ýumşatdy. Ol ýylgyryş bilen gelnine seretdi-de, onuň gözýaşlaryny süpürdi. Goý, bary Hudaýyň erki boýunça bolsun. Duş geljekleriň baryny biz bile garşy alarys. Rut ýeňillik bilen uludan demini aldy, gözleri bolsa ýalpyldaýardy. Men seniň her bir sözüňi saklaryn. Çünki maňa öwretýänleriň her biriniň özüm üçin peýdalydygyna düşünýändirin. Meniň ejemden öwrenenlerimiň baryny indi sen bilersiň. Mendäkileriň bary seniňkidir. Men şatlyk bilen bilenimi saňa gürrüň bererin. Özüniň ýüregindäki durmuşyndaky aýratyn orny bu gyzyň eýlemegi ýöne öz ogly bilen onuň nikasynda däldigine Nagomy düşündi. Indi Nagomy öz tiredaşlarynyň Ruty mynasyp bahalandyrmaklary üçin dileg eder. Eý, Hudaý, Sen meni ýadyňdan çykarmadyň. Ýeke bolanymda, hiç haçan hem öýüme dolanjak däldigimi Sen bildiň. Sen meni ýeke taşlamadyň. Gideliň diýip, Nagomy aýtdy-da, elini uzadyp Rutuň ýerinden galmagyna kömek berdi. Öýe baranymyza çenli bize uzak syýahatlar garaşýandyr. Beýtlahama gelenlerinde özlerine duş geljek kynçylyklar hakda Rut oýlanmaýardy. Olaryň syýahatlarynyň her bir güni şeýle bir çylşyrymlydy welin, Nagomynyň ýurdunda garaşýan kynçylyklar Ruty gorkuzmaýardy. Mahlonyň kesel ýatan aýlarynda Rut gorkuda ýaşapdy. Emma onuň äri iru-giç aradan çykypdy. Ol öz ärini söýýärdi. Emma ony halas edip bilmedi. Oňa kömek etmeklik synanyşyklarynyň bary biderekdi we ony ýitirmeklik gorkusy ölümi ýeňip bilmedi. Ärsiz durmuşyň kynçylyklaryny ýeňip, maşgalany çörek bilen üpjün etmeklige-de gorky kömek elden däldi. Mahlonyň ölüminden soň Rut hiç haçan hem özüne ygtyýarly bolmadyk zatlaryň üstünde kelle döwmekligine özüne ýol bermejekdigini berk çözüpdi. Geljek hem edil şeýle zatlara degişlidi. Ähli amala aşjak zatlary ol bagtyýarlyk bilen garşy alar we özüne Hudaýyň beren. durmuşyna kaýyl bolar. Hatda Nagomy üns hem bermän, käte-käte Ruta teselli berýärdi. Hudaý biz hakda alada eder, diýip, ol geçen gije aýdypdy. Rut onuň sözleri hakda oýlanyp, ýyldyzly asmana bakyp gaty ýerde ýatyrdy. Hudaý biz hakda alada eder. Naominiň bu ähli başdan geçirmelerinden soň Rut onuň ynamynyň berkdigine ýene bir gezek göz ýetirdi. Bu aýalyň güýji gyza rahatlanma getirýärdi. Hudaý biz hakda alada eder. Rut muňa ynanmaklygy makul bildi. Çünki munuň dogrudygyny onuň gaýynenesi aýdypdy. Mahlonyň öýüne giren gününden başlap, Rut Nagomynyň Kirhareşetiň ähli aýallaryndan tapawutlanýandygyny üns berdi. Göze düşýän birinji tapawudy hem onuň geýimleridi. Mowaplylaryň arasynda ençeme ýyl ýaşandygyna seretmezden, Nagomy edil ýewreý aýaly ýaly geýinmegi dowam edýärdi. Ol muny özüni goňşularyndan üstün görýändigi sebäpli tekepbirlik bilen edenokdy. Ol, hakykatda, nähili bolsa şonuň ýaly-da özüni görkezýärdi. Şeýle-de, Rut onuň Hudaýa bolan çuňňur ynamyny görüpdi. Ilki Rut howsalanypdy. Gaýynenesiniň uzak wagtlap geplemezligi, oglunyň alan aýaly bilen onuň ylalaşmazlygynyň alamatydy. Emma Rutuň ýalňyşýandygyny Mahlon aýdypdy. Ol Hudaýa ýüzlenýär, diýip, Mahlon aýdypdy we egnini gysypdy. Men özüm bilenimden bäri ol Hudaýa ýüzlenýär. Içiňi gysdyrma, onuň dilegleri hiç kime-de zyýan bermez, ýöne oňa üns beräýme. Emma Rut özüniň gaýynenesine üns bermän bilmedi. Bu aýal üçin Hudaýa ýüzlenmegiň nähili wajypdygyny ol görüpdi we bu barada köpräk bilmek isläpdi. Gizlinlikde ol özüniň gaýynenesini synlaýardy. Käwagtlar Nagomy öz Hudaýy bilen gepleşeninde ol gaty rahat görünýärdi. Käwagtlar bolsa onuň ýüzünde agyry peýda bolýardy. Her gün daňdan käwagtlar bolsa günortan we hemişe-de agşam sagatlarynda Nagum kellesini ýapynjasy bilen örtüp, burçda oturyp, şol ýerde sessiz-üýnsüz doňardy. Bir gezek Rut onuň näme barada dileg edýändigini sorapdy we Nagomy ýylgyrma bilen jogap beripdi. Hemme zat barada, diýip, jogap bereninde, Nagomynyň gözleri gaýgyly göründi. Köprägem ogullarym hakda, diýip, ol Ruta ýakynlaşdy-da, ony gujaklady we Gyzlarym barada. Gaýynenesiniň mähirli sözleri Rutuň gözlerinde gözýaşlar döretdi. Naominiň pikiri Rut üçin uly mana eýedi. Çünki Rut Mahlonyň ejesini gaty halaýardy. Naomi mähriban we ýumşakdy. Ol öýüň işlerini adalatlylyk bilen paýlap, hemmeler ýaly özi hem kän işleýärdi. Ol iki ogluny hem deň derejede söýýärdi we medeniýet boýunça tapawuda seretmezden, ol Rut bilen Orpany gyzlary hökmünde kabul edipdi. Mahlona Naominiň aýratyn täsiriniň ýokdugyna seretmezden, gaýynenesiniň çuňňur bilime we akyldarlyga eýedigini Rut duýupdy we özi hem bulara eýe bolmaklygy isläpdi. Emma Rut gaýynenesiniň gaýgysyny hem görüpdi. Kirhareşetde Nagomy özüni hiç haçan hem öýündäkisi ýaly duýmandy. Özüni gurşan jemgyýetde ol öwrenişmändi. Bu onuň Hudaý bilen baglanyşyklydy. Rut onuň ýanyna baryp bu barada gürrüň etmäge gaýrat tapmandy. Bu sorag bilen ol ärine ýüzlenipdi. Mahlon öz halkynyň Hudaý hakda kän gürrüň berip bilmeýärdi. Ol Hudaý hakda Mahlon gaty az bilen bolmagy ahmal. Näme üçin sen Hudaý bilen beýle kän gyzyklanýaň? Men ol hakda seniň çagalaryňa aýtmaly bolmarynmy ahyryn? Eger isleseň, olara Hamos hakda gürrüň berersiň. Maňa munuň parhy ýok. Ejemiň olara ýewreýleriň Hudaýy hakda gürrüň berjekdigine men ynamlydyryn. Iň wajyp zat, bu olaryň ähli dinlerine deň garamaklygydyr. Kirhareşetde üstünlige eýe bolmaklygyň ýeke-täk usuly şundadyr. Mahlon üçin bir hudaý beýlekisinden hiç-de oňat däldi. Emma Nagomy bu soragda ylalaşyga girip bilmeýärdi. Ol beýleki dinlere hormat bilen garap, hiç kimi hem ýigrenmeýärdi. Emma Gudratygüýçli Hudaýa bolan ynamynda berk durýardy. Rut gapdalynda ýatan gaýynenesine seretdi. Nagomy bir daşy ýassyk edip ýatyrdy. Ol özi üçin Rutuň taýýarlan çöregini iýip, bir salymdan soň uka batypdy. Gün ýaşyp, howa tiz sowady. Rut ýerinden turdy-da seresaplylyk bilen Nagomynyň üstüni örtdi. Syýahat gaýynenesi üçin gaty çalt agyrlaşdy. Mahlonyň ölüminden soň ol birnäçe günüň içinde gaty az iýip-içipdi. Ol gaýgy zerarly has-da güýçden gaçar öýdüp, Rut gaty gorkdy. Şonuň üçin gaýynenesiniň işdäsini açjak bolup, ol buglanan et bişiripdi. Ýoluň agyrlygy bolsa Nagomynyň işdäsini ýapypdy. Ýolda ol şeýle bir ýadapdy welin, hatda iýýän çagynda onuň gözleri ýumulýardy. Geň galaýmaly, Rut üçin edil ol gaýynenesi bilen ýerini çalşan ýaly bolup görünýärdi. Nagomy çaga ýaly, Rut bolsa onuň ejesi ýaly bolupdy. Men muňa garşy däl, diýip, Rut pyşyrdady-da, aşak egilip gaýynenesiniň ýaňagyndan ogşady. Ýaş aýal gaýynenesiniň günde ýanan maňlaýyndaky saçlaryny aýryşdyrdy. Rut biraz titreýän gaýynenesiniň ýanynda oturdy-da, ony berk gujaklady. Uzaklarda Nebo dagy görünýärdi. Irden Nagomy gelinine Musanyň şol daga çykandygy we Hudaýyň halkyny Ýeşugaga tabşyryp, onuň şol dagda hem ölendigini gürrüň beripdi. Şondan biraz wagtdan soň ysraýyllar Iordandan geçip, Kengany eýeläpdiler. Hudaýyň ýewreýler üçin eden işleri baradaky Nagomynyň gürrüňlerini diňlemekligi Rut halaýardy. Ol Hudaýyň gudratynyň we mizemez söýgüsiniň görkezilişi hakdaky gürrüňleri eşideninde, Rut geň tolgunmany başyndan geçirýärdi. Gözlerini ýumup, Rut ýüzüni asmana galdyrdy. Eý, Hudaý! Öz guluň Nagomy hakda alada etmeklige maňa kömek et diýip pyşyrdady. Diňe ol arkaly men Saňa ynandym. Haýyş edýän, biziň ýollarymyzy dogurla we öýe bolan ýolda bizi gora. Ýene-de, eý, Hudaý, eger men kän zady soraýan bolmasam, onda Nagomynyň öňki dostlary ony şatlyk bilen kabul eder ýaly, olaryň ýüreklerini ýumşat. Ony geçmişde söýen adamlar häzirki kyn wagtlarynda-da Nagomyny öňküleri ýaly hormatlasynlar. Ikinji bap. Günler uzyndy. Jöwzaly we gurakdy. Rut irden turdy-da Nagomyny hem turuzdy. Eje jan, Gün dogýar, diýip, adatça Rut aýdardy. Heniz yssy bolmanka biz hut şu wagt ýola düşmelidiris. Olar seslerini çykarman öňe gidýärdiler. Gün ýakyp başlanynda bolsa, olar özleriniň dynç alarlary ýaly kölege gözlediler. Adatça, Nagomy gaty ýadap, azajyk uklaýardy. Rut bolsa ýygy-ýygydan aşak seredip, özlerine garaşýan geljek hakda oýlanýardy. Olar Arnon derýasynyň jülgesine çenli baryp ýetdiler we onsoň birnäçe şäherleriň üstünden geçdiler. Özleriniň geçen her bir şäherlerinde Rut dokan guşaklaryny, azyk harytlaryny çalşyp, adamlardan ýola salgy alýardy. Ýok, Ýerih ýolundan gitmäň! diýip, gök önüm satýan aýal ýol salgy berdi. Daglarda garakçylar gizlenip, olar kerwenleri talaýandyrlar. Bu ýoldan ýeke ýöremek howpludyr. Men ýeke däl, men gaýynenem bilendirin. Iki aýal, Onda siz düýe bazaryna girip, öz kerweni bilen sizi hem äkitmäge razy boljak bir täjir tapmalysyňyz. Ýeriho ýolunda hiç kim hem goragsyz gidýän däldir, bolmasa sizi tutarlar-da, gulçulyga satarlar. Rut şäher diwarlarynyň aralarynda gurlan özleriniň kiçijik düşelgelerine dolanyp geleninde, Nagomy otda çörek bişirip otyrdy. Men howsalalandym, diýip, Nagomy kellesini galdyrman aýtdy. Eje jan, bagyşla, diýip, Rut aýtdy-da, ýere çökdi. Men dolanyp gelip, etjek işim hakda saňa gürrüň bermelidim. Bazarda bir aýal maňa daglar boýunça syýahat edýän adamlary talaýan garakçylar hakynda gürrüň berdi. Şonuň üçin hem men kömek gözlemegi makul bildim. Ertir biz kerwene golaýlaşarys-da, onuň bilen Ýeriho ýolundan gideris. Onuň hojaýyny Benýamin tiresinden bolan täjirdir. Onuň ýaragly goragy bar. Onuň bilen biz howpsuzlykda bolarys. Nagom köşeşdi. Ol taýýar bolan çöregi otdan aýryp, gapdalynda goýdy. Meniň özüm bu hakda oýlanmalydym. Ol ýene-de dyzyna çökdi-de, ýüzüni elleri bilen ýapdy. Rut çörek alyp, ony bölüşdirdi. Onuň ýarysyny ol Nagoma uzatdy. Ol bolsa kellesini ýaýkady. Eje jan, sen iýmelisiň. Saňa güýç gerek bolar. Öňküsi ýaly ýüzüni ýapyp durup, Nagomy aglady. Näme üçin men howpsuzlyk barada oýlanmadym? Hatda men seniň bilen näme boljakdygy hakynda-da oýlanmadym. Özüm bilen gitmekligiňe rugsat berenimde, men näme barada oýlandym? Men özi hakynda alada edýän garrydyryn. Sen meni yzyma dolandyrjak bolduň, diýip, Rut ýylgyryp aýtdy. Ýöne bu saňa başartmady. Tolgunmazlyga synanyş. Biz howpsuzlykda bolarys. Nagomy kellesini galdyrdy. Meniň ýaly garry dul aýala seredeniňden, ýaş aýala kän howpsuzlyk garaşýandyr. Bu syýahat biziň ikimiz üçin hem howpludyr we biz howpsuzlyk üçin ähli çäreleri görýändiris. Meniň pikirimçe, bu täjire ynansa bolar. Biziň döwrümizde hiç kime-de ynanmaly däldir. Rut ýene-de gaýynenesine çörek uzatdy. Nagomy ony aldy-da, azajyk bölüp alyp, ony haýallyk bilen iýmäge başlady. Rut oňa seredip ýylgyrýardy. Hudaýy söýýänleri Onuň goraýandygy hakynda men senden näçe gezek eşidipdim. Özüni terk etýänleri bolsa jezalandyrýandyr. Nagomynyň gözleri gözýaşlardan doldy. Onuň Elimelek, Mahlon we Kilon hakda oýlanýandygyny Rut bildi. Äri hakda ýatlanynda, Rutuň ýüregine ýiti agyry peýda boldy. Oňa çaga dogrup bermekligi Rut neneň küýsäpdi. Ogul onuň neslini dowam etdirerdi. Men gaty ýadadym, diýip, Nagomy aýtdy we sesinde gözýaşlar eşidilýärdi. Haçan bolsa-da bir wagt öýüme baryp bilermikäm? Bu daglary indi men gowy ýadyma saldym. Bu syýahatyň şeýle agyrdygyny men nädip ýadymdan çykaryp bildim? Ýadan çagymyzda biz dynjymyzy alarys. Onda kerwen bizsiz gider, diýip, Nagomy gaýgy bilen aýtdy. Onda biz beýlekä goşulaýarys, eger garakçylar bize hüjüm etmeseler. Ýok, diýip, Rut burnundan çekip aýtdy. Ol ýerinden turup, Nagomynyň ýanyna bardy we onuň ýanynda oturyp, elinden tutdy. Eje jan, hatda bu hakda oýlanma. Eger sen bu barada oýlansaň, onda biz hiç zat edip bilmeris. Dagyň beýleki tarapy Beýtlaham hakda oýlan. Eger biz ýygy-ýygydan erbetlik barada pikirlensek, onda bizi şeýle bir gorky eýelär welin, hatda biziň bir ädim öňe gitmege-de ýagdaýymyz bolmaz. Senden haýyş edýän, Hudaý hakda maňa gürrüň ber. Onuň müňleri çölde iýmitlendirendigini gürrüň ber. Onuň gaýadan suw akdyryşy hakynda gürrüň ber. Onsoň dileg et diýip, Rut sessiz aglady. Ondan biziň üçin rehim sora. Nagomy titredi. Gözlerinde bolsa ötünç göründi. Ol ellerini Rutuň ýaňaklaryna degirdi. Käwagtlar men bu barada ýadymdan çykarýaryn diýeninde gözleri öl boldy. Bar zadym hakynda oýlanman, men ýygy-ýygydan ýitirenlerim hakynda oýlanýaryn. Sende men bar. Mende bolsa sen barsyň diýip, Rut aýtdy. Bizde Hudaý bar. Bize garaşýanlary bagtyýarlyk bilen garşy almaklygymyz üçin bu ýeterlidir. Sen maňa muny öwredipdiň. Bu barada maňa ýatlat. Ertesi günüň günorta çagynda olar kerwen bilen Iordandan geçdiler. Nagomy ýadaw halda agajyň aşagynda otyrdy. Men ýöräp bilmeýärin. Rut gaýynenesini arkaýyn ornaşdyrdy-da, oňa suw berdi. Sen dynjyňy alaý, men bolsa baryp, Aşer ben Hadara minnetdarlyk aýdaýyn. Rutuň kerweniň hojaýynynyň ýanyna baryp, oňa iki bükülip tagzym edeninde, soňky düýe derýadan geçipdi. Kerweniň bilen biziň hem gitmegimize rugsat bereniň üçin minnetdarlyk bildirýärin. Siz bizden şeýle çalt aýryljakmy? Meniň gaýynenem güýjüniň ýeten ýer ýoluny geçdi. Biz derýanyň boýnunda dynç almaga saklandyk. Ertir daňdan bolsa ýolumyzy dowam ederis. Gynanýan. Gijäni geçirmeklik üçin biz jülgede saklanarys. Biziň bilen siz howpsuzlykda bolardyňyz. Goý, syýahatyňyzda Hudaý sizi gorasyn we iki dul aýala eden ýagşylygyňyz üçin Ol size pata bersin. Erkek kişi gynanç bilen ýüzüni çytdy. Hudaý sizi gorasyn. Yzyna öwrüldi-de, ol düýesine münüp taýagy bilen ony urdy we öz hyzmatkäriniň birine müsürçe buýruk berip gygyrdy. Düýe eýläk-beýläk entäp, ýerinden galdy we biraz wagtdan soň edil ýykyljaga meňzeýärdi. Erkegiň kerweniniň başyna tarap gitmäge başlanynda, Rut ýene-de oňa tagzym etdi. Aşet ben Hadaryň hyzmatkäriniň biriniň Rutuň yzyndan ýetip, oňa bir halta bilen içi doly meşigi bereninde, Rut kenaryň boýundaky agaçlyga ýakyn barypdy. Meniň hojaýynymdan sowgatlar, diýip, hyzmatkär gyrylan sesi bilen aýtdy-da, yzyna tarap ylgady. Rut ýylgyrdy-da, Nagomynyň ýanynda dyza çökdi. Dadyp göräý, Hudaýyň özüni söýýänler hakda edýän aladasyny görýärmiň? Seresaplyk bilen meşigi galdyryp, Nagomy ondan içdi. Haýran galmadan onuň gözleri ulaldy. Täzeje geçi süýdi. Rut güldi-de, haltany açyp sowgatlary görkezdi. Eje jan, seret, kişmişli çörek. Birnäçe güne ýeter. Özümizde galan däne bilen biz Beýtlahama çenli oňuşarys. Olar iýmitlenip, dynç alýardylar. Gün ýuwaşlyk bilen Ýerihonyň arkasyndaky daglarda batýardy. Şu ýere ýakynrakda Hudaý Ýeşuanyň öz halkyny derýadan geçirmekligi üçin Iordanyň suwuny saklapdy diýip, Nagom aýtdy. Musanyň Nebo dagyna çykyp, şol ýerde hem ölendigini ejem maňa aýdypdy. Halk 30 günläp Musanyň ýasyny tutupdy. Ýeşua Hudaýyň ruhundan dolup halky şol ýere Şitteme tarap äkidipdir. Olary Iordanyň kenaryna getiripdir. Hudaý Iordanyň suwlaryny ikä bölüpdir we adamlar gury ýer boýunça derýadan geçipdirler. Meniň ejem bilen kakam şol gün Kengana geçenleriň arasynda bolupdyrlar. Olar Gilgatda düşläp, şol ýerde Pesah baýramyny belläpdirler. Rut agajyň aşagynda durup Nagomynyň aýdyşyna görä, ysraýyllaryň ýöräp geçen ýoluna seredip durdy. Aňyrdaky daşlar näme? Daşlar Nagom ýerinden turdy. Iordandan geçen her kes Hudaýyň öz halky üçin edenlerini ýadynda saklar. Olar 12 daşlar. Atamyz Ýakupdan gelýän 12 tiräniň wekilleriniň her biri bir daş getirip, şu ýerde üýşüripdirler. Suwdaky şol üýşmeleňi görýäňmi? Halkyň derýadan geçenine deňeç, şol ýerde ruhanylar äht sandygyny göterip durupdyrlar we Hut şol ýerde ýene 12 daş goýlupdyr. Nagomy Rutuň arkasynda durup özleriniň gelen ýollaryny görkezdi. Şol ýerde Ruben, Gad we Maneşe ýarym tiresiniň ýasan gurbanlyk sypasy durandyr. Iordanyň bu tarapyndaky tireler şol sypanyň üstünde tas urşa başlapdylar. Näme üçin? Iordanyň günbatar tarapyndaky tireler bu sypa özge hudaýlara gurbanlyk getirilýän sypadyr öýdüp oýladylar. Emma ol sypa Ruben, Gad we Maneşe ýarym tireleriniň Hudaýda paýlarynyň bardygynyň güwäligi hökmünde gurlupdy. Bu sypa biziň doganlarymdygymyzy ýatladýar. Günüň ýaşyp, asmanda ýyldyzlaryň görnenine deňiç, Nagomy kakasy bilen ejesinden eşidenlerini gürrüň berdi. Rut Nagomynyň halkynyň taryhyny, Hudaýyň bu halky terbiýeläp, halas etmekligi üçin eden täsinlikleri baradaky gürrüňleri höwes bilen diňleýärdi. Nagomy uklanynda bolsa, Rut asmana seretdi-de, rahatlanma duýdy. Elbetde, Eger Hudaý özüniň pitneçi halkyny çölde gorap saklan bolsa, onda Ol indi Nagomyny-da gorar. Özlerini Hudaýyň sag-aman Beýtleheme getirjekdigine Rut ynanýardy. Ertesi gün olar jülgä geldiler-de, gijäni hurma agaçlarynyň arasynda geçirdiler. Daglaryň etekleriniň saýasynda Ýerihonyň dişli keşbi göründi. Bir wagtlardaky bu beýik şäher indi ýylanlardyr zemzenleriň mekanyna öwrülip, daş üýşmeleňleri bolup, garalyp ýatyrdy. Ýöne onuň ýanyndaky çeşmäniň boýunda uly bolmadyk, emma gülläp duran obajyklar ýerleşipdi. Onuň ýaşaýjylary Ýeriho ýoly bilen Iýerusalime gidýän ýolagçylara hyzmat edip, gün-güzeran görýärdiler. Ýeriho ýoluna düşenlerinden bäri Rut ýola ünsli seredip, dyngysyz dileg edýärdi, Hudaýym bizi gora! Bizi gorap, dogry ýola rowan et! Kerwen aýallary ýetdi. Rut gözegçi bilen gepleşdi. Özleriniň düşelgelerinde gijäni geçirmeklik üçin olara ýer berdi. Ertesi gün kerweniň gaty daş gidip, gözden ýitendigine seretmezden, Rut gaýynenesini gyssaman, onuň bilen howlukman ýöredi. Eý, Hudaý, bu daglardan geçmäge bize güýç ber diýip, ol her gije gözüni ýummazyndan ozal pyşyrdaýardy. Gün-günden ýol eňňit bolup, kynlaşýardy. Günler jöwzaly bolup, iýmit bolsa azalýardy. Nagomy gaty ýadady we. Rut onuň goşlaryny aldy. Gaýynenesi lapykeç bolanda, Rut onuň syýahatynyň başyndaky çözgütliligini oýarjak bolup, ondan Beýtlaham hakda, onuň ýaşlygy hakda soraýardy. Her bir gün biz Beýtlahama ýakynlaşdyrýandyr, eje jan. Ol ýerde bize näme garaşýarka? Meniň tanyşlarymyň hiç biri-de diri galan däldir. Belki-de ol ýerde seniň ýadyňdan çykaran dostlaryň bardyr. Hawa, meni-de ýatlaryndan çykaran dostlar, diýip, Nagomy hemişekisi ýaly, has güýçden gaçandakysy ýaly aglamaga başlady. Garyplyk, ine öýde meniň saňa teklip edip biljek zadym. Bizi kabul eder ýaly Beýtlahamda hiç kimim hem ýok. Ol ýüzüni eli bilen ýapyp aglamagyny dowam etdirdi. Yzyňa seret we näçe ýol geçendigimize göz aýla, diýip, Rut ýükleriň astynda zordan demini alyp aýtdy. Ýene näçe gitmelidigimize seret. Hemişe ýokarlardan ýokarlara gitmelidiris. Rut töweregine göz aýlady. Dynç alar ýaly oňaýly ýer ýokdy. Öňe gitmeklikden başga olarda alaç galmady. Rut Nagomy bilen aglaşmaga taýyndy. Günuzyn göterip gelýän haltalar zerarly Rutuň bili agyrýardy. Gözlerine çäge girip, damagy gyrylypdy. Rut ýüpjagaz bilen boýnundan asylan çüýşejigi berk gysdy. Çüýşe Mahlon üçin dökülen gözýaşlardan doludy. Bu Rutuň oňa bolan hormatyny we söýgüsini aňladýardy. Ony elinden boşadyp, Rut gözlerini ýumdy. Hudaý biziň gaýgylarymyzy görýändir, eje jan. Ol biziň mätäçliklerimizi bilýändir. Ol nirede? Umytsyzlygyň we lapykeçligiň gykylygyndan saklanjak bolup, Rut dodaklaryny berk ýumdy. Ol özüni elden gidirip bilmez. Rut, Men indi ýöräp biljek däldirin. Gaty agyr. Men çydamaýaryn. Ölmekligim üçin meni şu ýerde taşla. Men gaty ýadadym. Rut haltalary bir egnine ýükledi-de, eli bilen Nagomyny gujaklap, ony goldady. Sen ýöremelisiň. Ýene azajyk galdy. Biz gijäni geçirmeklik üçin ýer tapyp, dynjymyzy alarys. Ertir irden men ýene-de edil şunuň ýaly ýadaw bolaryn. Men kesel we güýçden gaçandyryn. Biz ýöräris, eje jan. Baryp ýetenimizde-de näme bolar diýip, Nagomy ajygyp aýtdy. Aýaklar diýenini etmän, Ruhuň eline özüni taşlapdy. Meniň ýerim ýok, jaýym hem ýok. Ne ärim, ne-de ogullarym bar. Bize näme garaşýar? Gözýaşlaryny zordan saklap, jogap berdi, Men bilmeýärin. Ýöne näme garaşýandygyna seretmezden, Hudaý bize kömek eder. Ahyrynda Rut hiç zat diýip bilmedi. Tä dynç almaklary üçin ýer tapanlaryna deňiç, onuň özünde hem güýç galmandy. Eý, Hudaý, haýyş etýän bize kömek et! Olar ýoluň aýlawyndan geçenlerinde, Rut gaýadaky uly gowagy gördi. Ýene birnäçe ädim, diýip, ol Nagomyny ruhlandyrýardy. Aýallaryň ikisini-de gije gizläri ýaly gowak ýeterli uly eken. Nagomy ses bilen ýere ýykylyp, uly daşa arka berdi. Rut egnindäki haltany ýere atyp, ýüzüni çytdy we gaýynenesiniň ýanynda oturdy. Ol egniniň agyrysyny ýeňilletjek bolup, egnini silkdi. Biz depä ýakynlaşandyrys, diýip, kellesini sowuk daşa berip aýtdy. Ertir biz Iýerusalimde bolarys. Nagomy sesini çykarmaýardy. Ol zordan demini alyp, gözlerini ýumdy. Ýadanlygy zerarly onuň ýüzi agarypdy. Rut ýene-de ýerinden turup, saçak taýýarlady. Ol kişmişli çöregi ikä böldi. Iýeniňden soň saňa ýeňil bolar. Nagomy bir döwüm çörek aldy-da, haýallyk bilen iýip başlady. Gaýynenesiniň gözlerinden gözýaşlaryň ýalpyldaýandygyny Rut gördi. Eger Hudaý islese, onda ertir biz Beýtlahamda bolarys, diýip, Nagomy ellerini dyzyna goýup aýtdy. Ol Iýerusalime has ýakyndyr. Rut ýylgyrdy-da, eliniň aýasy bilen Nagomynyň elini ýapdy. Eje jan, sen öýüňe ýakyn gelensiň. Nagomy gözlerini ýumdy. Emma gözýaşlar bireýýäm onuň tozana bulaşan ýaňaklaryndan akýardy. Rut oňa ýakynrak oturdy-da, ony berk gujaklady. Nagomy kellesini gelniniň egnine goýdy we bir salymdan uka batdy. Hudaý! Hudaý! Ýene näme barada dileg etmelidigini Rut bilmeýärdi. Oýlanary ýaly ol gaty ýadapdy. Bizi şu ýere çenli gorap geleniň üçin minnetdarlyk bildirýän. Haýyş edýän, Mundan beýläk hem bizi taşlama. Güýjüniň hakyky synalmagynyň diňe indi başlandygyna Rut düşünýärdi. Gün-günden Nagomy oňa garaşly bolup barýardy. Rut muňa garşy däldi, emma oňa howsala azar berýärdi. Beýtlahama gelenlerinde olar bilen näme bolar? Üçünji bap. Betlahama çenli azajyk ýol galanda, ýene-de Nagomynyň öz öýüne barmaklyk islegi güýçlendi. Heniz gün dogmanka turup, aýallar ýola düşdüler. Olar ýoluň iň soňky bölegini geçmelidiler. Nagomynyň güýji täzelendi. Öňküleri ýaly Rutuň ony ruhlandyrmagy wajyp däldi. Indi daş däl. Gaty daş däl diýip, Nagomy aýdýardy. Gün doganynda, olar Iýerusalimiň golaýyndan geçýärdiler. Beýtlahama girenlerinde heniz günüň ýary bolanokdy. Şäheriň merkezindäki guýynyň boýunda aýallar üýşüp durdular. Gülüp we gepleşip, olar hojalyklary üçin suw çekýärdiler. Rut bilen Nagomyny görüp, Olar bir ýere jem boldular-da, ýuwaş gepleşip başladylar. Rut Nagomynyň duýgularynyň üýtgändigini üns berdi. Gideliň, eje jan. Belki-de, sen olaryň haýsydyr birini tanarsyň. Men bolsa meşigi suwdan dolduraýyn. Aýallaryň iň garrysy beýlekilerinden aýryldy. Bu Nagom dälmi ahyryn? Gaşlaryny çytyp ol gowy saýgarmaýan ýaly edip, başyny galdyrdy. Rut mähir bilen gaýynenesiniň elinden tutdy. Sizi ýatlaryndan çykarmandyrlar. Beýtlahamda siziň heniz dostlaryňyz bar. Nagomy, diýip, garry aýal oňa ýakynlaşyp elini uzatdy. Nagomy, sen geldiňmi? Aýallar Nagomynyň ýanyna gelip, uly tolgunma bilen gygyryşdylar. Rut yza çekildi-de, gaýynenesini ýatdan çykarman, Şeýle gyzgyn kabul edilendikli üçin öz içinden Hudaýa minnetdarlyk bildirdi. Belki-de, bu aýallaryň şatlykly garşylamalary Nagomynyň ruhuny galdyrar. Nagomy, sen edil uzak ýol geçene meňzeýäň. Bu ähli ýyllaryň içinde sen nirede bolduň? Seniň Mowaba gidendigiň hakda eşidipdik. Saňa näme boldy? Rut Nagomynyň halynyň erbetleşýändigini gördi. Gaýynenesi töweregine göz aýlap, soraga tutýanlardan gaçmaga ýer gözleýäne meňzeýärdi. Siziň eşekleriňiz gaňňalap, ähli goşlaryňyz bilen Beýtlahamdan giden günleriňiz meniň ýadymda. Size näme boldy? Rut gaýynenesiniň kellesindäki pikirler hakda diňe oýlanyp bilýärdi. Nagomy öýünde Beýtlahamdady, emma onuň iýip-içere zady ýokdy. Ol Dostlarynyň arasyndady, emma onuň dostlarynda diňe gynanç bilen bilesigeljilikden başga hiç zady oýarmaýandygy görnüp durdy. Nagomy üçin gaýgylanyp, Rut näme etjegini bilmedi. Belki-de, ol töwereginiň merkezine girip, gaýynenesini halas etmelidir. Ýa-da bu ýagdaýy beterleşdirermi? Aýallar Nagomynyň töweregine üýşüşip, Ruty arkalarynda galdyrdylar. Hakykatda, olaryň hiç biri-de Nagoma çyndan üns bermedi. Olar oňa duşmançylykly seredýärdiler. Olar Nagomynyň peýda bolandygyna geň galandyklaryny gizlemäge synanyşmadylar. Seniň adamyň Elimelek nirede? Uzyn boýly we owadan adam. Ýaňy-ýakynda bolup geçen agyr wakalary ýatladyp, aýallar Nagomynyň çar tarapyndan gurşadylar. Seniň ogullaryň bardy, olar nirede? Elbetde, olar Mowapda galandyrlar. Mahlon bilen Kilon nirede? Aýallaryň bary bir wagtda gepleýärdiler. Olaryň güýjäp barýan gyzyklanmalary Nagomynyň betbagtlygy bilen baglydy. Rut barada aýdylanda bolsa, olar oňa haýranam galmadylar. Masgaralajagam bolmadylar, çünki oňa ýöne üns bermezligi makul bilipdiler. Gelnini Beýtlahamda kabul etmejekdiklerini Nagomy duýdurypdy. Meniň halkym saňa edil özge millet aýal kimin sereder. Emma iň erbedi, olar seniň mowaplylygyňy bilerler. Rutuň bütin daş keşbi onuň milleti hakda güwälik edýärdi. Onuň geýimleri bu aýallaryň geýimlerinden tapawutlydy we derisi hem garamtyldy. Köýnegini çalşyrar ýaly onuň puly ýokdy we mälim bolşy ýaly, derisiniň reňkini-de üýtgetmäge mümkinçiligi ýokdy. Özüni bu adamlaryň kabul etmekliklerine wagt gerek bolar. Kimdir biri seni öz öýüne çagyrar diýip garaşma, diýip, Naomi gelinine aýtdy. Ýewreý. özge milletlini öýüne çagyryp, haram bolmaz, bilmezdi. Wah, Nagomy! diýip, Elimelegiň, Mahlonyň we Kilonyň ölümi barada eşiden aýallar bir-birlerine nobat bermän gepleýärdiler. Götermeklik üçin seniň betbagtlygyň gaty uludyr. Ökünen we aljyraňlyga düşen aýallar Nagomydan yza çekilen ýalydylar. Belki-de aýallar Nagomynyň betbagtlygy öz başlaryna düşer öýdüp, olar Nagoma kömek teklip etmäge howlukýan däldirler. Özüni Nagomynyň üns berip, onuň ýanyna baranyna deňeç Rut märekäniň arasyndan öňe tarap barýardy. Meniň adymy Nagom diýip tutmaň, diýip, gaýynenesi ýüzlendi. Maňa Mara diýiň. Çünki Gudratygüýçli maňa uly betbagtlyk iberdi, diýip, Nagomy aglap başlady. Men bu ýerden dolup-daşyp çykdym. Hudaý bolsa meni boş elli edip dolandyrdy. Eger Gudratygüýçli Hudaý meniň başyma bela iberip, Meni ejir çekmeklige mejbur eden bolsa, onda näme üçin siz maňa Nagom diýýärsiňiz? Öz gaýgysyny bu aýallaryň paýlaşarlary ýaly, Nagomy uzak wagtlap olardan daşda ýaşan bolmagy mümkindir. Aýdýan gowy sözlerine seretmezden, Nagoma teselli bermäge olaryň ýagdaýlary çatmaýan ýalydy. Olar howsala düşen ýagdaýda bir-birine bakyşyp, seslerini çykarman durdular. Rut ýene-de öňe ýöredi we Nagomynyň ünsi eline düşeninde, onuň ýüzünde ýeňillenme duýgusy peýda boldy. Rut, eý Rut, meniň ýanyma gel. Gelni gaýynenesiniň ýanyna baranynda, özlerine degmezi ýaly aýallar Rutdan daşlaşdylar. Olar indi Ruta üns bermezliklerini bes etdirip, ony aç-açan we gopbamsylyk bilen synlaýardylar. Onuň ýaňaklary gyzardy. Ilkinji gezek Kirhareşetde peýda bolanlarynda mowaplylar hem Nagoma şeýle seredäýdimikäler? Bu meniň gelnim, Mahlonyň duly Rut, diýip, Nagomy aýtdy-da, gelniniň elinden tutdy. Rut Nagomynyň titreýändigini duýdy. Bu gaýynenesiniň iň gorkan pursatlarynyň biridimikä? Onuň mowaply gelniniň öz dostlary bilen tanyşlygymyka? Nagomy gelinden utanýardymyka? Rut adamlar üçin wajyp bolan subutnamady. Nagomynyň hiç bolmanda bir oglunyň Hudaýdan ýüz öwrüp, özge milletli aýala öýlenendiginiň subutnamasydy. Özi sebäpli gaýynenesiniň gaty ejir çekýändigi baradaky pikirden Rut özüni gaty erbet duýdy. Ol mowaply, bu sözler edil nälet ýaly eşidildi. Doglanyndan bäri diýip, Nagomy aýtdy. Ol biziň aramyzda galmak isleýärmi? Rut özüni hiç haçan hem şunuň ýaly kemsidilen duýmandy. Nagomy başyny galdyryp, gelniniň elini berk gysdy. Hawa, ol şu ýerde galar. Biz onuň bilen bile ýaşarys. Ýöne Naomi, etýän işiň hakda oýlanaý. Rut bolmasa men diri galmazdym. Emma sen indi özüňkileriň arasynda özge milletlini yzyna onuň bolmaly ýerine ugrat. Bu barada kanunyň näme diýýändigini sen bilýänsiň. Naomi haýallyk bilen töweregine göz aýlady. Müsürden biziň bilen bile müsürliler hem çykypdylar. Hawa, seret, Olar bize näçe bela getirdiler. Özge milletli aýallar Hudaý tarapyndan näletlenendirler. Olar biziň erkeklerimiziň ýüreklerini Hudaýdan öwürýändirler. Besdir! diýip, Nagomy gygyrdy. Hudaýyň sapanyny men kesip aýyrmaly bolarmykam? Rut meniň bilen gitmekligi çözdi. Beýtlahama gelip, meniň bilen bile Hudaýa sežde etmeklik üçin Ol ejesini, kakasyny, doganlaryny we jigilerini taşlady. Bir salymlap hemmeler jem boldular. Emma özüni bu aýallaryň kabul etmeklerine sözleriň ýeterli bolmandygyna Rut düşünýärdi. Öz ata-enesini Nagoma öz halkynyň hudaýlaryny diri Hudaýa çalşandygyna olaryň ynanmaklary üçin Rut oňat durmuş alyp barmaly bolar. Wagt. Munuň üçin wagt gerek bolar. Siz hut Pesah baýramyna ýetişip geldiňiz, Nagomy. Seniň ýene-de biziň aramyzdadygyň gaty gowy. Şu sözler bilen Rut bilen Nagomyny guýynyň ýanynda galdyryp, aýallar öýli-öýlerine dargaşdylar. Rut ýuwaşja aglaýardy. Men seni masgaraladym. Meniň üçin seniň öýüňe dolanmaklygyň gaty agyrlaşdy. Ýok, diýip, ýadan Nagomy seslendi. Olar meniň şu ýerden gitmezimden ozal nähilidigimi bilýärler. Meniň adamym işinde üstünlik gazanypdy we mende şatlyk üçin sebäp bardy. Men olar bilen bile aýdym aýdyp, gülüşipdim. Indi bolsa meniň nejis ýagdaýym olarda howsalany döretýär. Eger şunuň ýaly betbagtlyk meniň bilen bolan bolsa, onda olaryň özleri bilen hem bolup biler diýip gorkýarlar. Bu bolsa rahatlandyrmaýan pikirdir. Eje jan, sen ýene-de olar bilen aýdym aýdyp gülüşersiň. Nagom başyny ýaýkady. Men bu ýerde kimdir birini taparynam diýip oýlamandym, diýip, ol pyşyrdady. Emma beýle duşuşyk, diýip, ol ýere seredip, başyny aşak sallady. Hiç kim hem maňa bir döwüm çörek ýa-da bir käse şerap hem hödürlemedi. Bularyň bary meniň üçindir. Ähli günäni sen öz üstüňe almalymykaň? Men Mowapda 20 ýyl ýaşadym. Men butparazlaryň arasynda ýaşadym. Ogullarymyň aýallar edip alan özge milletli gyzlary üçin öýümiň gapysyny açdym. Ýewreýleriň gözleriniň alynda men hem seniň ýaly haramdyryn. Belki-de, senden-de haramdyryn. Çünki men hakykaty bilýärdim. Naominiň gözleri gözýaşlardan doldy. Wah, meniň mähribanym! Meniň bar zadym sensiň. Sen meniň üçin Hudaýyň patasysyň. Rut, Beýtlahalmda hiç kim hem bizi kabul etmez. Däp şeýledir. Öz-özümize ýol gurmaly bolarys diýeninde, onuň ýaňaklaryndan gözýaşlar akdy. Ertir Pesah. Men bolsa ýadymdan çykarypdyryn. Şeýle beýik gün nädip ýatdan çykaryp bildimkäm? Meniň halkymyň iň uly baýramçylygy. Men bolsa. Rut gaýynenesini gujaklady. Nagomynyň edil kemsidilen kiçi çaga bolşy kimin, Rut ony bagryna basyp, köşeşdirende, birnäçe aýallaryň gapylarynda durup, özlerine syn edýändiklerini Rut bilýärdi. Nagomy duýgularyny ele alanynda-da, Rut garry aýaly gorajak bolup, ony gujaklamagyny dowam edýärdi. Saklanarymyz ýaly bir ýer taparys. Oňat ukudan soň bolanlaryň bary başgaça gowy bolup görner. Rut bukjasynyň töründen pul çykardy. Emma ony myhmanhananyň hojaýyna teklip edeninde, ol kellesini ýaýkady. Seniň üçin myhmanhanada ýer ýokdur. Yzyna dolanyp gelip, Rut Naominiň ýadandygyny we ejizländigini gördi. Hakykatdanam oňa Mara diýse bolardy. Rut özüniň gaýynenesiniň şeýle gaýgylanýandygyny hiç haçan-da görmändi. Biz ýene-de ýolumyzy dowam etdireris, diýip, Rut aýtdy. Ýol bilen aşak düşsek, ýene myhmanhana bolar. Emma ol ýerde-de olar ýer tapmadylar. Wagt gitýärdi we Rut özleri üçin Beýtlahamda ýer ýokdugyna düşündi. Biz eýýäm ýyldyzly açyk meýdanda uklapdyk, diýip, Rut gaýynenesi üçin gaýgylanmajak bolup aýtdy. Şu ýerden aňyrrakda meniň ärime degişli ýer bardyr, diýip, şäherden çykanlarynda Nagomy aýtdy. Ol ýere ýakynrakda gowaklar hem bardy. Çopanlar olary gyş döwründe goýunlar üçin ýatak hökmünde ulanýarlar. Emma şu wagt olar goýunlary meýdanda bakýandyrlar. Olar özleriniň sürülerini bakmaklyk üçin orlan ýerleriň hojaýynlary bilen şertnama baglaşýandyrlar. Uly gowaklar çopanlaryň maşgalalary tarapyndan eýelenilendi. Üns berilmän galdyrylan beýleki gowaklarda bolsa garyplar ýaşaýardylar. Ýöne şeýle bolsa-da, Rut bilen Nagomy bir boş gowak tapdylar. Bu gowak goýunlar üçin ýatak bolar ýaly uly däldi. Emma iki ýadaw we ýeke galan aýallar kabul eder ýaly giňdi. Rutuň bukjalary açyp, ýatmaklyk üçin düşek oňaranyna deňeç Nagomy içerik girdi-de, gowagy gözden geçirdi. Agyr syýahat gutarypdy. Emma gaýynenesiniň gaýgysynyň özleriniň agyr syýahat döwründäkisinden-de beter we ýiti bolandygyny Rut görýärdi. Watanyndan daşda geçiren ähli ýyllarynyň içinde Nagomy öýüne dolanyp gelip, geýiminden başga hiç zatsyz şeýle garyplyk şertlerde ýaşamaklyk barada arzuw etdimikä? Olaryň azyk-harytlary azalyp barýardy we kömek ederleri ýaly garyndaşlary-da ýokdy. Nagomy gowagyň törüne girip arkasyny daşa berdi-de, Alagaraňkylyga gözüni dikip galdy. Onuň ýüzünde lapykeçlik görünýärdi. Gaýynenesiniň öňki durmuşyny, ýagny Adamsy we çagalary bilen bu şäherden gitmedik döwürlerini ýadyna salýandygy ýa-da ýokdugy Rut üçin gyzykly boldy. Ökünç we günä duýgusy gaýgylary ýitileşdirýän dälmikä? Men bu ýerden dolup-daşyp çykdym, Hudaý bolsa meni boş elli getirdi, diýip, Nagomy guýynyň boýunda aýdypdy. Mahlonyň ýaş oglan çagynda bu ýerleriň nähili bolandygyny biljek bolup, Rut gyzyklanma bilen töweregine göz aýlady. Adamsy barada ýatlamalar ony eýeledi. Biçäre Mahlon. Ol gaty ýaşdy we aradan çykanda bolsa onuň bilen bile ähli arzuwlar we umytlar hem ölüpdi. Onuň adyny göterjek ogul hem hiç haçan bolmaz. Emma Rut bu barada kän oýlanmaklyga ýol berip bilmez. Bu ýatlamalar Ruty güýçden gaçyrýar we ol özüne mätäç bolan Nagoma kömek edip bilmez. Sen kimdir biri üçin gerekli bolup, oňa kömek edip bilseň, bu gaty gowudyr. Rut uludan dem aldy. Eje jan, bahar. Gülleriň yslaryny duýýaňmy? Pesah baýramyny bellärimiz ýaly bizde hiç zadymyz hem ýok, diýip, Nagomy gaýgy bilen aýtdy. Men Beýtlahama dolanyp ähli gerek bolan zatlary satyn alaryn. Näme? Sen eliňi serip sadaka dilärmiň? Ýa-da sen öz teniňi satarmyň? Olar saňa hiç zat hem bermezler. Olaryň saňa nädip seretýändiklerini gördüňmi? Olaryň nähili hereket edendiklerini özüň gördüň. Biziň ujypsyzja pulumyz galdy. Nagomy Ruta üns bilen seretdi. Onuň gözlerinde gözýaşlar peýda bolupdy. Bar pulumyz gutarandan soň näme ederis? Hudaý bize kömek eder. Hudaý bizi taşlady, diýip, Nagomy gowaga göz aýlady. Ol bizi ýadyndan çykardy. Ol ýapynjasy bilen başyny örtüp, ajygyp aglady. Gaýynenesi bilen bile aglamajak bolup, Rut titreýän dodaklaryny berk ýumdy. Ol mähirli, emma güýçli bolmalydyr. Eje jan, biz öýdediris. Biz seniň halkyň arasynda. Hudaý bize kömek eder. Ol biziň şu ýere gelmegimize kömek berdi we diri galmaklygymyz üçin hem aladalanar, diýip, Rut elini Nagomynyň dyzyna goýdy. Biziň Hudaýa bil baglamaklygymyzy sen aýdypdyň. Biz şeýle-de ederis. Biziň Ony bütin ýüregimiz, bütin güýjümiz we bütin aklymyz bilen söýmelidigimizi sen aýdypdyň. Biz hem ony söýeris diýende, Rutuň sesi bölündi. Indi bolsa, Pesah üçin bize näme gerekdigini maňa aýt. Nagomy kellesinden ýapynjasyny aýyrdy, gözleri bolsa gözýaşlar sebäpli çişipdi. Men hatda ýadyma-da salyp bilemok. Mowapda birnäçe ýyl ýaşanymyzdan soň, Elimelek Hudaýyň Pesahyny bellemekligini bes etdirdi. Men bolsa munuň bilen hiç ylalaşyp bilmedim. Rut Nagomynyň ýanynda oturyp, onuň elinden tutdy. Sen ýadyňa düşürersiň. Kiçijik gyz çagyňda Pesah baýramynyň nähili bolandygyny maňa gürrüň ber. Heniz gepleýärkä, Nagomy köşeşip ýuwaş-ýuwaşdan ýadyna salyp başlady. Bize Pesah guzusy, ajy otlar, sogan, şem we däne gerekdir. Pesahdan soňky gün Petir baýramy başlanýandyr. Şonda hemmesi hem ulanylar. Bizde hemme zat bardyr. Ählisi gutarandan soň biz näme ederis? Şu günümiz bilen ýaşarys. Geljek hakda Hudaýyň özi alada eder. Nagomy aglap, başyny ýaýkady. Beýle ynamy sen nireden öwrendiň? Rut gaýynenesine seredip, mähir bilen ýylgyrdy. Senden başga nireden bolsun? Rut Beýtlahama gitdi-de, bezegli toý lybasyndaky pullaryň galanyna gerekli bolan zatlary satyn alyp, yzyna dolanyp geldi. Şäheriň içinden geçip ol meşigi suwdan doldurdy. Suw üçin pul tölemeli däldi. Pesahdan soňky gün Rut Nagoma kakadylan däneleriň soňkusyny berdi. Men Beýtlahama gidip, azyk harytlaryndan biraz satyn alaryn. Näme? Bizde hiç zadymyz ýok? Mende ine şu bar, diýip, Rut iki sany altyn şaý-sepi çykardy. Wah, ýok, olary saňa Mahlon sowgat beripdi. Heniz men dirikäm, hiç haçan men Mahlony ýadymdan çykarmaryn, diýip, Rut Nagomynyň agaran ýaňaklaryndan ogşady. Seniň ogluň biziň aç oturmaklygymyzy islärdimi? Dynjyňy alaý, men mümkin boldugyndan çalt gelerin. Soňky günleriň içinde Ruta. alada azar berdi. Ähli pullaryň gutaryp, satara zat galmanynda ol nädip Nagomyny idär? Bazara gideninde Rut Hudaýa dyngysyz dileg edýärdi. Eý, Hudaý, näme etmelidigini men bilmeýärin. Gaýynenem hakda alada etmeklige maňa kömek et. Şaý-sepler üçin islän bahasyny alanyna deňeç Rut dört satyjylar bilen söwdalaşdy. Onsoň bolsa hurmalary we geçen gije üşän Nagomy üçin ýorgany arzan aljak bolup, ondan hem kän söwdalaşdy. Bu zatlar üçin Rut bar puluny harçlady. Öz ýagdaýynda beýleki aýallaryň öz tenlerini satýandyklaryny Rut bilýärdi. Emma ol beýle masgaralygy öz başyna we Nagoma getirenden ölenini gowy görerdi. Şäher derwezesinde oturyp, sadaka dilemeklikden başga olarda alaç ýokmuka? Rut, ýaş we owadan aýal. Ol özüni gulçulyga satyp pullary Nagoma berip bilse gerek. Emma o pullaram gutarandan soň Nagomy bilen näme bolar? Ýok, başga ýol bolaýmaly. Eý, Hudaý, men näme etmeli? Guluň Nagomy üçin men bar zady Seniň kanunlaryň boýunça ýerine ýetirerin. Bizde galan harytlar bary-ýogy birnäçe güne ýeter. Gaýynenemi öňkülerinden-de beter masgaralaman, ol hakda alada etmäge maňa kömek et. Meşigi suwdan doldurmaga baryp, Rut birnäçe aýallaryň gapylaryny bezeýändiklerini gördi. Ruty birnäçe gezek görendiklerine seretmezden, olaryň hiç biri-de onuň bilen salamlaşmadylar. Meşigini suwdan dolduryp, Rut gowaga dolandy. Aýallar öz gapylaryny bezeýärler, diýip, Rut Nagomynyň ýanyna dolanyp geleninde aýtdy. Olar hasyl baýramyna taýýarlanýarlar. Gaty kän baýramçylyk, diýip, Rut haýran galdy. Öz içinden bolsa ol ähli gerek bolan zatlary nädip tapmalydygy hakda oýlandy. Eý, Hudaý, men näme etmeli? Men eýýäm gorkup başlaýan. Meniň ýanymda otur we men saňa Hudaýyň baýramçylyklary hakda gürrüň bereýin diýip, Nagomy Ruta ýüzlendi. Rut gowagyň agzynda günden gizlenip otyrdy. Biz Hudaýyň dört baýramçylygynyň başlaýan wagtyna laýyklap, Beýtlahama geldik diýip, Nagomy gürrüňe başlady. Ýylda ýedi baýramçylyk bardyr. Biz bir eýýäm Pesahy belledik we indi bolsa alty günlük Petir baýramy başlanýandyr. Arpa, bu däneleriň iň birinji hasylydyr. Ony bir eýýäm ýygnap bolýandyr. Şunuň üçin hem aýallar üçünji baýramçylyga, ilkinji hasyl gününe taýýarlanýandyrlar. Adamlar arpanyň baldagyny orup, ony ruhanlara berýärler. Ruhanlar hem ony Hudaýa getirýändirler. 50 günüň dowamynda biz dördünji baýramçylygy, Gyzyl kerwen baýramçylygyny belleýändiris. Ol bugdaý hasylynyň başlanmagy bilen başlanýandyr. Biz bugdaý uny bilen hamyrmaýadan iki çörek bişirýändiris we ruhany bir belentlikde olary Hudaýa hödürleýändir. Bugdaýyň bahasy gymmatdy. Tolgunýandygyny gaýynenesine görkezmejek bolup, Rut arkasyna öwrüldi. Özleriniň neneň nejis haldadyklaryny Nagomy bilmeli däldir. Bu ony öňkülerinden-de beter gaýga batyrar. Onsoň ýene üç baýramçylyk bolar, diýip, Naomi gürrüňini dowam etdirýärdi. Surnaý baýramy, Günäden saplanma güni we Çatma telär baýramy. Nagomy düşündirmegini dowam etdirdi. Rut Naomynyň öwretýänleriniň baryny üns bilen diňläp, ýadynda saklamaga çalyşdy. Emma jikme-jik gürrüňlerden kellesi aýlanýardy, ýüregi bolsa howsalanypdy. 50 günden baýramçylyga taýýarlyk hakda olara alada etmegiň geregi bolmaz. Oňa çenli olar açlykdan ölerler. Rutda satar ýaly zady galmandy we ol pul gazanmaklygyň usulyny-da bilmeýärdi. Hudaý üçin çörek bişirer ýaly bugdaý bolmaz. Özleri üçin çörek barada gürrüň hem etmegiň geregi-de bolmaz. Biziň durmuşymyza kanun ýolbaşçylyk edýändir, diýip, Nagomy aýtdy. Biz ony bozanymyzda, meniň ýagdaýymdaky ýaly Hudaý bize jeza berýändir. Rutuň ýüzüni ýapyp, aglasy geldi. Munuň deregine ol sesini çykarman, öz tolgunmasyny gizläp, ýola ünüs berip seredýärdi. Eý, Hudaý! Hudaý! Ol hatda nädip dileg etmelisini hem bilmeýärdi. Onuň dilegleriniň Eşdileri ýaly, mähirlidir bir aýratyn sözler arassalanmak däpleri, gurbanlyklar ýaly bir zatlar bar bolsa gerek. Hudaýym, rehim et. Men Saňa ýaranmaklyk isleýän. Seniň saýlan bu aýalyňa men hyzmat etmek isleýän. Näme etmelidigini maňa aýt. Nagomy elini öňe uzatdy. Sen bu taşlanan meýdany görýäňmi? Bir wagtlar onda bugdaý ýygnalypdy. Elimelek ony agdarypdy we bu ýer oňat hasyl beripdi. Ýeliň şemaly astynda bu meýdanyň altyna meňzeýäni meniň ýadymda. Biz kän hasyl alypdyk. Ýaşaýyş gaty gowudy. Baý hasyl bolan ýyllar Elimelek orakçylar üçin puly gaýgyrmady. Onsoň ol orakçylaryň gaýdyp gelmeklerine ýol bermän, Dänäniň baryny özi ýygnady. Ol hatda meýdanyň gyralaryndakylar hem ýygnap, hiç zat galdyrmady, diýip, Nagomy ýüzüni çytdy. Ine, belki-de şunuň üçin. Orakçylar? diýip, Rut öňe ymtyldy. Nagomy ýene-de daşa arkasyny berdi. Meýdanyň gyralaryndakylyary ýygnamazlygymyzy Hudaý buýrupdy. Meýdanyň gyralarynda ýetişen däneler garyplar üçin galdyrylmalydyr, diýip, ol tolgunyp aýtdy-da, ýene-de meýdana seredip oýa batdy. Ählisi Hudaýyň kanuny boýunça edilende, hiç kim hem aç bolmaz. Rut ýeňillik bilen gözlerini ýumdy we başyny egdi. Eý, Gudratgüýçli Hudaý, Sen hakykatdan hem rehimdar Hudaýsyň. Onuň ýüregi minnetdarlykdan doldy, damagy gözýaşlardan doldy. Diňe şu wagt, özüniň ýüreginde ýene-de umydyň täzeden döräninde, geljekden nähili gorkýandygy Ruta mälim boldy. Hudaý olary taşlamandy. Rut özüniň gorkaklygyna gülmäge taýyndy. Ol şäherde ulalyp, oba durmuşy hakda hiç zat hem bilmeýärdi. Ol hemişe kabul edip, hiç haçan bermeýän, ýalňyş hudaý bolan Hamosyň kölegesinde ulalypdy. Emma bu ýerde öz halkyny söýüp, ol hakda alada etýän Hudaý bar. Ol hatda ruhdan düşen iň garyp adamlar hakda hem alada edýärdi. Hakykatdanam sen Gudratygüýçli Hudaý. Sen rehimdar Halasgär we Goragçysyň. Kirhaşeretden Beýtlahama gelenimizdäki ýaly, her bir ädimimizi gorandygyňy men ýadyma salmalydym. Meni bagyşla, eý, Hudaý! Öz akylsyz guluňy bagyşla. Şeýle uzaklara biziň diňe ölmegimize rugsat bermegiň üçin getirensiň diýip men nädip oýlanyp bildim? Ýylgyrdy-da, Rut başyny galdyrdy we uludan demini aldy, ýüregi minnetdarlykdan doldy. Aýallar hem öz aralarynda şeýle diýýärdiler, Biçäre Rut! Onuň gülüp, özüne ynamly bolandygy seniň ýadyňdamy? Hawa, ol özüne gaty ynamlydy. Elimelek oňa öýlenjek bolanlaryň arasynda ýeke-täk erkek däldi. Onuň neneň görmegeýdigi seniň ýadyňdamy? Nagomy menden birki ýaş kiçi we ol häzir gaty garry görünýär we gaty gaýgyly. Bu bela sebäplidir. Ol ärini we iki ogullaryny ýitirdi. Oňa Hudaý jeza berýän bolsa gerek. Mowapdaky durmuşyndan galany bu onuň bilen gelen gyzdyr. Ol gyz gaty geň görünýär. Onuň gözleri gap-gara. Siz mowaply gyzlar hakda eşitdiňizmi? Ýok. Sen näme eşitdiň? Aýallar üýşüp geň galyp, agyzlaryny açyp, başlaryny ýaýkap pyşyrdaşýardylar. Nagom bu gyzy öýüne Mowaba ibermelidir. Bize bärde onuň ýalylar gerek däldir. Hawa, men ylalaşýan, emma kim Nagony öz ýanyna alar? Ýok, men-ä almaryn. Men öz maşgalamy zordan ekleýärin. Mende ýer ýok. Onuň bilen näme bolar? Hudaý ol hakda alada eder. Ilkinji miweleriň hasyly baýramynyň ertesi Rut ýerinden turup meýdanda galan däneleri ýygnamaklyga Nagomydan rugsat sorady. Rut seni hiç kim hem kabul etmez diýip, Nagomy aýtdy. Emma kanun rugsat berýändir. Kanuny hemmeler ýerine ýetirýän däldir. Meniň ärim we ogullarym. Eje jan, men gidip däne ýygnamalydyryn. Bu ýeke-täk çykalga. Men seniň üçin gorkýan. Meýdanda erkekler işleýärler we olar seniň göwnüňe degip bilerler. Mowaply gyzy masgaralamakda olar hiç bir zatdan gaýtmazlar. Onda men aýallaryň ýanynda işlärin. Olar hem oňat däldirler. Eger seniň bilen bir zat bolaýsa, Onda men näme etmelidigimi bilmeýärin. Rut gaýynenesini gujaklap ogşady. Hudaýyň özümi gorap, Onuň meniň galkanym bolmagy hakda dileg ederin, diýip, Nagomynyň gorkan gözlerine seretdi-de, Rut ýylgyrdy. Belki-de, Hudaý meni rehimli adamyň meýdanyna elter we ol adam meniň däne ýygnakmaklygyma rugsat berer. Sen habardar bolmalysyň. Hökman. Hiç kime-de arkaňy öwürme. Men seresap bolaryn. Bolýa gyzym, gidiber, diýip, Naomi ahyrynda rugsat berdi. Rut ýol bilen gidip, orakçylaryň işleýän birinji meýdanynda saklandy. Emma ol ýerde bary-ýogy bir salym saklandy. Orakçylaryň biri oňa tarap daş oklady. Rut gygyrdy. Daş onuň ýaňagyna degdi. Aýallaryň gykylygy zerarly Rut ol ýerden ylgap gitjek bolup büdredi. Mowaply jelep, bu ýerden aýagyňy çek! Gelen ýeriňe dolan! Ýaňagyndan akýan ganlary saklamaga synanyşyp, Rut ol ýerden daş gitdi. Beýleki meýdanda ýaşaýan orakçylar hem akgöwünli däldiler. Mowaply jelep, Biziň meýdanlardan git-de, özüň ýalylaryň ýanyna bar! Biziň erkeklerimizden hem daşrak dur! Rut ýene beýleki meýdana baranynda, ol ýerde işleýän erkekler höwes bilen oňa seretdiler. Meniň gözelim, gelsene bärik! diýip, gözegçi gygyrdy. Seniň bilen samanda oýnaşmaga men şat bolaryn! Beýleki erkekler bolsa gülüşdiler. Rut ýola ylgap çykdy. Ýüzi ot kimin ýanyp barýardy. Erkekler bilen aýallar bolsa onuň üstünden gülýärdiler. Olar ony masgaralamaklaryny dowam etdirdiler. Rut, heniz hasyl ýetişmedik bugdaýly meýdanlaryň arasy bilen ýoluny dowam edýärdi. Ahyrynda, ol ýene bir arpaly meýdana geldi. Bu ýerde erkekler guşaklaryny daňyp, arpa orýardylar. Olaryň yzlaryndan Bir aýal orlan arpalary daňyp barýardy. Arpa başlary ýygnaýanlar ýokdy. Ruhdan düşen Rut bu ýagdaýyň meýdanyň hojaýynynyň garyplar hakda edýän aladasynyň şaýatdymyka diýip öz içinden oýlady. Arpa başlaryny ýygnaýanlaryň ýokdugyny Rut bu meýdanyň Beýtlahamda gaty daş ýerleşenligi bilen düşündirip bilýärdi. Ol seresaplyk bilen töweregine göz aýlady. Meýdanyň hojaýynynyň akgöwünli adamdygy mälimdi. Çünki ol özüniň işçileriniň dynç almaklary üçin çatma dikipdi. Meýdanda işleýän käbir erkekler we aýallar aýdym aýdýardylar. Gorkusyny basyp ýatyryp, Rut çatmanyň ýanynda duran gözegçä ýakynlaşdy. Bu uzyn boýly, berk bedenli mertebeli adamdy. Rut ellerini we gözlerini aşak sallap, oňa tagzym etdi. Essalawmaleýkim, hojaýynym. Näme işleýäň, aýal? Rutuň ýüregi dürküldäp urýardy we ol ýerinden turup göni durdy. Erkek ony başyndan aýagyna çenli synlady. Özüniň özge milletli bolanlygy üçin hojaýyn onuň Däne ýygnamaklygyna razy bolarmyka? Men orakçylaryň gaçyran arpa başlaryny ýygnamaga sizden rugsat soramaklyk üçin geldim. Eger gerek bolsa, onda Rut haýyş etmäge taýyndyr. Ýüzüni çytyp, erkek onuň haýyşy hakda oýlanyp, sesini çykarman durdy. Onsoň gözegçi başyny yryp, Ruta ýüzlendi. Eger sen meýdanyň burçlaryndan we gyralaryndan ýygnasaň, onda şol ýerlerde kän arpa başlaryny taparsyň. Rut uly ýeňillenmäni duýdy. Ol uludan demini alyp, mähir bilen ýylgyrdy. Minnetdardyryn, hojaýynym, diýip, ol ýene-de tagzym etdi. Minnetdar. Erkek oňa şeýle bir ünsli seretdi welin, hatda Rutuň ýüzi gyzaryp, ol çaltlyk bilen ýüzüni aşak sallady. Işçilerden daşrak dur! diýip, ol soňky sözüni aýtdy. Hawa, meniň hojaýynym, diýip, Rut ýene bir gezek oňa tagzym etdi. Akgöwünligiňiz üçin minnetdardyryn. Ondan daşlaşyp barşyna, Rut özüne hojaýynynyň üns bilen seretýändigini duýdy. Rut çaltlyk bilen meýdanyň o çetine tarap gideninde, işçiler oňa üns berdiler. Orakçylaryň yzyndan arpa başlaryny ýygnaýan aýal ýylgyryş bilen Ruta bakdy. Hiç kim hem ony masgaralamady we daş hem oklamady. Işçiler oňa degmediler. Olar ýene-de öz işleri bilen bolup, aýdym aýdyp başladylar. Minnetdarlykdan dolan Rut rahatlandy-da, işe girişdi. Onuň hiç hili guraly ýokdy. We ol ýalaňaç elleri bilen arpa başlaryny aýyrmaly boldy. Tizden eller gabarçakdan doldy. Ol sagatma-sagat işleýärdi. Şol bir wagtyň özünde bolsa gün ýakyp barýardy. Ýadawlyk we jöwza zerarly gyzyň kellesi aýlandy we ol agajyň kölegesinde oturdy. Biraz dynjyny alyp, ol ýene-de işe girişdi. Men edil garynja kimin bütin bahar we tomus däne ýygnaryn. Şonda biziň üçin ol bütin gyşa ýeter, diýip, Rut öz içinden oýlandy. Her bir sagat wajypdy we zähmet çekmeklige berlen mümkinçilige minnetdar bolup, özüni bütinleý işe bagyşlady. Orakçylaryň aýdymlary Rutuň ruhuny galdyrýardy. Ýer we ondaky ähli zatlar Hudaýyňkydyr. Ýeriň we gögüň Ýaradyjysy, bar zadyň Hojaýyny, Ol bizi müsürlileriň gulçulygyndan azat etdi. Onuň ady mukaddesdir. Rut işleýärdi we aýdymyň sözlerini ýatlap, olar bilen bile aýdym aýdyp başlady. Diňe bir meýdandan başga, ähli meýdanlarynda işiň gidişini Bowaz barlady. Ol ata münüp, Ýol bilen gidip barşyna meýdanda gözegçi bilen işçileri göreninde, olar bilen salamlaşyp elini galdyrdy. Derwezeleriň alnynda oturýan ýaşulularyň käbirleri Bowazyň yzyndan başlaryny ýaýkap, Näme üçin ol meýdanda şeýle kän wagt geçirmeli diýip hasaplaýar diýip, öz-özünden soraýardylar. Onuň gözegçileri özlerini ynamdar adamlar kimin görkezdiler. Näme üçin Bowaz olara bütin işleri tabşyryp, dynjyny alman, özüne laýyk adamlar bilen gepleşmeýär. Näme üçin onuň hasyl ýygnamaklyga gatnaşmagy halap, hiç haçan hem hasyl baýramçylygyna gatnaşmaýandygyna düşünip bilmeýärdiler. Ýeriň ýylda dört gezek hasyl berýän döwürlerinde Bowaz kiçi oglan bolanynda, ol kakasynyň meýdanynda işläpdi. Ýurduna açlyk geleninde Bowaz ýigit ýetipdi we ol şonda hem meýdanda zähmet çekipdi. Elbetde, hemmeleriň günlerini eklemeklikleri üçin göreşenlerinde Bowaz Hudaýyň rehimi arkaly arkaýyn ýaşapdy. Köpleri öz ýerlerini satyp, beýleki ýerlerde oňat durmuş gözläpdiler. Günälerini boýun alyp, Hudaýa dolanmaklygyň deregine, olar umytsyzlyga uçrap, Hudaýdan has-da daşlaşypdylar we tekepbirlik bilen Bagala we Aştarata sežde etmekliklerini dowam etdiripdiler. Elimelek hakykat ýoluny taşlapdy. Bowaz öz doganyny ynandyrjak bolupdy, emma dogany hatda ýakyn garyndaşlarynyň hem maslahatyna gulak asýanlardan däldi. Eger çörek bermeýän bolsa, onda bu wada berlen ýerden näme peýda bar? Özleriniň wepaly bolmadyklary üçin Hudaýyň ysraýyllary terk edendigine Elimelek düşünmäge ukyply däldi. Bulara sežde etmekligiňi bes et-de, şu ýerde gal, öz ogullaryň üçin gowulyk hakda oýlan. Öz ýeriňde zähmet çek. Eger sen oňa wepaly bolsaň, onda Hudaý hökman saňa pata berer diýip, Bowaz dogany Elimelege aýdypdy. Wepaly? Men gurbanlyklar getirdim, men sadakalar hem berdim. Hudaý bizden ýumşak ýürege garaşýandyr. Eger etmelisini etýän bolsam, onda men näme üçin ötünç soramalydyryn? Mundan maňa näme peýda bolar? Özüňi menden oňat ýehudy hasaplap, wepaly galaýaryn diýip oýlaýarmyň? Menden oňat zadyň, bu seniň ýeriňdir. Elimelek özüne Hudaýyň berýän patalaryny görmeýärdi. Bowaz geçmiş hakda oýlanmaklyk islemedi. Emma agyr zähmet bilen basyp ýatyraryn diýip hasaplan, bireýýäm ýatdan çykarylan ýatlamalar ýüreginde direldi. Emma bu ýatlamalar daşly diwarda ösýän ýowşana meňzeýärdi. 20 ýyl mundan ozalky dogany bilen bir-birlerine aýdyşan gödek sözlerini ýatlamaklygyň näme peýdasy bolar? Biriniň öz başyna bela getirmeziniň öň ýanynda oňa kömek etmekligiň şowuna düşmedik synanyşygynyň agyrysyny we gaýgysyny janlandyrmagyň näme peýdasy bolar? Hatda şol açlyk ýyllarynda-da özüne Hudaýyň nähili pata berendigine Elimelek hiç-de düşünmedi. Elimelek patalydy, emma muny görer ýaly ol kördi. Bowaz doganyny uzak wagtlap yrdy, emma garyndaşlyk gatnaşygynyň dargamagyndan we özüniň dogany tarapyndan ýigrenilmeginden başga. zada eýe bolmady. Bowaz özüniň derwezelerde durup, Elimelegiň Nagomyny we çagalaryny alyp, Beýtlahamdan gidişini soňky ýyllaryň içinde edil şu gün irden bolan waka kimin ýatlaýardy. Wah, Nagomy, mähriban Nagomy, durmuşdan doly bolan Nagomy! Özüniň gaýgysynyň çuňlugyny hiç kimiň bilmeýändigine seretmezden, şol gün Bowaz aglapdy. Şondan başlap Hudaý Bowaza rehim edipdi we onuň sowgatlary şeýle bir baýdy welin, hatda tebigy halda mätäçlere hem ýetýärdi. Ençeme ýyllap üstünlik Bowazyň hemrasy bolupdy we ol minnetdarlykdan doludy. Ol hemişe-de özüne gerekli bolanyndan artyk gazanýardy we munuň üçin diňe Hudaýa minnetdar bolmalydygyny ol bilýärdi. Bowazyň ýürek arzuwyny Hudaýyň amala aşyrmandygyna seretmezden, Bowaz şonda-da oňa alkyş aýdardy. Hudaý ýeriň we gögüň hökümdarydyr we adamyň özüniň eýe bolmadyk zadyny sorap, ol sebäpli gaýgylanmaklygy dogry däldir. Durmuşy öz bolşy ýaly kabul etýändiginde Bowaz rahatlanma tapardy we bary üçin Hudaýa minnetdarlyk bildirerdi. Aýlawdan soň Bowaz öňünde hasylly ýetişen arpa meýdanyny gördi. Orakçylar işläp aýdym aýtýardylar. Ol ýylgyrdy. Ol hyzmatkärleriniň diňe günlerini görmekleri üçin işlemän, eýsem etýän işlerinde şatlygy duýmaklaryny Bowaz isleýärdi. Durmuş şadyýan bolmalydyr we öz hyzmatkärleri üçin hem şeýle bolar ýaly, Bowaz elinden gelenini edýärdi. Erkekleriň we aýallaryň işden we iýip-içmekden alýan lezzetlikleri Hudaýyň sowgadydygyna hiç hili şübhe ýokdur. Meýdanyň iň çetinde bir ýaş aýal işleýärdi. Bowaz ony öň hiç-de görmändi. Emma geýiminden onuň özge milletlidigi düşnüklidi. Mowaply arpa başlaryny ýygnaýanlaryň köpleri şäherden daş bolmadyk meýdanlarynda galýardylar. Näme üçin bu aýal beýle uzaga geldikä? Ol atyny çatmanyň ýanynda daňyp, meýdana howlugyp girdi. Salam, Şemeş! Görýärin weli iş gowy gidýär. Hakykatdanam, hasyl hatda geçen ýylkydanam has oňat. O taýda işleýän gyz kim? Bu ýaş aýal Mowapdan, ol Nagomy bilen Beýtlahama dolanyp gelipdir. Şu ýerden ol orakçylaryň yzlaryndan arpa başlaryny ýygnamaklygyny menden haýyş etdi. Bir salym şo ýerde dynç almaklygyndan başga bütin wagt ol ýadaman işleýär. Nagomyň gelni olaryň Beýtlahama dolanyp gelenlerinden biraz wagt geçmänkä Bowaz olar hakda eşidipdi. Şondan bäri halk bu ýaş mowaply gyz hakda gürrüň edýär. Däne ýygnamaklyk üçin ol bu ýere uzakdan gelipdir. Beýleki meýdanlarda oňat bolmanlygy onuň ýüzünden belli. Bowaz gözegçä seretdi. Diýmek, bu ýere gelmekligi bilen ol gowy edipdir. Öz elini Şemeşiň egnine goýdy-da, ýylgyrdy. Ýaş oglanlar bilen gürleş-de, olaryň gyzyň göwnüne degmezligine üns ber. Bowaz meýdandaky beýleki işçilere tarap gitdi-de, olar bilen salamlaşdy. Hudaý siziň bilen! Goý, Hudaý saňa pata bersin! diýip, olar jogap berdiler. Bowaz meýdanyň çetinde işleýän ýaş aýalyň ýanyna baranynda, ol aýal işini bes etdirip, hormat bilen onuň öňünde baş egdi. Ol onuň gözlerine seretmedi, emma edil guluň öz hojaýynyny garşy alyşy kimin garşylady. Ol hojaýynyna adaty bolmadyk hormat goýdy. Aýalyň elindäki arpa baldaklarynyň titreýändigini göreninde Bowazyň ýüregi ýumşady. Gyzym, meni diňle! diýip, ol mähir bilen ýüzlendi. Bu ýerde biziň bilen galyp, däne ýygna we beýleki meýdanlara gitme. Meniň meýdanymda işleýän aýallaryň yzlaryndan dur. Seret, olar meýdanyň haýsy bölegini ýygnaýarlar we olaryň yzlary bilen git. Erkekleriň seniň göwnüňe degmezleri hakda men olar bilen gürleşdim. Suwsanyňda bolsa, olaryň guýudan getiren suwlaryndan alyp iç. Ol geň galyp, hojaýynyna bakdy. Minnetdardyryn. Aýalyň ýüzüni ýylgyryş gaty görmegeý etdi. Onuň Gara gözlerine seredeninde Bowazyň ýüreginde geň duýgy peýda boldy. Bu näme? Şu wagt we şu ýerde aýala bolan höwesi duýup Bowaz çekindi. Onuň ýaşy bu aýaldan iki esse uludy ahyryn. Näme üçin siz maňa beýle akgöwünlisiňiz? Diýip, ol ýakymly ses bilen sorady. Men bary-ýogy özge milletlidirin. Onuň bilen özge milletli ýaly hem gatnaşyk edipdiler. Ýüzünde bolsa ýara we gan yzlary hem bardy. Hawa, men bilýärin. Ýöne şeýle-de men gaýyneneň adamsynyň aradan çykanyndan soň ol hakda edýän aladalaryňdaky Söýgiň we akgöwünligiň hakda hem bilýändirin, diýende özüni dolduryp barýan duýgulardan onuň sesi ýogynlady. Özge halkyň arasynda ýaşamaklygyň üçin öz kakyňy, ejeňi, watanyňy taşlandygyň hakda eşitdim. Onuň ganatlarynyň astynda gaçalga gözläp gelen Hudaýyň bolan Ysraýylyň Hudaýyndan saňa doly sowgatlar bolsun. Elbetde, özüňe degişli bolanlara Hudaý özüniň beýik rehimini eçdi. Nagomy bilen hem şeýledi. Indi bolsa bu aýal bilen hem şeýle boldy. Rutuň ýüzi gyzyl reňke boýaldy. Hojaýynym, men seniň rehimiňi saklaryn diýip umyt edýärin diýip, Rut jogap berdi. Özümiň seniň gyrnaklaryň hatarynda bolmasam-da, sen meni rahatlandyryp, ýüregimden tutar ýaly edip geplediň. Ýene-de ýara yzlaryna üns berip, Bowaz sorady, Seni kimdir biri urdumy? Rut ýüzüni çytdy. Gözlerinde bolsa howsala peýda boldy. Hereketlerine üns bermän, Rut ýaralary gizlejek bolup, elini galdyrdy-da, başyny aşak sallady. Diňe bir kiçijik daşjagaz. Ol maňa ol zyýan ýetirmedi. Meniň pikirimçe muňa garaşaýmalydym. Eger bu sözler şeýle gatnaşygy üýtgedip bilsedi. Bu meniň meýdanymda bolan däldir diýip umyt etýän, diýip, ol ýüzüni çytyp aýtdy. Ýok, bu bärde bolmady, diýip, Rut howlugyp jogap berdi. Şu ýere gelenim bäri hiç kim hem meniň göwnüme degmedi. Goňşularynyň haýsydyr biriniň Ruta şeýle gödek bolandygy hakyndaky pikir sebäpli Bowaz utandy. Bowaz Rutuň özüni howpsuz duýmaklygyny isleýärdi, emma özüniň bu aýala bolan ünsüni onuň ýalňyş düşünmeginden gorkýardy. Ol görmegeý, ýaşajyk aýaldy we Bowazdan ençeme ýaş bolan erkekleriň ünsüni kabul edýändigi şübhesizdir. Meniň hyzmatkärlerimiň arasynda sen arkaýyn bolup bilersiň. Bu ýerde seniň göwnüňe degmezler. Bowaz Ruty iş başynda taşlap ondan aýrylyp gidişine, şeýle gyzy aýallyga alandygy bilen Mahlonyň özüni akylly är ýaly görkezendigi hakda oýlandy. Özge milletli aýallaryň hemmesi ýewreý erkekler üçin nälet däldirler. Olaryň hemmesi öz ärlerini hakyky Hudaýdan butlara sežde etmeklige mejbur etmändirler. Käbir özge milletli aýallar özleriniň ynamlaryna görä Hudaýyň saýlan halkynyň arasynda ýaşadylar. Şeýle aýallaryň biri onuň ejesi bolan Rahawdy. Ol şäheriň diwarlaryndaky özüniň öýüne iki ýewreý içalyny goýberipdi. Hiç zatdan utanman, Rahaw edermenlik bilen özüniň ýewreýleriniň Hudaýyna bolan ynamyny aýan edipdi. Şol içalylaryň biri hem Bowazyň kakasy Salmondy. Hudaý onuň ata-enesini ýalkapdy. Çünki olar bir-birlerini bütin ömür söýüpdiler. Muňa garamazdan, Hudaý öz halkyny özge milletliler bilen birikmegiň getirip biljek belalary hakda duýdurypdy. Erkekler aňsatlyk bilen aýallarynyň mekirligine girip, Hudaýdan daşlaşýardylar. Emma bu özge milletli aýal kimkä? Elbetde, bu ýaş mowaply aýal Hudaýyň saýlanlarynyň biridi. Mowapdaky durmuşyny terk edip, Nagomy bilen Beýtlahama gelmekligi bilen ol öz ynamyny aýan edýärdi. Bu gyz ynamy çägeli dagdaky daşa meňzeýän Bowazyň ejesine meňzeýärdi. Bowaz Hudaýyň saýlanlaryny olaryň ýewreý halkyna degişliligi däl-de, hut şu ynamyň tapawutlandyrýandygy hakda kän oýlanýardy. Çünki Hudaý hut şu wagt we hemişe-de özüne degişli boljaklary saýlaýardy. Ýöne, belki-de, kakasynyň özge milletli aýal bilen guran nikasyny düşündirip, ony aklaýan Bowazyň ýüregindäki köne öýkedir. Hatda, ençeme ýyllaryň geçendigine seretmezden, ol henizem kabul etmezligiň agyrysyny duýýardy. Ýarym kenganly bolandygy sebäpli, bir wagtlar ol ýigit hökmünde kabul edilmeklikden mahrum bolmanmydy näme? Hudaýyň halkynyň arasynda diňe Ybraýymyň tohumyndan bolanlary Hudaý dogry adam hasaplaýar. Ynam bolsa bary-ýogy saýlanan halka degişli bolmaklygyň netijesidir diýýänler bardy. Bowaz. Meýdanyň gyrasynda saklandy-da, däne ýygnaýan ýaş aýala seretdi. Onuň şäherlidigi hakda geýimleri güwä geçýärdi. Ýöne ol bu ýerde, onuň meýdanynda jöwzada agyr işi ýerine ýetirip, bu mümkinçilik üçin minnetdardy. Näme üçin ol beýle hyjuw bilen işleýärkä? Özüniň gaýynenesini bakmak üçin. Öz halkynyň arasyndan şu ýaş aýal ýaly Ybraýymyň neslinden bolmadyk biri üçin şeýle hyzmat çekýän biri tapylarmyka? Bowazyň ýüreginde bu zatlar yrgyldady, hem agyry, hem şatlyk. Şeýle pursat ol näçe ýyldan bäri duýmandy. Bowaz öz üstünden güldi-de, yzyna öwrüldi. Gynansa-da, Rut gaty ýaşdy, özi bolsa gaty garry. Rut öz adyny tutup, bir erkegiň çagyrýandygyny eşitdi. Başyny galdyryp, ol öz çagyranynyň ýanynda durup, eli bilen ýanyna çagyrýan Bowazy gördi. Bärik gel we biziň naharymyzdan iý. Eger isleseň, çöregiňi şeraba batyraý. Elindäki arpalary emaý bilen goýup, çadyra tarap gideninde, Rutuň ýüregi sessiz we agyrlyk bilen urýardy. Şeýle hormatly adamyň tozanly geýimli, erbet ysly, özge milletli aýaly çagyryp, öz orakçylary bilen naharlanmagy teklip edenine Rut gaty geň galdy. Çadyra girmezinden ozal Rut elini ýuwdy. Orakçylaryň bakyşlary sebäpli Rut utandy. Olar üns bilen Ruty aýagyndan kellesine çenli gözden geçirdiler. Aýallar bolsa Öz aralarynda pyşyrdaşdylar. Men şu ýerde otursam bolarmy? diýip, Rut eli bilen gyrnaklaryň arasyndaky boş ýeri görkezdi. Hemmelerden ýakynda oturan gyz biraz süýşüp ýer berdi. Eger hojaýynymyň özi çagyran bolsa, onda men ýok diýiberinmi? Rut gyzardy. Boşan ýerde oturanda, Rut gapdalyndaky gyzyň çete çekilendigine üns berdi. Ellerini dyzyna goýup, Rut başyny aşak egdi we gözlerini ýumdy. Bowaz nahar üçin Hudaýa minnetdarlyk bildirdi. Bowaz sözüni gutarandan soň, hemmeler ýene-de gepe başladylar. Olar Ruty öz gürrüňlerine çekmek islemediler. Rutuň özi-de olardan muňa garaşmandy. Hojaýynynyň özüniň hyzmatkärlerine nahar berýändigini görüp, Rut haýran galdy. Rutuň ýanyna gelip, ol oňa esse kän berdi. Rut haýran galyp oňa seretdi we özüniň ellerine hojaýynyň ýüzüni çytyp seredýändigini gördi. Rut çaltlyk bilen olary aşak gizledi. Belki-de, ol düzgüni bozandyr. Gözlerini galdyrmaga gaýrat edeninde, hiç kim hem oňa seretmeýärdi. Hemmeler öz gürrüňi bilen meşguldy. Ol gaty açdy. Açlygyny doýdurar ýaly, Bowaz oňa artygy bilen beripdi. Berlen naharyň ýarysyny Rut Nagomy üçin saklady. Onsoň ol bir döwüm çörek aldy-da, ony şeraba batyrdy. Haýallyk bilen, bilesigeliji pyşyrdylar bes edildi. Ýaş aýallar edil erkekler ýaly gepleşip, gülüşýärdiler. Rut gizlinlik bilen öz gözegçileriniň ýanynda oturan Bowaza üns berýärdi. Hormatlydygyna seretmezden erkekler edil iki dost ýaly gürrüň edýärdiler. Gözegçi ýaş ýigidi we Bowaz onuň kakasynyň ýaşlaryndady. Bu ýigit gara saçly we gara gözli güýçli erkekdi. Bowaz bolsa görmegeý däldi. Onuň saçlary we sakgaly agaryp başlapdy. Aýaly höweslendirer ýaly onda hiç zat ýokdy. Ýöne onuň akgöwünlidigi Ruty özüne çekdirdi. Onuň mähirli aladasy Ruta uly täsir etdi. Bowaz kellesini öwrüp, Rut tarapa seredeninde, ol ýene-de gözlerini aşak dikdi. Ol erkegi, esasan-da şeýle hormatly erkegi synlamaly däldir. Rut Beýleki tarapa seretdi we ýigitleriň açyk we ünsli bakyşlaryna duşdy. Olaryň biri gyza bakyp, uludan ýylgyrdy. Rut ondan gözüni aýyrdy-da, onuň bakyşynyň özi üçin ýakymly däldigini görkezdi. Rut nahar başynda kän oturmady-da, meýdanyň o çetine tarap dolanmaga howlukdy. Şol ýerde ol gyrnaklaryň gaharyny getirmän, orakçylaryň hem peýdaly bolmadyk ünslerinden gaçar. Orakçylaryň meýdana dolanmazlaryndan ozal Bowaz Şemeşi çete çykardy. Ýaş ýigitler mowaply aýala üns berýärler. Şemeş gülümjiredi. Dem alyp bilýän her bir erkek hem oňa üns berer. Seret, hiç kim onuň göwnüne degmesin! Gözegçiniň ýüzünden gülki aýryldy. Elbetde, diýip, başyny atdy. Bowaz elini onuň egnine goýdy. Onuň bilen hiç kimiň erbet gatnaşyk etmekligine ýol bermejekdigini bilýärdi. Emma, hatda meniň hyzmatkärlerimiň arasynda-da mowaply aýalyň bardygy bilen aladalanýan adamlar bar. Ýaş aýallar, diýip, Şemeş aýtdy-da, dodaklaryny berk ýumdy. Bowaz elini onuň egninden aýyrdy. Onuň barmaklaryndaky ýara yzlaryna üns berdiňmi? Gözegçi ýüzüni çytyp, Rutuň işleýän tarapyna seretdi. Onuň hiç hili guraly ýok. Gaty dogry aýdýaň. Men gidenimden soň onuň ýanyna bar-da, hyzmatkärleriň yzlaryndan onuň däne ýygnamagyny aýt. Bu ýaş aýala wagt ber we özüni çörek bilen üpjün etmegine rugsat ber. Onsoň Bowaz ýanyna ýaş ýigitleri çagyrdy. Olar onuň daşyna üýşenlerinde, ol olaryň her biriniň gözüne seretdi. Siziň her biriňiz arpa başlaryny ýygnaýan gyza üns berensiňiz. Onuň ady Rutdur we ol özüniň gaýyn enesi, biziň bolsa doganymyz bolan Elimelegiň aýaly Nagomy hakda alada etýändir. Goý ol orakçylaryň yzlaryndan arpa başlaryny ýygnasyn. Ony saklamaň, arpa başlaryny onuň üçin galdyryň. Goý ol olary ýygnasyn we onuň göwnüne degmäň. Onuň üçin etýänleriňiziň baryny meniň üçin etýänsiňiz. Nesihat alanlaryndan soň orakçylar meýdana dolandylar. Bowaz bolsa atyna mündi. Bowaz, Ýaş mowaply hakda gaýgylanma, diýip, Şemeş aýtdy. Bar buýruşyň ýaly hem bolar. Bowaz meýdanlarynda orakçylara we arpalary baglaýan aýallara seretdi. Ol öz meýdanynda işleýänleriň baryny söýýärdi we olaryň özlerini ejizler bilen mynasyp alyp barmaklaryny isleýärdi. Rut ýeke işleýärdi. Belki-de, Hudaý oňa rehim edip, biziň halkymyzdan birini onuň üçin är saýlar, diýip, Bowaz Şemeşe seretdi we ýylgyrdy. Goý, Hudaý seniň bilen bolsun, dostum! Şemeş hem jogap edip ýylgyrdy. Seniň bilen hem, hojaýynym! Bowaz öz meýdanynda işleýän ýaş mowaply aýala seretmeklik isleginden ýüz döndürip, Beýtlahama gidýän ýoldan gözüni aýyrman atyny çapyp gitdi. Munuň deregine ol özi üçin gymmat bolan aýala we onuň bilen birlikde bu ýaş aýala hem kömek bermeklige mümkinçilik beren Hudaýa minnetdarlyk bildirdi. Mähriban we durmuşdan doly bolan Nagomy, bir wagtlar Bowazyň öz aýaly hökmünde görmek islän gyzy. Rut ýerinden turdy-da, daşlaşyp barýan Bowaza seretdi. Hudaý maňa we meniň gaýyn eneme bolan akgöwünliligi üçin bu adama pata ber. Onuň garry çagynda oňa şatlyk ber. Rut ýylgyrdy-da, ýene-de arpa başlaryny ýygnamaga başlady. Onuň ýanyna gözegçi geldi. Rut işlemegini bes etdirdi-de, hormat bilen oňa tagzym etdi. Men saňa Bowazyň buýrugyny ýetirmelidirin, diýdi. Orakçylaryň ýanynda arpa başlaryny ýygna, olar saňa degmezler. Rut Bowazyň atyny çapyp barýan ýoluna seretdi. Men hiç haçan-da şeýle akgöwünli adama duşmandym. Bowaz ýalylar gaty azdyr diýeninde, gözegçiniň dodaklary gaýgyly ýumuldy. Hudaý seni bu meýdana getirdi, goý ol seni geljekde-de gorasyn diýip, ol beýleki hyzmatkärler tarapa başyny atdy. Olaryň ýanlaryna bar. Aýallar işläp aýdym aýdýardylar. Hudaý meniň galam, meniň gaýam, meniň halasgärim. Ol meniň Hudaýym we men Oňa alkyş aýdaryn. Ol meniň atalarymyň Hudaýy we men Oňa alkyş aýdaryn. Ol urşujy Hudaý, hawa, Onuň ady Biribardyr. Rut aýdymyň sözlerini çalt ýatlap, olar bilen bile aýdyp başlady. Olar bolsa Ruta geň galyp seredýärdiler. Käbirleri bolsa ýylgyrdylar. Aýallaryň biri arpa başlar alyp, oňa uzatmaklygy makul bildi. Rut minnetdarlyk bilen başyny egdi. Ol agşama çenli işledi. Onsoň arpa başlaryndan däneleri urup, aýyrmaga başlady. Alnan däneleri görüp, ol Hudaýa ýüzlendi, Eý, Hudaý, Sen maňa şeýle kän däne berdiň! Şatlanan Rut ýapynjasynyň uçlaryny daňdy-da, ony arkasyna atyp, özüne garaşýan gowakdaky Nagomynyň ýanyna, Beýtlahama tarap ýola düşdi. Erkekler hem öz aralarynda gülüşýärdiler. Arpa başlaryny ýygnaýan aýala Bowazyň şeýle üns berşini ilkinji gezek görýän. Ol hemişe-de olara akgöwünlidi. Şu ýere gelmekligi üçin ol aýala edermenlik gerek boldy. Meniň pikirimçe beýleki meýdanlarda oňa bet sereden bolsalar gerek. Sen onuň ýüzündäki ýaranyň yzyny üns berdiňmi? Onuň biziň bir dul aýalymyz üçin arpa başlaryny ýygnaýandygyny bilýäňmi? Ýok. Köpler onuň näme üçin bärdedigini bilmeýän bolsalar gerek. Oňa daş oklanlary bu aklarmy ahyryn? Meýdanda baş ýygnaýanlar hakda kanun anyk aýtýar. Şeýle-de, özge milletli aýallar hakda hem anyk aýdýar. Bowazyň ejesi hem özge milletlidi. Öz işiňiz bilen bolup, bar ünsüňizi oňa bermegiňizi maslahat berýän. Aýallar hem öz aralarynda gürleşýärdiler. Erkekleriň arpa başlaryny aýyryp, oňa berýändiklerini görýäňmi? Gyz oňat bolanynda erkekler hem hyzmat ediji bolýandyrlar. Meýdandan gitmezinden ozal Bowaz olar bilen gürrüň edipdir, olaryň bu aýal üçin köpräk däne galdyrmaklaryny buýran bolsa gerek. Hatda hojaýyn hem onuň bilen gyzyklanýar. O taýa seret, görýäňmi? Näme? Şimeý ýene-de oňa seredýär. Elbetde, eger sen Şimeýe göz dikýän bolmasaň, onda muny bilmezdiň. Ol gyz maňa ýaramaýar. Näme üçin? Munuň üçin sebäp gerekmi? Maňa bolsa ol ýaraýar. Nädip? Käbirleri bilen tapawutlykda, bu gyz hyjuw bilen işläp, biderek geplänok. Gaty kän, diýip, Nagomy jaýlaryna girip, arkasyndan ýüküni taşlan Ruty garşy almaklyk üçin ýerinden turdy. Gyzjagazyň ýüzi ýylgyryşdan, gözleri bolsa ýalpyldydan doludy. Bu däneleri nireden ýygnadyň? Saňa kömek edeni, goý, Hudaýyň özi ýalkasyn. Öýe dolanyp gelýänçäm, meni bu adam bilen duşurany üçin Hudaýa minnetdarlyk aýtdym. Onuň meýdany şäherden daşdyr. Ýüzündäki ýaralaryň yzlaryny görüp, näme üçin Rutuň şäherden beýle daş gidendigi hakda Nagomy sorap başlady. Ol jogaby eşitmäge gorkýardy. Ol meýdanyň hojaýynynyň ady kim? Meniň şu gün işlän meýdanymyň hojaýynynyň ady Bowazdyr. Nagomy iki eli bilen bokurdagyna ýapyşdy. Bowaz? Hawa, Bowaz, diýip, Rut gaýynenesi üçin saklan çöregini alyp oňa uzatdy. Ol meni günortan özüniň gyrnaklary bilen hyzmatkärleriniň naharlanýan çadyryna çagyrdy we hemmelere bereninde-de iki esse kän çörek berdi, diýip, ol bir döwüm çörek aldy. Onuň ýaly hormatly adamyň özüni peseldip, işgärlerine hyzmat edişi hakda men hiç-de eşitmändim. Titreýän barmaklary bilen Nagomy çörek aldy. Betlahama dolanyp geleninde ol hatda Bowaz hakda oýlanmandam. Nagomy ol hakda ýadyndan çykarypdy. Ýa-da belki-de Nagomynyň ony ýatlabam ýatlamajak bolandygynda hakykat bardyr. Bowaz hakdaky pikiriň özi Nagomyny utanja goýýardy. Birnäçe ýyl mundan ozal Bowaz Nagomynyň kakasynyň ýanyna gelip, gyzynyň özüne durmuşa çykmagyny teklip edipdi. Onuň gapydan çykan dessine Nagomy özüni nähili alyp barypdy? Bowazyň däl-de, Elimeligiň teklibini kabul etmekligi üçin ol kakasynyň öňünde nädip aglapdy? Emma ol seniň oňa durmuşa çykmagyňy-da teklip etmedi, diýip, kakasy gahardan gyzaryp jogap beripdi. Ol teklip eder, öz kakasy bilen bu hakda gürrüň edendigini maňa onuň uýasy aýtdy. Bowaz, Ol gaty akgöwünli adamdyr, gyzym. Hawa, ol şeýle adamdy. Emma ol gyz ýüreginiň dürküldäp urmagyna mejbur etýänlerden däldi. Nagomy owadan uzyn boýly, görmegeý, ýylgyrýan gözli äre bakmaklygy isleýärdi. Ol Elimelege barjakdy. Onuň ady Meniň Hudaýym patyşa diýmekligi aňladýandyr. Elbetde, bu onuň häsiýeti hakda şaýatlyk edýärdi. Bowaz gözlerinde görýän söýgüsi Nagomyny utandyrýardy. Onuň ünsi Nagomyny utandyryp, onda ýigrenç döretýärdi. Bowaz daşa çekilse bolmazmy? Ol özi ýaly owadan bolmadyk gyzy gözlese bolmazmy? Bu pikirleriň hiç biriniň-de öz kakasyny Bowaza garşy etmejekdigini Nagomy bilýärdi. Ýöne muňa ýardam berip biljek Bir ýagdaý bardy. Bu ýagdaý hakda kakasy ýadyndan çykaran bolsa gerek. Kaka, Bowaz oňat häsiýetli adamdyr. Emma onuň gelip çykyşy şübhelidir. Onuň ejesi kenganlydy. Ol jelep aýaldy. Nagomy ellerini aşak sallap gözlerini berk ýumdy. Eý, Hudaý, şol Bowaz ähli adamlaryň arasynda iň ak göwünlisi bolaýdymy? Bu adamyň öňünde Nagomy özüniň nähili biderek edip görkezipdi. Şeýle güýçli ynama eýe bolan ejesini ýigrenmeklik. Bolup biljek zat däl. Bagyşlanar ýaly däl. Ýöne Naum tarapyndan özüne ýitirilen öýkä seretmezden Bowaz Ruty kabul etdi we ony iki esseläp patalady. Bu adam üçin Hudaýa alkyş aýt. Goý Hudaý ony ýalkasyn diýip, gözýaşlar zerarly titreýän sesi bilen aýtdy. Nagomy onuň hökümini gazandy. Ýöne onuň rehimine duş boldy. Ýaşlygynda Nagomy oňa mynasyp baha bermändi. Emma durmuş oňa ýowuz sapak berdi. Indi Nagomy garrap, akyllyrak bolupdy. Nagomynyň ýüreginde umydyň uçguny peýda boldy. Haýallyk bilen kellesini galdyryp, Nagomy Ruta seretdi. Ol hem saňa, hem-de aradan çykan adamyňa akgöwünlidir. Nagomy gyzyň gözlerinde ynjalygy gördi. Ýewreý däpleri we Nagomynyň halkynyň kanunlary hakda Rut entek kän bilmeýärdi. Nagomy Boazyň özlerine bolan borçlaryny gelnine düşündireninde Rutuň hereketleri nähili bolarka? Naomi Boazdan başga Hudaýa ýaraýan durmuş bilen ýaşamaga synanyşýan adamy bilmeýärdi. Gynansak-da, ýaş aýalyň ýüregi erkegiň ahlak taýdan häsiýetleri bilen boýun egdirilen ýagdaýlary seýrek duş gelinýän. Bu adam biziň ýakyn garyndaşlarymyzyň biridir. Ol biziň neslimizi halas etmeli adamlaryň biridir. Onuň maňa şeýle akgöwünlidigi geň zat däl. Ýok, diýip, Nagomy gelniniň nädogry düşünmezligi ýaly howlugyp ýüzlendi. Bowaz diňe öz garyndaşlaryna akgöwünli bolan adamlardan däldir. Ol hemişe-de mätäçlik çekýänler üçin akgöwünlidi, hatda özge milletlere-de. Onuň ejesi kenganlydy. Dogrusyny aýtsam, ol Ýerihoda ýaşan jelew aýaldy. Diýip, Nagomy sözüni dowam etdireninde, Rut geň galyp, gözlerini ulaltdy. Nagomy düşündirmäge howlukdy. Ol uly ynama eýe bolan aýaldy. Emma Bowazyň ýaş oglan çagynda köpler oňa ýigrenç bilen seredýärdiler. Çünki onuň damarlarynda garyşyk gan akýardy. Ýewreý gany kakasyndan, kengan galy bolsa ejesinden. Halkymyzyň Hudaýyň wada beren ýerini eýelemezinden ozal Rahaw Ýeşuga tarapyndan iberilen içalyny öz öýünde gizläpdir. Ol Gudratygüýçli Hudaýa ynanyp, öz öýüniň penjiresinden aşak asylgy ýüp arkaly iki ýewreý içalyny halas edipdir. Şäher weýran edilende bolsa, olar onuň yzyndan gelip, ony şäherden alyp çykypdyrlar. Şondan bäri ol biziň halkymyzyň arasynda ýaşapdyr. Şol içalylaryň biri oňa öýlenipdir. Onda belki-de Bowaz özüniň ejesi üçin maňa akgöwünli bolýandyr. Ýeke-täk sebäbiniň munda däldigine Nagomy ynamlydy. Hudaýyň saýlanlaryny çagyrýandygyna Bowaz hemmelerden hem gowy düşünýärdi. Eger özüniň halkynyň arasynda ýaşamaklygy üçin Hudaý Rahawy çagyran bolsa, onda ol ýaş mowaply duly hem çagyryp bilýändir. Nagomy öňe egildi. Ol saňa ýene bir zatlar diýdimi? Bowaz Nagomyny ýadyna saldymyka? Öz meýdanyna ýene gelip, onuň orakçylary bilen hasylyň ahyryna çenli meniň galmaklygymy Bowaz aýtdy. Nagomy uly ýeňilligi duýdy. Elbetde, eger onuň ýüreginde şol öňki duýgular bar bolsady, onda ol Ruty goldamazdy. Bu ajaýyp. Onuň aýdyşy ýaly ediber, Rut. Tä hasyl ýygnamaklyga çenli onuň hyzmatkärleri bilen galyber. Beýleki meýdanlardakysy ýaly däl-de, sen ol ýerde howpsuzlykda bolarsyň. Nagomy Rutuň getiren Bowazyň çöregini iýeninde, öz-özüne güldi. Ol gelniniň ýekeje-de dänäni ýere gaçyrmajak bolup, seresaplyk bilen sebede salnyşyna syn etdi. Olar üçin umyt ýitirilen däl ýalydy. Olar üçin gapy goýlupdy we Rut ol arkaly geljege girip, umydyny täzelemegi üçin Olar bu gapyny açmalydylar. Eger Hudaý islese, onda bu gapy Nagomy üçin hem açyk bolar. Nagomy daşdaky gaçýan daşlaryň sesi zerarly oýandy. Gün ýaňja dolupdy. Rut bolsa bireýýäm suwly uly meşigi göterip, yzyna dolanyp gelýärdi. Sen ir turupsyň, diýip, Rut ýylgyrma bilen aýtdy. Men şu gün Beýtlahama gidip, özümiň köne joralarym bilen gürleşmek isleýärin. Rut suwy meşikden uly toýun küýzä guýdy. Bolýa, olaryň sen barada küýseýändiklerine men ynamlydyryn. We. Olarda seniň bilen gepleşmäge gürrüňleri bardyr, diýip, Rut meşigi asdy-da, kellesine ýapynjasyny atdy. Men garaňky düşmänkä geljek bolaryn. Hudaý seniň bilendir, Rut. Rutuň ýüzünde ýylgyryş peýda boldy. Seniň bilen hem, eje jan. Nagom ýerinden turdy. Ýorganyny egnine atyp, ol gowagyň çykalgasyna bardy-da, ýol bilen aşak düşýän Ruta syn edip durdy. Ony şeýle gelin bilen Hudaýyň ýalkany gaty geň. Rut Nagomynyň yzyna eýerip, bagtly geljegiň niýetlerinden we olary amala aşyrmakdan boýun towlapdy. Beýtlahama gelip, Bu gowakda ýadaw, lapykeç, garry aýal bilen ýaşamaklyk üçin ol Kirhaşeretdäki baý durmuşyndan elini üzüpdi. Nagomynyň gelni islän wagty ata-enesiniň baý öýüne dolanyp bilerdi. Emma munuň ýerine ol garyplaryň iň garyby ýaly her gün daňdan işlemäge giderdi. Naomi ondan ýekeje gezek-de arz ediji sözleri eşitmedi. Her gün agşam Rut oňat habarlar bilen şatlykly minnetdarlykdan dolup gelýärdi. Mowaplymy ýa-da ýokdugyna seretmezden Bowazyň akyldarlygyna eýe bolan adam Rutuň oňat häsiýetlerine hökman beýik baha berer. Nagomy hyýallarynyň gaty çuňlaşmanka özüni ele alar we saklanar. Tä baryny anyklaşdyrýança ol Rutuň geljegi hakda çözgüt kabul etmez. Nagomy-da Betlahama baryp, ol ýerdäki ýaşululary gözläp, olara bir zatlary subut etmeklik niýetleri ýokdy. Ýok, ol howlukman, arkaýyn ýörär. Indi özi bilen Rutuň ýaşara jaýlary we iýmäge çöregi bolanynda, howlukmaklygyň wajyplygy ýokdur. Adamlaryň Ruta oňatja syn edip, ony gowuja öwrenmekleri üçin wagt gerek bolar. Çünki şu wagt ony hiç kim tanaman, oňa hormat hem goýmaýarlar. Nagomynyň gadyrdan gelninden başga owadan aýal barmy näme? Bu umydy Hudaýyň özüniň Nagomynyň ýüreginde döredenine seretmezden, ilki bilen onuň ýolbaşçylygyny soramaklyk üçin wagt gerekdi. Nagomy özüniň soňky ogluny jaýlanyndan bäri ilkinji gezek özünde geljegiň bardygyny we durmuşynyň bolsa geçmişde galmandygyna göz ýetirdi. Aýallar hem öz aralarynda gürleşýärdiler. Meniň pikirimçe, ol gowy aýal. Çünki ol saňa ýaraýandyr. Sen ýöne gabanjyklyk edýäň. Çünki Rimon, Neşer we Tiroş şu gün onuň bilen gepleşmäge synanyşdylar. Onuň hiç haçan-da erkekleriň ýanynda işlemeýändigine üns berdiňmi? Hatda ol olaryň bakyşlaryna-da jogap bermeýär. Ol Mahlony gaty söýen bolsa gerek. Elbetde, ol özüniň gaýyn enesine wepalydyr. Meniň ejem Rutuň her gün daňdan işe gitmezinden ozal guýa gelip, Suw çekip, gaýynenesine eltip berýär diýdi. Diýmek, ol gaty ir turýandyr. Şemeş ondan gözüni aýranok. Ähli erkekler hem ondan gözlerini aýyrmaýarlar. Eýýäm durmuşa çykan mowapla hiç kim öýlenmez. Rut bilen gaýynenesiniň öz günlerine gowakda garaşýandyklaryna seretmek gaty gynançly. Olar gowakda ýaşaýarlarmy? Şäheriň daşynda ýerleşen gowakda, ol ýerde çopanlar gyşyny goýunlary saklaýandyrlar, bilýäňmi? Olar şäherde ýaşaýandyrlar diýip oýlapdym. Naomi wagtyny şäherde geçirýär we joralary bilen duşuşyp söwda bilen meşgullanýar. Onuň adamsyna degişli bolan jaý bilen näme boldy? Nagomynyň adamsy bütin maşgalasyny Mowaba göçürmezinden ozal jaýyny we ähli ýerini satandygy hakynda kakam gürrüň beripdi. Hemmeler olar hakda gürrüň edýärler. Aýratynam Rut hakda. Sen gabanjaňlyk edýäň. Men gabanjaňlyk edemok. Onda näme üçin ol saňa hiç ýaramaýar? Özge milletli aýallar biziň erkeklerimizde güýçli gyzyklanmany döredýärler. Özge milletli aýallaryň sinagoga barmaklyk däpleri ýokdur. Bu aýal prozalit diýjek bolýaňmy? Rut her şenbe güni gaýynenesi bilen ýygnaga barýandyr we kanuny okaýan ruhanylaryň her bir sözüni sypdyrman diňleýär. Olar dul aýallar bilen yzda oturýarlar. Ine, belki şunuň üçin hem sen olary ol ýerde gören dälsiň. Ortadaky diwar arkaly neşere seredip bileriň ýaly sen öňde durýarsyň. Tirsa, sen nädip beýle diýip bilýäň? Çünki seniň özüň hem menden gowy dälsiň. Günuzyn Lagata göz dikýäň. Men başga nädeýin? Ol gaty owadan Ýaş aýallar gülki bilen Beýtlahama girdiler. Bowaz, Öýlenmedikmi? diýip, geň galan Nagomy aýtdy. Jorasy Sigaldan bu täzeligi eşideninde, Nagomynyň ýüreginde günäkärligiň ýiti agyrysy peýda boldy. Şu wagta çenli özüne aýal tapmaz ýaly, onuň nämesi ýamandyr? Hiç zady, diýip, Sigal degirmene däneleri dökdi. Onuň aýal gözläre wagty bolmadyk bolsa gerek. Ol bütin ömrüni gazanja bagyşlady. Bowaz beýleki daýhanlara meňzemeýär. Ol her gün meýdanda gezýändir. Eger meýdanda bolmasa, onda derwezelerde oturyp, jedelleri çözmäge kömekleşýär. Eger baýlygyň miras alarlary ýaly ogullaryň bolmasa, onda ol baýlykdan näme peýda? Nagomy, Heniz ol aradan çykan däldir. Eger öýlenmäge islegi bar bolsa, onda ol özüne henizem aýal tapyp biler. Eger ol öýlenmeklik hakda gürrüňe başlasady, onda atalaryň köpleri oýlanman, öz gyzlaryny oňa aýallyga bererdiler. Ol Beýtlahamda iň baý adam boldy. Iň ýeke adam hem bolandyr. Sigal garşy çykdy, Ýekelikden kynçylyk çeker ýaly bu adamyň bagty ýok. Ýöne onuň öýlenmedigi gaty gynançly. Belki-de ol öz ejesi ýaly güýçli ynama eýe bolan kämil, owadan, akylly aýala garaşýandyr. Käbir erkekler amala aşmaýan arzuwlar bilen gezýändirler. Käbir erkekler özlerini söýjek aýala öýlenmeklik isleýändirler. Beýtlahamda hemmeler hem Bowazy söýüp, ony hormatlaýandyrlar. Meniň aýtjak bolýanym, ýagny, belki-de ol özüne aşyk bolan aýala garaşýandyr. Şübhelenýärin. Söýmeklik üçin wagtyň gerekdigine erkekleriň köpleri düşünýärler. Eger gyz öz adamsyny hormatlaýan bolsa, onda nikanyň bagtly boljakdygyna umyt etmäge ähli esaslar bardyr. Sigal, sen akylly aýalsyň. Men hemişe-de akyllydym. Nagomy geň galmagy bes etmedi. Nagomy, Bowazyň göwnüne şeýle güýçli degdimmikäm? Hatda Bowaz şondan soň özüne durmuşa çykmaklygy hiç bir aýala-da teklip etmändir. Bu pikir Nagomyny gaýgylandyrdy. Ýok, Bowazyň şu wagta çenli ýeke galandygyna Nagomynyň eden hereketi sebäp däldir. Bir samsyjak gyzjagaz üçin Öýlenmeklikden el üzer ýaly Bowaz gaty akylly adamdy. Onuň özünden bu barada soraýmalymyka? Nagomynyň ýüregi doňdy. Ýok, hiç haçan! Ony utandyrman, Nagomy Bowaza geçmiş hakda hiç zat aýdyp bilmezdi. Belki-de şeýle etse, onda Nagomy özüniň geljegini-de howp astyna salar. Birnäçe ýyl mundan ozal özüniň Bowaza ýitiren agyrsyny Nagomy ýumşatmak isleýärdi. Haýsy sebäp bilen Bowazyň öýlenmedigine seretmezden, onuň ýekeligi barada oýlanmaklyk gaýgylydy. Erkek adama ýeke ýaşamaklyk gowy däldi. Galyberse-de Bowaz ýaly adam ýeke bolmaly däldir. Hudaý ony ýer we baýlyk bilen ýalkady. Emma Ol onuň durmuşyny doly etýän aýal bilen ýalkamandyr. Aýal oňa ogullar dogrup bererdi. Adam özüniň hususy maşgalasyna eýe bolmalydyr. Birnäçe ýyl mundan ozal gürrüňleriň bardygy meniň ýadymda diýip, Sigal degirmeni aýlamagyny dowam etdirip aýtdy. Sen bilen Bowaz hakda. Ol Nagoma seredip ýylgyrdy. Ol gürrüňler biziň ýörän çägimize barabar gelmez, diýip, Nagomy jogap berdi. Eger ol gürrüňler janlanaýsa, onda mertebeli adamy kemsiderler. Men on dört ýaşymdakam, Elimelek meniň kakama galyň beripdir. Ähli gyzlar saňa göripçilik edipdirler. Elimelek örän owadandy. Elimelegiň jaýy we ýeri satyp, meniň çagalarym bilen Beýtlahama äkideninde-de, olar maňa göripçilik etdilermikä? Sigal haýran galyp Nagoma seretdi. Özüniň gödekligi zerarly Nagomynyň ýüzi üýtgäpdi. Meni bagyşla, joram. Hatda ençeme ýylyň geçendigine seretmezden, şol günüň ajysy henizem meniň ýadymda. Sigal degirmeni aýlamagyny bes etdirip, Nagomyny gujaklady. Bu ýyllaryň ählisinde men sen hakda oýlandym. Nagomynyň gözlerinde gözýaşlar peýda boldy. Ol ýerde, özge ýurtda ýaşan günlerimiziň her birinde men öýe ymtyldym diýip, ol uludan demini aldy. Emma, bulara seretmezden Hudaý. Ruty bermekligi bilen meni ýalkady. Hakykatdanam, diýip, Sigal tassyklady, ol seni edil öz ejesi kimin söýýär. Eger, hatda ol meniň tenimden bolaýanda-da, men ony şundan artyk söýüp bilmezdim. Nagomy, Hudaý ony saňa ýollap, seni ýalkady. Onuň oňat gyzdygy hakda hemmeler diýýärler. Beýle sözler eşitmeklik Nagomy üçin ýakymly boldy. Ruta indi mowaply aýal kimin seretmeýärdiler. Elbetde, onuň işlerini Beýtlahamyň ýaşaýjylary tarapyndan ünssüz galmazlygy hakda Hudaýyň özi aladalanypdy. Emma bir sorag galýardy, Bowaz olara üns berdimikä? Dördünji bap. Işiň gidişinden habar almaklyk üçin Bowaz her gün arpa meýdanyna gelerdi. Her gün ol orakçylaryň ýanynda işleýän ýaş mowaply aýala seresaplyk bilen syn edýärdi. Özüniň ünsi bilen işçileriň arasynda gybatlar döremezlik üçin, ol bu ýaş aýal bilen gepleşmeýärdi. Olar bilen bile naharlanmaga galanynda-da, Bowaz ýaş aýala seretmejek bolýardy. Hiç haçan hem Bowaz şeýle kyn meselä duş gelmändi. Arpa ýygnamagy gutarypdy we indi orakçylara uzyn we ýetişen bugdaý garaşýardy. Indiki birnäçe günüň içinde däne ýygnalar. Nagomy bilen özi üçin bir ýyla ýeter ýaly Rut ýeterli däne ýygnadymyka? Olaryň Beýtlahamyň golaýyndaky gowakda ýaşaýandyklaryny Bowaz bilýärdi. Bu gowagyň ýanynda ýerleşen meýdan Bowaza degişlidi. Emma indiki hasyla çenli däne olara ýetermikä? Bowaz işçilere seretdi. Biziň halkymyzyň arasyndan Mowaply aýalyň dostlary tapyldymy? diýip, ol gözegçiden sorady. Hemmeler oňa haýran galyp, hormat goýýarlar. Bowaz Şemeşden bu hakda soramandy, ýöne onuň sözleriniň manysyna düşündi. Edil özüniň eje bilen bolşy ýaly, Ruta hem diňe daşdan haýran galýardylar. Ýigitler näme, bu mowaply kimdir biri bilen aýratyn gyzyklanýarmy? Rut hemişe-de gyrnaklaryň arasyndadyr. Erkeklere ol üns bermeýär. Beýleki ýaş aýallardan tapawutlykda, bu mowaply aýalyň erkekleriň ünsüni özüne çekjek bolýandygyny hiç haçan hem görmändim. Ol gaty ir meýdana gelip, giç agşama çenli işleýär. Ol öz işinden hoşal ýaly, men onuň gyrnaklar bilen aýdym aýdyşyny eşitdim, diýip, Şemeş ýylgyrdy. Rut hemişe-de özüniň minnetdarlyk sözlerini saňa ýetirmegimi soraýar. Özüň hiç haçan-da onuň bilen gepleşmeýäň. Adamlaryň neneň gepçitdiklerini özüň bilýäň, diýip, Bowaz atyna mündi. Ol saňa ýaraýar, şeýle dälmi? Hemmeler hem bu gyza haýran galýarlar. Bu aýaldan başga şöhrata mynasyp bolan aýaly men hiç haçan hem görmändim. Şäherde-de oňa garşy aýdylan ýekeje-de sözleri eşitmedim. Diýip, Şemeş meýdanda işleýän ýaş ýigitlere seretdi. Ol gowy aýal bolardy. Bowaz özüni birden erbet duýdy. Şemeş Ruta aşyk boldaýdymyka? Bu pikirler geleninde Bowazyň teni tikenekläpdi we duýgy oňa ýaramady. Ol, Adam bagtyna göripçilik edýärmikä? Ýeke adamyň hatda öz dostlarynyň arasynda-da ýeke bolýandygyny onuň özünden başga kim gowy bilýändir? Şemeş, oňat aýal, özüniň agramyndan-da agyr bolan altyndan-da gymmatdyr. Ol adamsy üçin täçdir. Bu ýaş aýal islendik erkege hormat goýýandyr diýende, Bowaz özüne Rutuň seredip, onsoň çaltlyk bilen gözüni aýrandygyny gördi. Şemeşiň oňa üns bilen seredip, ýylgyrandygyny göreninde, Bowaz gaty haýran galdy. Azajyk ýüzüni çytyp, Bowaz başyny atdy. Şemeş, ymtylyşlaryňda Hudaý seni ýalkasyn. Gözegçi tagzym etdi. Goý, Hudaý seniň ýürek arzuwlaryňy amala aşyrsyn. Beýtullahama gidýän ýol uzyn ýoldy. Bowaz atyny hyzmatkärlerine berip, derwezelerde oturan ýaşulularyň gürrüňlerine goşuldy. Ol tä şähere dolanyp gelýän gyrnaklary göreninde diňeç jedelleri çözmäge kömek edip, şäher işleri bilen meşgul boldy. Olaryň arasynda Ruty görende, onuň ýüregi çalt urup başlady. Ol gyzlar bilen bile ýöräp, olaryň gürrüňlerini diňleýärdi we ýylgyrýardy, emma olaryň gürrüňlerine gatnaşmaýardy. Gapdalynda geçip barýan Nagomyny göreninde, Bowaz gaty geň galdy. Ol özüniň gelnini. garşy almaklyk üçin derwezelerden daşa çykypdy. Beýleki gyzlaryň Beýtlahama girenlerinde Nagomy bilen Rut ogşaşdylar-da, salamlaşyp, birki söz aýdyşdylar. Rut bilen Nagomy özleriniň ýaşaýan ýerlerine tarap öwrülenlerinde, gyz Bowaz tarapa seretdi. Ol Bowaza ýylgyrdy-da, hormat goýup başyny aşak sallady. Nagomy hem oňa seretdi. Bowaz olardan gözüni aýyrdy-da, ýaşulularyň gürrüňlerini diňlemekliklige özüni mejbur etdi. Kanunyň haýsy bölegi hakda olar gürrüň etýärkäler? Gözlerini ýumup, ol özüni çuň oýa batan ýaly edip görkezdi. Hakykatda bolsa, ol özüni dürküldäp urýan ýüregini köşeşdirmäge synanyşýardy. Rut Bowazyň meýdanyndan dolanyp geleninde, Nagomy her gün ony soraga tutýardy. Ol Rutuň gyrnaklar bilen orakçylaryň arasynda geçiren wagty barada gürrüňleri eşitmeklerinden keýplenýärdi we Rutuň Bowaz baradaky pikirlerini eşitmek isleýärdi. Emma ol hakda Rut hiç zat diýmeýärdi. Ol iş hakda, şöhratly aýallar hakda gürrüň berýärdi. Käwagtlar Rut olar bilen bile işlän çagynda ýatlan adamlary aýdýardy. Indi umyt üçin Nagomyda esas bardy. Şu gün Ruta garaşyp, ol derwezelerde durdy. Bowaz ony görmedi, emma Nagomy Bowaza syn eder ýaly oňaýly ýerde durdy. Gyrnaklar derwezelere ýetenlerinde, Bowaz nädip başyny galdyrdy? Nagomy Bowazyň Ruta üns beren wagtyny anyk aýdyp bildi. Bowaz meýdana ýygy-ýygydan gelýärmi? Bu hepde dört gezek, geçen hepde bolsa üç. Nagomy haýran galyp öz içinden oýlandy. Hojaýynynyň näçe gezek meýdana gelendigini gyz sanaýar. Bu gowy alamatdy. Ol her gezek seniň bilen gepleşýärmi? Rut kellesini ýaýkady. Ol maňa ilkinji gezek öz meýdanynda arpa başlaryny ýygnamaklyga rugsat bereninden bäri meniň bilen gepleşmedi. Ol gaty işli adam. Hä. Emma saňa azajyk üns bermez ýaly işli däldir ahyryn? Rutuň bu sözleri nähili kabul edendigine syn etjek bolup, Nagomy gelnine ünsli seretdi. Özüne Rutuň garşy çykýandygyny görüp, Nagomy hoşal boldy. Ýok, eje jan, Bowaz maňa gereginden-de artyk üns berýär. Orakçylar meniň üçin arpa başlaryny galdyrmaklaryny buýrup, ol meniň işimi Ýeňil we ýakymly etmedimini ahyryn. Biziň ikimize-de akgöwünligi üçin onuň öňünde borçludyrys. Diňe ol sebäpli biz her bir arpa we bugdaý dänesine eýediris. Ol saňa ýaraýarmy? Rut gözlerini gizledi. Onuň meýdanynda işleýänlerden artyk däl diýip, ol Elimelegiň işlenmedik meýdanlaryna seredip, Gowagyň agzynda otyrdy. Eje jan, näme üçin onuň öýlenmändigine men haýran galýan. Hudaýyň bu adamy baýlyk bilen ýalkap, oňa aýal we ogullar bermändigi düşnüksiz. Nagomy öz içinden ýylgyrdy. Hawa, Rut, bu adamyň owadan bolmadyk daş keşbine seredip, onda ýolbars ýürek bardyr diýip oýlaýandyr. Belki-de, Rutuň bu duýgular başga häsiýete eýe bolanyna çenli wagt gerekdir. Onuň daş keşbinde özüne çeker ýaly zat ýok, diýip, Rut geň galyp gaýynenesine seretdi. Nagom bolsa jogap bermäge howlukdy. Gynansak-da ol şeýle görmegeý däl adam. Bowaz Mahlon ýaly görmegeý däl. Emma men ony owadan däl hasaplamaýaryn. Sen ony Ilki göreniňde, ol seniň üçin owadan göründimi? Rut gyzardy. Men hiç haçan hem oýlanmandym, diýip, Rut başyny ýaýkady. Elbetde ol betnyşan diýip sen hasaplamaýandygyňy aýtmarsyň. Maňa çörek beren adama betnyşan diýip aýdarynmy? Bu hiç haçan hem beýle bolmasyn. Emma men özüm kör ýaly hem alyp barmak islemeýärin. Bowaz ak göwünli adam we ol ýöne wagyz etmän, eýsem, kanuny söýýändir. Emma oňa gyzlaryň ýüreklerini eýeleýän häsiýetler ýetmezçilik edýär. Ol hormata eýe bolan adamdyr. Meniň oglumy söýmekligiňe hormat seni mejbur etdimi? Eger Mahlon owadan bolman kiçi boýly we hor bolan bolsa, onda sen ony halarmydyň? Eje jan, Mahlon ýöne owadan däldi, sen ony edil meniňki ýaly bilýänsiň. Mähribanym, biz şu wagt nikada ýaşaýan adamlaryň arasynda peýda bolýan söýgi hakda gürrüň etmeýäris. Biz Kirhareşetiň köçelerinden ýöräp barýan Mahlony göreniňde. Sende peýda bolan pikirler hakda gürrüň etýändiris. Hudaý meniň ogluny rehimdar boldy. Hiç bolmanda ol oňat aýalyň söýgüsini bildi, diýip, Nagomy gaýgy bilen başyny çaýkady. Biçäre Bowaz. Onuň hiç kimi ýok, indi bolsa gaty giç. Rut howsala düşen ýaly görünýärdi. Näme üçin gaty giç? Ol garry. Eý, Nagomy! diýip, Rut güldi. Ýüz ýaşyndaka Ybraýymyň Yshagy dograndygy hakda sen maňa düýn gürrüň beripdiň. Bowal bolsa heniz onuň ýaşynyň ýarysynda ýaşamady. Mahlonyň bu gyzda jemlenen nähili baýlygy bardy? Eger ol bu gyza ogul beren bolsady, onda Nagomynyň şunuň ýaly tolgunmaklygynyň geregi bolmazdy. Indi bolsa Mahlonyň ady ýitmelidir. Nagomy hereketsiz galyp bilmez. Eý, Elimelek, eger sen güýçli ynama eýe bolan bolsadyň, onda seniň ogullaryň şol aşakdaky meýdandan bugdaý ýygnardylar. Sen Hudaýdan miras alardyň. Sen Onuň wadalaryny yglan edip, kanun boýunça ýaşardyň we edil Bowaz ýaly pataly bolardyň. Munuň deregine, meniň söýgüli ärim, sen Hudaýyň mirasyny terk etdiň we baýlyk baradaky arzuwlaryňa batdyň. Agyr zähmet bilen gazananlaryň ýitirim bolup, tozana öwrüldi. Seniň durmuşyň edil şu meýdan ýaly miwesizdir. Seniň zähmetiň görünmeýär. Hatda seniň biliň miweleri-de aradan çykdylar. Özüňden soň sen hiç zat galdyrmadyň. Elimelek, men senden öýkeleýän, gaty öýkeleýän, meniň tenimiň her bir öýjügi öz durmuşyny biderek geçiren saňa garşy nalyş etýändir. Seniň owadan keşbiňe, süýji sözleriňe ynanyp, aldanandygym üçin men özümden hem nägiledirin. Ýeňil, emma nädogry ýollary saýlamaklygyň bilen öz ýakynlaryňa ýetiren azarlaryňa sen doly düşünmediň. Emma, Hudaýym meni bagyşlap öýüme getireni ýaly, men seni şeýle bagyşlaýandyryn, çünki seniň nähili adamdygyňa seretmezden men seni söýüpdim, galyberse-de, özüň kabul eden kararyň sebäpli seniň özüň hemmelerden-de kän ejir çekdiň. Naomi öz adamsyny söýýärdi, emma muňa garamazdan Elimelegiň Bowaz ýaly däldigini ol hemmelerden hem gowy bilýärdi. Onuň adamsy Hudaýyň wadalaryny terk edip, öz watanyny taşlap, öz ogullaryny özge ýurda äkidipdi. Mowapda Elimelek aradan çykanynda, maşgalasy serişdesiz galypdy. Onuň ogullary özge milletli aýallary alyp, Mowapda aradan çykypdylar. Söýgi gözleri bilen Nagomy hakykaty görýärdi. Elimelek Hudaýa garşy günä edipdi we Ondan ötünç soramaklygyň deregine, ol kesirlik edipdi. Üstünlige öz güýjüň bilen ýetip bolar diýip, onuň adamsy ynanardy. Wah, adam samsyklygy! Bowaz bolsa tersinedi. Hudaýyň özüniň kesir halkyny olaryň butlara sežde edendikleri üçin jezalandyranda, Bowaz Beýtlahamda galmaklygy çözüpdi. Ol Hudaýyň wadalaryny yglan edip, Hudaýyň öňünde dogry durmuş bilen ýaşapdy. Hudaý hem bu adamy onuň berk ynamy üçin ýalkapdy. Indi Bowaz Beýtlahamda baý we hormatly adamdy. Ol ýaşulular bilen şäher derwezelerinde oturyp, bütin şäheriň ýaşaýşyna täsir edýän kararlary kabul edýärdi. Ol özüniň beýik ornuna guwanýardy. Bowaz beýleki üstünlik gazanmadyk adamlar, hatda mowaply ýaş dul aýal hakda hem ýadyndan çykarmandy. Elimelek hemişe şol bir zady gaýtalardy, Hudaý bizi taşlady we şonuň üçin hem men siz hakda alada ederin. Bowaz bolsa öz durmuşynda şeýle diýerdi, Meniň idegçim Hudaýdyr we men Oňa bil baglaryn. Elbetde, şeýle äriň aýaly ýaşap, şatlanyp ýörerdi. Nagomy bolsa Rutuň bagtly bolmagyny isleýärdi. Ol özüniň garry gaýynenesi üçin alada etjek bolup, ähli zatdan geçen mähriban gyzynyň şatlygy bilmekligini isleýärdi. Emma bir sorag ýüze çykýardy, Bowaz onuň garyndaşlaryndan ýeke däldi. Özüne şähere bolan syýahatyndan soň Nagomy özi üçin Bowazdan-da ýakyn bolan bir garyndaşynyň bardygyny bilipdi. Ol adam Bowazdan ýaşrakdy we ol aýallaryň göwünlerinden hem turýardy. Ol erkek Nagomynyň äri Elimelege meňzeýärdi. Rut. Özüne Nagomynyň Bowaz hakda aýdany sebäpli howsalanypdy. Ertesi gün meýdana gelip ol gizlinlikde Bowazy synlaýardy we oňa bolan geň mähirliligi duýdy. Hemmeler-de oňa hormat goýup, ony söýýärdiler. Emma bu söýgi kakaňa ýa-da uly doganyňa bolan söýgi ýalydy. Haýsydyr bir aýal oňa söýgi bilen seretmedikä? Özüniň Mahlony görenindäkisi ýaly, Bowazyň peýda bolanynda kimdir bir aýalyň ýüregi hut şeýle tolgundymyka? Rut muny göz öňüne getirip bilmedi we bu ony gaýga batyrdy. Bowaz näçe ýaşyndaka? 50, 60. Biçäre. Onuň baýlygy kändi. Emma ondan ömür geçeninden soň näme galar? Eý, Ysraýylyň Hudaýy, Bowazyň adynyň ýitmegine ýol berme. Rut Bowazyň Şemeş bilen gürleşýändigine syn edip, onuň nähili mertebelidigi hakynda oýlanýardy. Ol haçan bolsa-da bir wagt gülermikä? Öz meýdanlaryna aýlanman, işgärleriniň ähli zat bilen üpjündigine seretmän, derwezelerde oturyp jemgyýet üçin wajyp kararlar kabul etmäninde ol näme bilen meşgul bolýarka? Onuň dostlary bardy, emma ol özüni söýýän aýala ynanyşy ýaly olara ynanyp bilýärmikä? Ol näme hakda arzuw edýärkä? Rut onuň gözlerinde gaýgyny gördi. Özüni ýakynrak bilmeklik islän adamynyň ýokdugy bilen bu gaýgy düşündirip bilnermikä? Bowaz Rutuň ünsli bakyşyny duýan bolsa gerek, çünki ol Ruta tarap seretdi. Ruty mähirlilik duýgusy doldurdy we ol ýylgyryp, hormat bilen başyny atdy-da, çaltlyk bilen gözüni aşak dikdi. Özüni Hudaýyň şu meýdana adamyň ýerine getirenligi üçin oňa minnetdarlyk bildirmeklige Rutda esas bardy. Özüne Bowazyň ünsli bakyşyny duýup, ýene gözlerini galdyranda, ol beýleki tarapa seredýän eken. Gyrnaklaryň biri olaryň bir-birlerine bakyşlaryna üns berip, bilesigeljilik bilen olara seredýärdi. Öz ýanynda işleýän aýal bilen gepleşip, Rut ýaňaklarynyň gyzarandygyny duýdy. Özüniň hojaýynyna ýerlikli bolmadyk gyzyklanma döredýär diýip, bu aýallar Rut hakda oýlandylarmyka? Ol baý adamdy. Hut şu sebäpli hem Köp aýallar onuň duýgulary hakda oýlanmanam, oňa durmuşa çykmaklygy isleýärdiler. Tolgunan Rut gün galanda ünsüniň baryny işe berdi. Özüniň Bowaza bolan gyzyklanmasynyň nädogry düşünilmegini Rut islemeýärdi. Gybatlar ony abraýdan gaçyryp, utandyryp biler. Rut oňa seretmegiň deregine ol hakda dileg eder. Eý, Hudaý! Rehimdar Hudaý, betbagt adamlara bolan ak göwünligi üçin bu adamy ýatla. Goý onuň ady diňe bir şu nesilde däl-de, eýsem, geljekki nesillerde-de hormatda bolsun, çünki ol Seniň guluňdyr. Ol her ýerde Seniň adyňy yglan edýändir. Ol Saňa ýaranjak bolýar. Eý, Biribar Hudaý, bu adam Seniň diýen ediji guluňdyr. Ol arkaly Sen Öz rehimiň we aladaňy aýan edýäň. Seniň hemişe onuň ýanyndadygyň ýeterlikdir. Men bilýärin. Emma Bowaz ýaly adam ýeke ýaşamaly däldir. Onuň ýürek islegleri Saňa ýakymly bolsun, eý Hudaý! Rut özüniň Arkadagy hakda dyngysyz dileg edýärdi. Bowazyň meýdanynda işläp, ol hemişe diýen ýaly ol hakda oýlanýardy. Ol hakda näçe oýlanyp dileg etdigi saýyn, şonça-da onuň akgöwünligi açyk görýärdi. Nagomy hem gyzgyn dileg edýärdi. Ruta bolan söýgüsi Nagomynyň öz gaýgylaryny ýadyndan çykarmaga mejbur edýärdi. Ol diňe bir zady, öz gelnini şu gowakdan gowurak ýerde görmekligi isleýärdi. Nagomy gaýgylanmaklyk wagtynyň gutaryp, näçe kyn bolsa-da ýene täzeden ýaşamaklygyň wagtynyň gelendigini düşündi. Elimelegiň ýalňyşlyklary hakda oýlanmaklygy dowam etdirmän, öz durmuşyna göni we dogry seretmeklik wagty gelipdi. Nagomynyň oýlanlarynyň ýekejesi-de amala aşmandy. Beýtlahama ýeke özi dolanjakdygy hakyndaky pikir bilen ol Kirhareşetden çykmandymy? Emma onuň bilen bile Rut geldi. Uly mätäçlige sezewar bolar diýip oýlanmandymy? Emma özüniň gaýynenesiniň idemekligi üçin Rut meýdanda işleýärdi. Ähli dostlarydyr garyndaşlarynyň ýa-da aradan çykandyklaryna ýa-da şäherden gidendiklerine Nagomy. garaşmanmydy? Emma ol ençeme joralaryny, Bowaz we beýleki garyndaşlaryny tapdy. Rut Bowazyň göwnünden turýardy. Bu erkegi köpräk bilmeklige çalşan her kes munuň şeýledigini görüp bilerdi. Nagomy bolsa Bowazy gowy bilýärdi. Gyzyň ýüregini eýelemeklik üçin Bowaz hiç zat hem etmez. Ol özüniň duýgulary hakda aýdanyndan doly agaryp, ähli saçlaryny ýitirer. Rut bolsa bütin ömür özüniň garry gaýyn enesi hakda alada eder. Ol biliniň egpilip, Göwresiniň guranyna çenli işlär. Ol Nagomynyň öz ata-babalaryna gowşanyna çenli özüni aýaman işlär. Onsoň bu betbagt gyz bilen näme bolar? Nagomy öz öýüni dolandyryp, Hudaý üçin çagalary terbiýelemegiň deregine Rutuň özgeleriň meýdanlarynda däne ýygnaýşyna syn edip oturarka? Ol özüniň gelniniň geljegi üçin hiç bir çäre görmezmikä? Ene maşgala ojagyny goldamaly dälmidir ahyryn? Özünden we Hudaýdan başga kim bu ýaş owadan aýal hakda alada eder? Şeýlelikde, eý Hudaý, biz näme etmeli? Onda ýene-de durmuşyň oýanmaklygy üçin biz bu ýuwaş we garry adam bilen näme etmelidiris? Eger biz onuň teklibine garaşyp otursak, onda oňa eýe boljagymyzyň bellisi bolarmy? Diýeliň, Nagomy nädip Bowazyň kellesini aýlamaklygy oýlap tapypdyr. Emma Rut muňa özüniň razylygyny berermi? Ol ylalaşmalydyr. Ertesi günüň dowamynda we gije hem Nagomy Rutuň geljegi hakda Bowazyň onuň üçin neneň oňat är boljakdygy hakda oýlandy. Bugdaý oragynyň soň geleninde garry aýal bir plan oýlap tapdy. Bu plan Bowazyň ünsüni çekmelidi. Bowazyň muny nähili kabul etjekdigini Nagomy göz öňüne getireninde özi üçin gülkünç boldy. Emma Rut onuň pikirine ynanarmyka? Öz durmuşynda ençeme gezek ýalňyşlyklar goýberen gaýyn enesine gelni gulak asarmyka? Nagomy özüniň edýän hereketlerine dogry baha berip bilmeýärdi. Ol diňe bir zady bilýärdi, Hudaý baryna ýolbaşçylyk edip, baryny dogry eder. Ol Ruty öz gyzy hökmünde söýýärdi we onuň bagtly bolmagyny isleýärdi. Şeýle-de ol Mahlonyň mirasdary bolup, onuň neslini dolandyrjak agtyklar isleýärdi. Özüniň ýaş gyz çagyndaky Bowaza ýetiren agyrsyny Nagomy ýumşatmaklyk isleýärdi. Özüne çagalar dogrup berjek ýaş aýaly oňa durmuşa bermeklik bu arzuwy durmuşa geçirmegiň oňat usul dälmidir? Eger Nagomy ömrüniň köpüsiniň Elimelegiň yzyna eýerip geçiren bolsa, onda Hudaýdan beýle kän zady soramaklyk dogrumyka? Rut we Bowaz, Bowaz we Rut, olar bir-birine gabat gelýärler, diýip, oýlanmaýaňmy, eý Hudaý? Rut ondan gaty ýaşdygyny bilýärin, emma Bowaz ýaly dogruçyl adam üçin onuň şeýle garry çagynda öýüniň çagalardan doludygyny görmeklikden uly sowgat bolup bilermi? Neneň çagalar bolar? Olaryň çagalarynyň butlara sežde etmejekdigini sen görersiň. Dileginde Nagomy öz işleri hakda Gudratygüýçlä gürrüň berdi we indi bolsa ol jogaba garaşýardy. Musa bagtlydyr, çünki ol Hudaýyň sesini ýanyp duran otdan eşidipdi. Nagomy Hudaýyň anyk jogabyna garaşman, niýetlerini amala aşyrmagyň ýeňil ýoluny bilýärdi. Emma ol bu kyn soraglary maslahatlaşary ýaly Joralarynyň ýekejesine-de ynanmaýardy. Onuň plany Hudaýyň gözüniň alnynda dogrudymy? Eger dogry bolmasa, onda bu Rut üçin näçe durarka? Eý, Hudaý, goý bu meniň ynsabymda galsyn. Hasyl ýygymy soňuna ýetýärdi we Nagomy öz planynyň ýa-da häzir amala aşmalydygyny ýa-da hiç haçan hem bolmajakdygyny bilýärdi. Ruty gowuja öwrener ýaly Bowazyň ýeterlik wagty bardy, Rut bolsa onuň hormatyna eýe bolmaklyga ýetmelidir. Gyzym, seniň üçin hakyky öý gözlemekligiň wagty geldi. Men seniň üçin är tapyp, seni ýene-de bagtly aýal etmäge synanyşaryn. Rut güldi. Meniň ýaly aýala kimiň öýlenesi geler? Meniň göz öňümde tutýan adamymyň ady Bowazdyr. Bowaz? Rut. uly toýun küýzä salýan dänelerini ýere gaçyrdy-da, gaýynenesini çiňerilip bakdy. Mümkin däl. Sen çynlakaý diýdiňmi? Hawa, men bilýärin. Ol garry. Ol garry däl. Onda owadan däl. Ine sen näme üçin garşysyň? Eje jan, ol Beýtlahamda iň hormatly adamdyr. Ol ýaşulular bilen derwezelerde oturýandyr. Ol baý adam, onuň ýeri, gullary bar. Onda ol hakda oýlanmaga esas bardyr. Şol bir wagtyň özünde hem şatlyk hem-de gorkyny duýup, Rut başyny ýaýkady. Seniň meni söýýändigiňi bilýärin. Emma sen öz ogluň duluny gaty ýokary bahalandyrýaň. Meniň Bowaza laýyklygym hakda sen nädip oýlanyp bildiň? Bu gaty biderek pikirdir. Sen meniň oglum üçin oňat bolduň we Bowaz üçin hem oňat bolarsyň. Rut ýene-de däneleri küýzä dökdi. Hatda men onuň aýagyna ýykylsam-da, ol maňa üns bermez. Bowaz saňa üns bermez diýip, sen çyndan oýlaýaňmy? Hä, ol saňa bireýýäm üns berdi. Özüniň akgöwünligi bilen. Ondan-da artykdyr. Seniň gözleriň barmy? Ol saňa haýran galýar, gaty uly aralykdan, emma seniň bilen gyzyklanýandygy hak. Sen ýalňyşýaň. Ol men hakda öz meýdanda işleýän her bir adamdan artyk aladalanýan däldir. Bowazyň saňa nähili garaýandygyny men kesgitlemäge synanyşdym. Men seniň geljegiň hakda aladalanmaly däldirinmi näme? Seniň meýdandan Geleniňde onuň gözlerine seredip, ählisini okap bolýandyr. Ol meni-de ähli hyzmatkärler kimin garşy alýandyr. Ol, Hudaý siziň bilen diýýär. Seniň pikiriňçe, 50 ýaşly erkek adam ýaş dul mowaply bilen gyzyklanyp, şol bir wagtyň özünde gybatlar üçin esas berip bilermi? Aýallar saňa jelep, oňa bolsa garry samsyk diýerler. Erkekler bolsa, hawa, erkekleriň näme hakda oýlanýandyklary barada gürrüň etmeris. Diňe biziň kanunymyzyň anyk görkezýän ýagdaýlarynda Bowaz bagtyýarlyk bilen hereket etýändir diýip, Nagomy öňe egildi-de, Rutuň elinden gysyp, mähir bilen ýylgyrdy. Emma kanun biziň tarapymyzdamydyr? Rut çekindi. Men düşünmeýän. Bowaz biziň ýakyn garyndaşymyzdyr we öz işgärleri bilen arpa başlaryny ýygnamaga saňa rugsat bereninde, ol gaty akgöwünli boldy. Ol alada etýän we mätäçlere rehim edýän adamdyr. Emma biziň garyndaşlarymyz bolany üçin, ol biziň neslimizi halas edip biler. Neslimizi halas edip, Hudaý öz kanunynda dul aýallar hakda hem aladalanandyr. Bowazyň biziň garyndaşymyz bolandygy sebäpli, ol seni aýallyga alar we Mahlonyň neslini dowam etdirjek ogullary saňa berip, Hudaýyň bize wada beren ýerindäki Elimelegiň mülküni miras alar. Rut gyzardy. Bu adamyň biziň üçin ähli eden ýagşylyklaryndan soň, özüme başga adamyň adyny göterjek ogul bermekligini ondan soraryn. Onuň hususy mirasy näme? Eger ol öýlenmän galsa, onda bir zatlar üýtgärmi? Rut, Bowazyň ogullary ýokdur, olary dogurmaklyga umyt ýokdur. Seniň pikiriňçe, men, diýip, gyz sesini kesdi. Onsoň utanç reňkine boýalyp, zordan geplemegini dowam etdirdi. Ol ýaşulularyň biridir. Elbetde, ol biziň Özüniň biziň garyndaşdygymyzy bilýändir, emma ol hiç zat teklip etmeýär, çünki öz üstüne bu borjy almak islemeýär. Ol teklip eder ýaly gaty ýuwaş adamdyr. Mähribanym, ol saňa näme diýdi? Men saňa öz hyzmatymy teklip edýän. Hiç haçan, goý, ýüzlerçe ýyllar geçsin, emma ol beýle sözleri diýmez. Hudaý hem muňa rugsat bermez. Men Bowazy senden hem gowy bilýärin. Men ony öňden bäri bilýärin. Onuň soňabaka nähili bolandygy hakda men joralarymdan bildim. Ol hiç haçan hem seniň ýanyňa beýle teklip bilen gelmez. Çünki beýle adamyň aýaly bolmaklyga men mynasyp däldirin. Ýok, çünki ol senden 30 ýaşdan-da uludyr. Şeýle-de çünki eger men ony azajyk-da bilýän bolsam, onda ol başga bir ýaş, owadan we şelaýyn sözläp, bir erkegiň saňa teklip etmekligine garaşýandyr. Hudaý. muňa ýol bermez. Bir wagtlar Bowaz gapdala çekilip, Nagomynyň Elimelege barmagyna ýol beripdi. Çünki Nagomy Elimelegiň owadanlygyna ymtylypdy. Bowaz ýene-de gapdala çekilip, beýleki garyndaşlarynyň Ruty aýallyga almaklygyna garaşyp durarka, Bowaz hatda sawçy hökmünde bolup biler. Eger durmuşy şuňa bagly bolaýanynda, Bowaz özüni teklip etmez. Nagomynyň pikiriçe, hakykatda hut şeýle-de bolýardy. Bu adam özüniň ýerliksiz teklibi bilen seniň haýyşyňy agratmaga gaýrat tapmaz. Rut ýüzüni çytyp, başga tarapa seredýärdi. Ol ýene-de Nagoma seredende, özüniň aljyraňýandygyny mälim boldy. Rut, Men seniň är tapmaklygyňa kömek etmeli däldirinmi? Özüň hususy bagtyň üçin sen Bowaza durmuşa çykyp bilermidiň? Rut uzak wagtlap oýlandy. Bilmeýärin. Kesgitli ýok diýmekden, bu diýýäniň gowudyr diýip, Nagomy kanagatlanyp aýtdy. Bowaz seni bagtly edip biler diýsem, sen maňa ynanarmyň? Ol muňa eýe bolmaklyk üçin elinde gelenini eder, diýeninde Nagomy Rutuň gözlerinde gözýaşlar gördi. Gelniniň garşy çykmaga başlamazyndan ozal Nagomy öz planyny düşündirip başlady. Şu gije Bowazyň harmanda arpa sowrulýandygyny men anykladym. Indi bolsa meniň saňa aýdyşym ýaly et. Ýuwunyp, bedeniňe atyr çal we iň owadan köýnegiňi geý. Onsoňam harmana bar. Ýöne seresap bol. Agşamlyk nahary gutarmazyndan ozal Bowaz seni göräýmesin. Ol ýatmaga gidende, onuň nirede ýatandygyny anykla. Onsoň baryp, onuň ýorganyny aç-da, girip, aýagujunda ýat. Näme etmelidigini onuň özi aýdar. Rut agaryp, gözleri ulalypdy. Men şeýle utanç işi edäýmelimikäm? Maňa bil bagla, gyzym. Eger sen özüň bu adama durmuşa çykmaklygyňy isleýändigiňi bildirmeseň, onda ol ömrüni ýekelikde geçirer. Şeýle adam ogul dogurman bu dünýeden ötäýmelimikä? Seniň bilen näme bolar? Meniň bilen, meniň bilen näme? Eger Bowaz maňa öýlense, onda seniň bilen näme bolar? Men seni bu gowakda nädip ýeke galdyraryn? Nagomynyň ýüregi eredi. Gadyrdan gyz, Rut gymmatbaha daş ýalydy. Nagomy özüniň gelniniň oňat jaýda ýaşaýşyny görmekligi öňküsinden-de beter küýsedi. Bowazyň ilkinji gezek seni gören güni ol saňa iki esse kän çörek beripdi. Ol meni ýeke galdyrar öýtýäňmi? diýip, ol ýylgyryş bilen başyny ýaýkady. Eger bary meniň Hudaýdan dileýänim ýaly bolaýsa, onda biziň geljege umydymyz bolar. Eger bu plan amala aşsa, onda bu garry dul aýalyň sizi gudalany üçin däl-de, diňe Hudaýyň isläni üçin bolýandyr. Rut ýuwaş oturdy. Bolýa, diýip, ol başyny aşak sallady. Men seniň aýdyşyň ýaly ederin. Başyny aşak egip, Nagomy bir salym sesini çykarman durdy we Rutuň howsala düşendigini bilip aladalandy. Rut Durmuşynyň baharyny, Bowaz bolsa güýzüni gaýgyrýardy. Nagomy gelniniň ýagdaýyna düşünýärdi, emma gelnini Bowazyň bagtly etjekdigine ynanýardy. Muňa garamazdan garry aýal oýa batdy. Bu Hudaýa ýakymlymyka ýa-da hemişekisi ýaly ol özüniň hususy planyny oýlap tapdymyka? Eý Hudaý, men näme etmeli? Aýallaryň planlary kändir, emma Sen olary üýtgetmäge ygtybarlysyň. Biribar Hudaý, rehim et, biziň gaýgylarymyzdan hemmämize rahatlanma ber, ýene-de söýgini bildirmekligimize mümkinçilik ber. Öýsüzlere öý ber we ol öýde Özüň Hudaýyň bol. Bowaz meniň gyzyma durmuş ýollaryny öwredip, ony goldar. Biribar Hudaý, men Bowazyň gözlerindäki ýekeligi görýärin. Emma men onuň gözlerindäki söýgini hem görýärin. Eger Seniň erkiň bolsa, onda onuň ýüregini Ruta göndür, Rutuň ýüregini bolsa, oňa. Eger olar diňe bir-birine bolan hormat üçin we borç duýgulary sebäpli birikseler, onda, eý Hudaý, olaryň bu duýgularynyň söýgä geçmegini Senden dileýän. Olaryň bütin ömürlerini ýyladar ýaly, olaryň her biriniň ýüreginde ot ýak. Bowaz. Eşeklerine arpa baglaryny ýükläp, Beýtlahamyň golaýyndaky harmanyna gitdi. Şemeş bilen ýaş ýigitler arpa baglaryny alyp, ýere taşladylar we iki sany öküz öz yzlaryndan agyr agaçlary sürüp, arpalary döwüp başlady. Bilini daňyp Bowaz işgärler bilen bile işleýärdi. Howa döwlen baldaklaryň, öküzleriň, yssy günüň we ýeriň yslaryndan doludy. Ýerde döwlen baldaklaryň uly gaty peýda bolanynda öküzleri äkitdiler. Adamlar bolsa olary ýele sowran gurallaryny ellerine aldylar. Bowaz däneleri ýele sowurýardy. Günortanyň ýeňil şemaly samanlary äkitýärdi. Ýere bolsa arpanyň däneleri ýygnalýardy. Bu kyn we agyr zähmetdi. Bowaz gaýta-gaýta guralyny döwlen baldaklary sökýärdi. Der onuň ýeňsiz köýnegini ezip, maňlaýynda damja-damja bolupdy. Ol işi bir salym bes etdirip, derleriň gözüne düşmez ýaly, köýnegini çykaryp, maňlaýyna daňdy. Işine dolanyp gelip, ol Hudaýa öwgi aýdymlaryny aýtmaga başlady. Beýleki sesler hem ony goldadylar. Işiň dowam etdigi saýyn, Bowazyň buýrugy bilen işgärler saman bir ýere ýygnadylar. Bu samanlar olar jaýlary ýylatmaklyk we mallar üçin iým hökmünde ulanýardylar. Işgärler iýip-içmeklik üçin arakesme edip, onsoň ýene-de harmana dolandylar. Şemal gutaranynda bolsa, işgärleriň käbirleri dokalan halylary ýelpildedip, däneleri samandan aýyrýardylar, beýlekiler bolsa dänäni elekden geçirýärdiler. Däneler elekden geçip, saman galyndylary bolsa elekde galýardy we olary taşlaýardylar. Haşal otlar hem aýrylýardy. Çünki olar nahara düşenlerinde her hili keseller we kelle aýlanmany döredýärdiler. Hasyl şeýle bir kändi welin, hatda işgärler birnäçe günläp işlemeli boldular. Şu gün üçin ýeterlikdir, diýip, Bowaz gygyrdy. Onuň aşpezleri buglanan et bilen nohutdan ýakymly ysly nahar bişiripdiler. Ir-iýmişli jamlar, çörek we çakyr peýda boldy. Halk dynç alyp, aýdym aýdyp, gülüşýärdi, asmanda bolsa ilkinji ýyldyzlar peýda bolupdy. Ýangyn bolar öýdüp, çyralary ýakmadylar. Rut harmanyň ýanynda durup, Bowazyň aýdym aýdyp, gülüp, öz işgärleri bilen iýip-içýändigine syn edýärdi. Asmanda ýyldyzlar ýagtylananda, ol ýakynrak geldi. Baýramçylyk bolsa gutarypdy. Bowaz ýerinden turdy we üýşenleriň bary dagaşdylar. Işgärler ýatyp dynç almaklary üçin ýer gözlegine çykdylar. Ertir irden ýene-de iş başlar. Rut Bowazyň saman kepbesiniň golaýynda özüne ýer ýasaýandygyny syn etdi. Uly daşlaryň arasynda Rut ýene bir sagatlap gizlendi. Gizlenen ýerinden çykmazyndan ozal Rut Bowazyň ähli işgärleriniň ýatyp uklandyklaryna ynamly bolmaklygy isledi. Özüni başgalaryň bu ýerde görmekligine Rut ýol berip bilmezdi. Özüni abraýdan düşürip, gybatlar ot kimin bütin Beýtlahama ýaýrardy. Bowazyň uklap ýatan ýerine haýallyk we seresaplylyk bilen baranynda bu pikirler ony gününe goýmaýardy. Ýüregi dürküldäp urýardy. Ahyrynda Rut Bowazyň ýanyna baryp, onuň aýda ýagtylanan ýüzüne syn edeninde, ony şübheler ýeledi. Häzir Bowaz öz ýaşyndan ýaş görünýärdi. Düýşünde ony ähli aladalar taşlapdy. Ol eli bilen kellesini tutup ýatyrdy. Rut titräp, onuň aýagynyň ýanynda dyzyna çökdi-de, seresaplylyk bilen Bowazy turuzmajak bolup, onuň örtgüsini çekdi. Rutuň ýüregi howsalalyk bilen urýardy. Ol çaltlyk bilen sessiz onuň aýagynyň ýanynda iki epildi-de, gijäniň sowugynyň Bowazy tuzurmazlygy üçin onuň üstüni örtdi. Onsoň özüniň dürküldäp urýan ýüregini köşeşdirjek bolup, uludan demini aldy. Rut köşeşmäge synanyşdy. Emma ol Bowazyň gapdalynda bolup, onuň dem alşyny eşidip, teniniň ýylylygyny duýýarka, nädip köşeşip bilsin? Rut Bowazyň teniniň ýeriň, şepbigiň we arpanyň ysy bilen garyşan ysyndan dem aldy. Ol Mahlonyň soňky aýlarynda ony gününe goýmadyk keseliň we. gorkynyň ysyny ýadyna saldy. Bowazyň teniniň ysy durmuşyň agyr zähmetiniň, zähmetiň miweleriniň, Hudaýyň özüne beren ýeriniň ysydy. Rut özünde bu adamyň döreden duýgulary zerarly tolgunyp, gözlerini ýumdy. Ellerini ýaňaklarynyň aşagynda goýup, Rut öz ýüreginiň urşuna, gulaklaryndaky seslere we erkegiň dem alşyna gulak goýýardy. Rut oňa gaty ýakyn ýatypdy welin, hatda Bowazyň aýaklary onuň arkasyna degýärdi. Gijäniň ýarynda Bowaz oýandy-da, özüni gorkuzan zat barada oýlanyp, arkaýyn ýatyrdy. Düýş. Ol düýşüni ýadyna salyp bilmedi. Bir salymlap ol gijäniň ümsümligine gulak goýdy. Hemme zat rahatdy. Hakykatdanam, töwerekde adatdan daşary ümsümlik höküm sürýärdi. Ol harmanyň beýleki tarapynda hor çekýän işgäriň sesini eşidip, ýene-de arkaýyn ýatdy. Uludan demini alyp, uklamaga synanyşyp ýene-de gözlerini ýumdy. Emma munuň deregine ol doly oýandy. Ol howada hoşboý ys duýdy. Ýüzüni çytyp, Bowaz ysgady. Ýene bir gezek uludan demini aldy-da, beýle ysy öň hiç duýmandygy hakda oýlandy. Bu ys nireden? Belki-de, bu gijäniň şemally günleri yslaryny getirendir. Ýok, bu ys has goýy we duýgularyňy oýaryjydy. Bu ys atyr ysyna meňzeýärdi. Aýagyny uzadyp, Bowaz kimdir biriniň tenine degdi. Kimdir biri iki epilip onuň aýagujunda ýatyrdy. Ol birden aýagyny çekdi-de, oturyp, çagyrylmadyk myhmanyň üstünden örtügini aýyrdy. Jelep aýaldan başga kim harmana gelip bilerdi? Aýal çaltlyk bilen ýerinde oturyp, oňa tarap ýüzüni öwürdi. Bowazyň onuň ýüzüniň saýgarar ýaly gaty garaňkydy. Sen kim? diýip, dodaklary pyşyrdady. Onuň hiç kimi oýarasy gelmedi. Men Rut, seniň gyrnagyň. Bowazyň ýüregi edil agyr çekiç kimin dürküldedi. Rut? diýip, ol tolgunma bilen ýuwaşja aýtdy. Rutuň sesi titreýärdi. Ganatlaryňy meniň üstüme ýaý, çünki men seniň garyndaşlaryňdandyryn. Aýaklary Ruta degende, Bowazy der basdy. Ol bu aýalyň ýakynlygyndan we onuň aýdan sözlerinden zordan dem alýardy. Ol ýekeliginde isleglerden doly bolan arzuwlara batyp, Bowaz hiç haçan hem Rutdan şeýle haýyş eşderin diýip oýlanmandy. Bowazyň söýjek, ol hakda alada etjek, öz yzyndan gidip, oňa çagalar dogrup berjek aýal hakdaky arzuwlaryny Rut bilýärdimikä? Eý, Hudaý, men Rut ýaly gyz hakda arzuw edip hem bilipmidim? Emma päsgelçilikler bar. Sen meni synaýaňmy? Men özümiň islänimi däl-de, dogrusyny etmelidirin. Ilkinji gezek bu gyz hakda eşidenimden bäri meniň ýüregimiň onuň üçin açykdygyny sen bilýänsiň. Şeýle aýal, emma, eý, Hudaý, elbetde, Nagomy beýleki garyndaşy hakda bilýändir. Ol meniň bu borjy edip bilmejegimi bilýändir. Ilki bilen men, eý, Hudaý, hatda öýümiň. Söýýän ýene bir aýalymyň başga birine gitjekdigine seretmezden, meniň dogry hereket etmekligime güýç ber. Gyzym, goý, seni Hudaý ýalkasyn diýende onuň sesi içindäki duýgulary sebäpli gyrylypdy. Öz ýüzüni saýgarmaga mümkinçilik bermeýän garaňkylyga Boaz şatdy. Çünki onuň ýüzi güýçli höwesi we haýran galmany aňladýardy. Özüniň şu ýere gelmekligi bilen Rut özüniň oňa bolan gowy gatnaşygy görkezýändigine düşünýärmikä? Bowazyň kellesi aýlanýardy. Ol haçan bolsa-da bir wagt özüniň maşgala gurmaklyk umydyny ýitiripdi. Hudaý Hudaýdyr we sebäbini näme bolýandygyna seretmezden ol Bowazy aýal bilen ýalkamazlygy çözüpdi. Muňa garamazdan, şu ýerde gijäniň ýarynda garaňkylykdaky Rutuň pyşyrdy bilen aýdan birnäçe sözleri Bowazyň aýally we çagaly bolmaklyk umydyny direltdi. Özüni oýlanmaklyga mejbur edýärdi. Rutuň hereketlerine we hakyky niýetlerine düşünmäge synanyşýardy. Elbetde, Rut muny Nagomy üçin edýärdi. Baý ýa-da garyp ýaş ýigitleriň yzlaryndan ylgaman, sen bu ýere gelmekligiň bilen öz maşgalaňa bolan wepalylygyňy görkezýärsiň. Bowaz, sen maňa hemmelerden-de akgöwünli bolduň. Sen meni öz örtügiň bilen örtersiňmi? Ol Rutuň sesinde titreme eşidip, oňa ýakynlaşyp, ony köşeşdirmek isledi. Rut oňa aşyk bolandyr diýse, onda bu gaty dogry gelmezdi. Emma Bowazyň ýüregi ilkinji günlerden başlap Ruta ýapyşypdy. Ony aýallyga almaklykdan başga hiç bir erbet niýet etmändi. Emma muňa Hudaýyň erki barmyka? Gyzym, Gorkma, men seniň soran zatlaryňy ederin. Obamyzyň ähli adamlary seniň päk aýaldygyňy bilýär. Men bolsa muny hemmelerden-de gowy bilýärin, diýip, Bowazyň sözüni dowam etdiresi geldi. Emma çözmeli bir sorag bardyr. Sorag? diýip, Rut ýuwaşja soranynda, onuň sesinde howsala eşidildi. Dogrudanam, men siziň garyndaşlaryňyzyň biridirin, ýöne ýene bir garyndaşyňyz bardyr we ol size menden-de ýakyndyr. Başga erkek? Gyzyň sesinde lapykeçlik eşidildindigi şübhesizdi. Ol Bowaza ýakynlaşanynda, onuň eli Rutuň aýagyna degdi. Ol derrew elini çekip aýyrdy. Emma özüniň teni ot kimin ýanyp ýetişeninden çalt däldi. Ahyrynda Boaz kän garry-da däldi. Öz gürrüňlerini kimdir biri eşidermikä diýip, Bowaz töweregine göz aýlady. Eger Ruty şu ýerde, harmanda gören bolsadylar, onda onuň başyna nähili bela düşerdi? Eger bu amala aşan bolsady, onda özüniň ýeňilliklere eýe boljakdygy hakyndaky pikirler Bowazyň kellesine duýdansyz geldi. Beýleki garyndaşyňda Rutuň päkligi hakda soraglar ýüze çykardy. Ol Rutuň abraýynyň päk däldigine salgylanyp, ol Ruty aýallyga almaklykdan boýun towlardy. Bütin şäher olaryň gyýbatyny edip, şol gije näme bolandygy hakda çaklamalar çaklardylar. Bu hakda bir ýyl däl-de, uzak wagtlap gürrüň ederler. Bu gyzy neneň küýseýänine seretmezden, Bowaz ony masgaralap bilmezdi. Eger Ruty masgaralamaga ýol berse, onda Bowaz nädip Hudaýyň öňünde durup biler? Hüşgär bolman, nädogry hereket edendigi üçin Rutuň başyna bela getiren bolsa, onsoň Bowaz nädip onuň gözüne seredip biler? Ýok, Eger hatda ol Ruty başga birine bermeli bolaýanda-da, onuň abraýyny gorap saklar. Bu pikir kellesine gelende Bowazyň ýüregi saklandy. Dişlerini gyjydyp, Bowaz Ruty özi üçin galdyrmaklyk islegi bilen göreşýärdi. Emma ol kanuna gözlerini ýumup bilermi? Ruty neneň küýseýändigi wajyp däldir, ol Hudaýa gulak asmalydyr. Eý, Hudaý, meniň Ruty neneň isleýändigimi Sen bilýärsiň ahyryn. Ine, näme üçin Sen meni synaýarsyň? Eý, Biribar Hudaý, öz islegim boýunça hereket etmeklikden meni sakla, meni öz ýollaryňda sakla. Eger men olardan çyksam, onda men ölerin. Onuň maňa eden rehimi ýaly, meniň hem oňa şeýle etmegime we onuň geljegini gurmaga maňa kömek et. Hawa, diýip, Bowaz Ruta ýüzlendi. Başga garyndaşlaryňyz bardyr we oňa hem üns bermekligiňiz wajypdyr. Gije şu ýerde galaý, ertir bolsa men onuň bilen gürleşerin. Eger ol saňa hossar çyksa, onda goý ol saňa öýlensin. Eger beýtmese, onda Hudaý diridir, men saňa öýlenerin. Häzir bolsa şu ýerde ertire çenli ýat. Harmanda aýalyň bolandygyny hiç kim hem bilmeli däldir. Rut ýene-de onuň aýagujunda ýatdy. Bowaz onuň barlygyny şeýle ýiti duýdy welin, hatda içi ýanyp barýardy. Ol gyz ýatandyr öýtdi. Rut tarapyndan hiç ses eşidilmedi. Ol gymyldamaýardy. Bowaz oňa ýakynlap, onuň bilen gepleşmek isledi. Emma ol ellerini saklap, sesini çykarmady. Munuň deregine Bowaz dileg edýärdi, Eý, Hudaý! Ýüreginde möwjürýän duýgulary beýan eder ýaly, Bowaz söz tapmaýardy. Ol Rutuň barlygyna haýran galypdy. Ony öz aýaly kimin görmeklige sabyr edip bilmeýärdi. Edil şeýle duýgulary başyndan geçirimine bireýýäm näçe ýyl geçdikä? Nagoma aşyk bolanynda näçe ýyl geçipdi? 20 ýyldan-da kän wagt geçipdir. Ruta bolan söýgüsiniň umydy ençeme ýyllaryň içinde ilkinji gezek Bowazyň gorkyny duýmaklygyna mejbur edipdi. Mähirli el maňlaýyndan gara saçlary aýranynda Rut birden oýandy. Ýuwaş! diýip, Bowaz barmagyny dodagyna degirdi. Ol Rutuň ýanynda dyzyna çökdi. Bireýýäm ýagtylypdy we Rut Bowazyň ýüzünde ýylgyrmany gördi. Henizem hemmeler ýatyrlar, diýip, Bowaz aýtdy. Daň atypdy. Işgärleriň biriniň oýanyp, Ruty görmänkä ol çaltlyk bilen gitmelidi. Ýapynjaňy getir-de, ýere ýaz, diýip, Bowaz aýtdy. Rut onuň yzy bilen arassalanan arpa tarap gitdi. Men seni öýüňe sowgatsyz iberip bilmerin, diýip, ol Rutuň ýapynjasyny däneden dolduryp berdi. Onsoň ony uçlaryny daňdy-da, Rutuň arkasyna atdy. Nagomy üçin onuň eli açyklygy Ruty haýran galdyrmaklygy bes edenokdy. Ondan artygyny Rut göterip bilmezdi. Minnetdardyryn, diýip, Rut pyşyrdady-da, erkege seretdi. Olaryň gözleri gabat geleninde, edil Rut bu adamy öňdenem bilýän ýalydy we olaryň arasynda nähilidir bir baglanyşyk bar ýalydy. Bowaz Ruta onuň owadanlygy üçin edil erkegiň aýala adaty bolşy ýaly seretmeýärdi. Ol Ruta edil onuň bireýýäm özüne degişli bolan ýaly seretmeýärdi. Bowazyň gyzdan gözüni aýyrman, onuň ýüzüniň her bir häsiýetini öwrenişi Rutuň ýüregini çaltlyk bilen urmaklygyna mejbur etdi. Hormaty boýunça özünden ençeme esse beýik bolan bu adamyň özüni isleýändigine düşünip, Rut gözlerini ýumdy. Bowaz oňa elini uzadanynda, Rut saklanyp demini aldy. Özüne onuň eliniň degmegine arkaýynlyk bilen Rutuň garaşýandygyna seretmezden, Bowaz elini aýyrdy. Onuň ýylgyryşy edil atanyňky ýaly, sesi bolsa terbiýeleýjiňki ýaly boldy. Bary Hudaýyň erki boýunça bolar. Rutuň gözden ýiten dessine Bowaz Şemesi turuzdy. Men şähere gitjekdirin. Haçan geljegim belli däldir. Şemeş ýerinden turdy. Näme boldy? Bowaz elini onuň egnine goýdy. Ýok, dostum, bary ýerbe-ýerdir. Bir iş bar we ol hakda men şu gün irden aladalanmalydyryn. Ol garaşýan däldir. Bowazyň öz hereketlerini düşündirmäge niýeti ýokdy. Ol Rutuň harmana gelenligi hakda kimdir biriniň çaklamalary düzmekligini islemeýärdi. Şu günüň ahyrynda Rutuň adamsy bolar we ol adamyň hut özi bolmaklygy üçin Bowaz elinden gelenini eder. Muny başaryp bilmekligi diňe Hudaýa baglydyr. Ol Şemeşiň egnini berk gysdy. Dostum, men hakda dileg et. Meniň isleglerimiň Hudaýyň niýetlerine laýyk gelmegi hakda dileg et. Bir salymdan Şemeş ýüzüni çytdy, ýöne çaltlyk bilen jogap berdi, Goý, ähli ýagdaýlarda-da Hudaý saňa akyldarlyk bersin. Goý, seniň sözleriň Hudaý eşitsin. Bowaz Beýtullahama gidýän ýola düşdi. Onuň kellesinde bireýýäm ýetişen planlary bardy. Rut Gün dogmanka öýüne dolanyp geldi we Nagomynyň ýatman özüne garaşýandygyny göreninde haýran galdy. Sen maňa bütin gije garaşdyňmy? Şeýle gije men uklap bilerinmi? Mähribanym, näme boldy? Şatlyksyz ýylgyryp, Rut däneli ýapynjasyny ýerde goýdy. Eje jan, heniz sorag çözülen däldir. Biziň başga bir ýakynrak garyndaşymyzyň bardygy hakda Bowaz aýtdy diýip, aýtdy-da, özüniň bu täzelik sebäpli howsalalydygyny Nagomynyň görmezligi üçin ters öwrüldi. Emma Bowaz gaýgylanmazlygy buýurdy. Ol ählisi hakda aladalanar. Eger ol adamyň maňa öýlenmedik mahalynda özüniň maňa öýlenjekdigini Bowaz aýtdy. Maňa öýlenjekdigine Bowaz Hudaýyň adyndan ant içdi, diýip, Rut birden gözlerinde peýda bolan gözýaşlary gizläp bilmedi. Eger ol hiç zat edip bilmän, men hem ol adama durmuşa çykmaly bolsam näme bolar? Hatda men onuň kimdigini-de bilmeýärin. Ýüzüni çytyp, Nagomy elleri bilen kellesini tutup durdy. Rut ýaňaklarynda gözýaşlary süpürip, gaýynenesine üns bilen seretdi. Sen bu hakda bilýärdiň, şeýle dälmi? Sen başga garyndaşyň hakda bilibem, meni Bowazyň ýanyna iberdiň, şeýlemi? Men sende iň oňat adamyň bolmagyny isledim. O nähili adam? Ol ähli adaty erkekler ýaly adamdyr. Emma ol meniň seniň üçin är hökmünde görýän adamym däl. Wah, eje jan, meniň ýa-da seniň isleýändigiňi näme manysy bar, indi bize hiç zat hem bagly däldir. Rut möňňürip aglady. Ol özüniň harmana barandygy üçin ökündi. Biziň özümiz günämizi görýän dälmidik? Biz hakda Hudaý günde aladalanýar däldimi näme? Nagomy gelin gujaklady. Mähribanym, tolgunma, Bowaz saňa öýlenmek isleýändir. Sen munuň şeýledigini nädip bilýäň? Bowazyň gözlerinde okalýan duýgular barasynda Nagomy ýalňyşan bolsa gerek. Bulara seret. Barynyň nähili gutarýandygynyň özi üçin parhy bolmaýan bolsa, Bowaz saňa şeýle kän däne bermezdi. Näme boljakdygyny anyk bilýänçäk garaş gyzym. Bu işi gutaranyna çenli bu adam rahatlanmaz, ol şu günüň özünde ony oňarar. Bowaz öz öýüne ýetenine çenli şäheriň köçeleri boýunça çalt ýöräp gitdi. Birnäçe hyzmatkärler bireýýäm oýanyp, hojalygyň işleri bilen meşguldylar. Öýde tertiplilik höküm sürýärdi. Çöregiň ysy-da gelýärdi. Abyzemmer, meniň üçin suw getir we Ysmaýyl, meniň täze köýnegimi, donumy we guşagymy getirsin. Bowaz oňatja ýuwnup, täze köýnegini geýdi. Başyny örtgi bilen örtüp, ol dogry zatlary etmekligi üçin Hudaýdan akyldarlyk we güýç sorady. Ol Hudaý bilen gürleşeninde hiç-de howlukmady. Emma Günüň ýokary galanyna deňeç öz otagynda galdy. Ol işin dürli netijesi bilen ylalaşmaga taýyn däldi. Içki otagdan çykyp, Bowaz öz aralarynda pyşyrdaşyp, bir ýere üýşüşen hyzmatkärlerini gördi. Olar howsalalyk bilen oňa seredýärdiler. Ysmaýyl, mende seniň üçin ýumuş bar, diýip, ol beýleki hyzmatkärlerine ýylgyrdy. Bary ýerbe-ýerdir. Iş-işiňizde dolanyň. Olar boýun boldular. Emma Bowaz olaryň bilesigelijilikdinden dolduklaryny görýärdi. Bowaz gaýgy bilen ýylgyrdy. Adatça olaryň hojaýyny şu günküsi ýaly öýe ylgap girmeýärdi. Olaryň tolgunýandyklaryna geň galar ýaly däldi. Olar Bowazyň ýadaw halda tozanyny diňe ýuwnup, dileg edip, ýatmaga ukyply ýagdaýda gelýändigini görmäge öwrenişipdiler. Hemme günler hem birdi. Emma bu gün aýratyn gündi. Bowaz özüniň oňat dostlary we ähli işde özlerini dogruçyl görkezen adamlaryň onusynyň adyny Ysmaýyla aýtdy. Olaryň meniň bilen şu gün şäheriň derwezelerinde duşuşmaklaryny haýyş et. Olaryň aglabasyny sinagogadan tapmak kyn bolmaz. Olar özleriniň gündelik işlerine başlamazlaryndan ozal ýygy-ýygydan irden şol ýerde duşuşardylar. Käbirleri bolsa şäheriň ýaşaýjylarynyň jedellerini çözmäge kömek edip, bireýýäm derwezelerde oturan bolmaklary mümkindir. Olar bilen duşuşanyňdan soň, Nagomy bilen mowaply Rutuň ýanyna git. Olaryň ýaşaýan ýeri, olary nireden tapmalydygyny men bilýändirin, jenabym. Bolýa, eglenmän olary derwezelere getir. Bowaz Nagomy bilen Rutuň garyndaşyny tapmaklyk üçin bazara gitdi. Bowaz ol adam hakda kän bilýärdi. Emma şonda-da gepler esasynda karar kabul etmeklik islemedi. Bowaz bu adamyň häsiýetini synary ýaly edip, oňa Rutuň işini aýan etmäge niýetlenipdi. Bowaz satyjylaryň çadyrlarynyň arasyndan geçip, Elimelegiň dogany Abediň ogly Rişony tapdy. Rişon birnäçe satyjylar bilen gürleşýärdi. Onuň aýaly bolsa bir garry aýalyň sebedine toýun küýzeden däne salýardy. Iki aýallaryň arasynda dawa turdy. Gaharlanan Rişon olara tarap öwrüldi-de, garry aýala bir zatlar diýip, sabyrsyzlyk bilen elini bulaýlady. Ol aýal bolsa gaharly we närazy halda yzyna öwrüldi. Doňup galan Bowaz bir salym durdy-da, haýallyk bilen demini alyp, öz içinden oýlandy. Onuň şaýat bolan ýagdaýy adaty ýagdaýdy. Geljek gürrüň üçin Bowaz güýjüni aýamalydyr. Rişonyň çagalary onuň aýaly bilen bile. çadyrdadylar. Bowaz çagalaryň üçüsini sanady we ýene bir bäbegi Rişonyň dul galan ejesi elinde göterip durdy. Rişon, diýip, Bowaz oňa ýakynlaşman çagyrdy. Ol Bowaz seredeninde, Bowaz ony öz ýanyna çagyryp, elini bulaýlady. Bärik gel, dost. Men seniň bilen gürleşmek isleýän. Ol onuň bilen etjek gürrüňiniň özi üçin kän bir wajyp däldigini görkezjek bolup, adaty ses bilen gepledi. Rişon bada-bat geldi. Onuň ýüzi biraz utanan we biraz günäkär ýaly görünýärdi. Ol aýaly sen görensiň öýdýän. Ol hemişe-de özüne berlenden kän zada garaşýar. Özüni aklamaklyk sözlerini saklap, Bowaz elini galdyrdy. Men seniň bilen başga iş hakda gürrüň etjek. Rişonyň ýeňilligi duýandygy bada-bat göründi. Başga iş hakda? Nähili iş? Ýör gideliň, diýip, Bowaz elini uzatdy. Salkynrak ýerde oturalyň. Olar şäher derwezeleriniň kölegesinde oturanlarynda, Bowaz onuň ünsüni özüne çekdi. Rişon onuň ýanynda oturdy. Bowaz derwezelerde üýşüşen on erkekleriň adyny tutdy. Şu gün şu ýerde çözüljek zatlaryň şaýatlary bolmaklyga siz razymy? Erkekler razylaşyp, Bowaz bilen Rişonyň öz aralarynda kabul etjek çözgütlerini diňlejek bolup, olar ýakynrak süýşdüler. Rişon ýüzüni çytyp töweregindäkilere seretdi-de, ýene Bowaza bakdy. Bu nämäni aňlatýandyr, Bowaz? Bowaz seresaplylyk bilen töweregine göz aýlady-da, kölegede duran Nagomyny gördi. Onuň arkasyndaky Ruty göreninde, Bowazyň ýüregi çaltlyk bilen urup başlady. Onsoň ol ýene-de Nagoma seredeninde, Rutuň gaýynenesi ellerini ýüregine goýdy-da, ýeňillik bilen ýylgyryp, başyny yrdy. Sen Nagomyny bilýänsiň, diýip, Bowaz eli bilen Nagomany görkezip aýtdy. Rişon garry aýala seredip uludan ýylgyrdy we ony tanandygyny görkezip, başyny atdy we ýene-de Bowaza ünsüni seretdi. Mowapdan dolanyp gelen Nagomy, diýip, Bowaz sözüni dowam etdirdi. Hawa, men eşidipdim. Muňa seretmezden, oňa rehim etmän, garyndaşlyk aladasyny görkezmedi, diýip, Bowaz öz içinden oýlandy. Ol Seniň garyndaşyň Elimelege degişli bolan ýeri satýandyr. Rişonyň gözleri ulaldy. Çünki ol gowy ýer bolup, şäheriň gapdalynda ýerleşendi. Bu hakda seniň bilen gürleşmelidirin diýip oýlandym. Eger isleseň, sen ony satyn alyp bilersiň. Eger saňa ýer gerek bolsa, onda ony bu şaýatlaryň alnynda satyn alaý diýip, Bowaz aýtdy. Bolýa diýip, Rişon oňat söwdadan hoşal bolup aýtdy. Rut Rişon ýaly owadan erkegi hiç haçan hem görmändi. Ol Bowazdan ýaşrak, oňat keşpli, gara saçly we sakgally adamdy. Ol gyzyl köýnek bilen don geýnipdi. Onuň özüni alyp barşy bar zatda öz peýdasyny gözleýän adam hakda güwälik edýärdi. Ol haýallyk bilen töweregindäkilere göz aýlady. Onuň bakyşy ünslüdi, başy dikdi. Rişonyň özüne ynamly görnüşine seretmezden, Rut onuň özüniň bir zatda günäkärlenjegi ýaly duýýandygyny gördi. Ol özüniň Bowaz bilen bu duşuşygyndan tolgunýardy we özünden uly bolan adama hormat bilen gatnaşyk edýärdi. Emma Rişonyň hereketlerine ýüregiň däl-de, akylyň ýolbaşçylyk etýändigini Rut duýýardy. Şeýle-de Rişonyň Nagoma seredişi Ruta ýaramady. Edil özüniň ünsüne Nagomynyň mynasyp däldigi ýaly edip, ol öz garyndaşyna seredip, ýetişmänkä bada-bat ony ýadyndan çykardy. Nagomynyň öz adamsynyň ýerini satjakdygyny Bowazyň aýdanynda Rutuň ýüregi saklandy. Ol özüniň garşydygyny görkezjek bolup, gaýynenesiniň elinden tutdy. Emma gaýynenesi oňa tarap egildi-de, pyşyrdy bilen diýdi, Näme etýändigini Bowaz gowy bilýändir. Oňa bil bagla. Eger bu ýeri satyn aljak bolsaň, onda ony bu şaýatlaryň alnynda häziriň özünde satyn al diýip, Bowaz ýüzlendi. Emma, işlemeýän bolsaň, onda bu barada anyk aýt. Çünki, Garyndaşlyk boýunça ýeri satyn almalylaryň indikisi mendirin. Bary ýerbe-ýerdir. Men ony satyn alaryn diýip, Rişon sabyrsyzlyk bilen aýtdy. Bolýar diýip, Bowaz aýtdy. Rut ganynyň sowandygyny duýdy. Rut özüne bolan Bowazyň duýgularyna we özüne onuň öýlenmeklik islegine nädogry düşünäýdikä? Bowaz, hatda Rut tarapa seretmän, edil ony Rişona bermeklik hakda aladalanan ýaly görünýärdi. Bu ýer gowy, diýip, Rişon aýtdy. Onuň şeýle uzak wagtlap agdarylmandygy gynançly. Elbetde, eger sen Nagomynyň ýerini satyn alsaň, onda dul galan Ruta öýlenmeli bolarsyň. Şeýlelik bilen Rut äriniň adyny göterjek, ýeri bolsa maşgalasy üçin saklajak çaga dogrup berer. Rişonyň gyzgynlygy çalt söndi. Mowaply? diýip, ol özüniň lapykeçligini gizlemäge synanyşmady. Ol bakyşy Bowazdan ýaşululara geçirdi, dodaklaryny berk gysdy. Şeýle, ýüzi garaldy. Beýle bolýan bolsa, onda men ýeri satyn almaryn, çünki ol meniň hususy maşgalama zyýan ýetirer. Ol özüni aklajak bolýar diýip, Nagomy ýigrenç bilen pyşyrdady. Rişony nämäniň kän aladalandyrýandygyny Rut düşünjek boldy. Ol Rutuň alnynda öz borjuny ýerine ýetirip, Mahlona mirasdar bermelidigimi ýa-da özüniň emläginiň bir böleginiň Rutuň dogjak çagasyna geçirjekdigimi? Oturanlaryň bary öz aralarynda pyşyrdaşyp başladylar. Onuň aýalyna bu ýaramaz diýip, Rutuň ýanynda oturanlaryň biri aýtdy. Ol Nagomynyň alnyndaky öz borjuny ýerine ýetirmelidi. Ol ýere eýe bolmaklyk isleýär. Emma soňabaka bu ýeri Elimelegiň maşgalasyna miras hökmünde bermeli boljakdygy üçin mundan hiç hili peýda görmeýär. Rişon oturanlara göz aýlady. Ol tolgunýardy. Hemmeleriň öňünde baglaşylan şertnamanyň kanuna laýyklykdygy tassyklap, Rişon aýakgabyny çykardy-da, ony Bowaza uzatdy. Sen ýeri satyn alaý, men muny başarmaryn, sen satyn al, diýip, Rişon çaltlyk bilen ýerinden turdy-da, adamlaryň arasyndan geçip gitdi. Nagomy Rutuň elini berk gysdy. Ol başardy, diýeninde, Nagomy şadyýanlyk bilen güldi. Onuň başa barjakdygyny men bilýärdim. Özüne Bowazyň seredeninde Rut demini saklady. Bowazyň ýüzi şadyýandy, gözleri bolsa hemişekisinden güýçli ýylpyldaýardy. Ol özüne gelip gözlerini ýumuşdyrdy. Rutdan gözüni aýyrdy. Bowaz elinde Rişonyň aýakgabyny berk gysyp durdy. Ol näme boljakdygyna syn etmeklik üçin üýşüşen on sany ýaşululara seretdi. Elimelegiň, Kilýonyň we Mahlonyň ähli emläklerini meniň satyn alandygyma siz şaýatsyňyz. Ýer bilen bile men Mahlonyň dul aýaly bolan mowaply Ruty özüme aýallyga aldym. Şeýlelik bilen, aradan çykan adamsynyň neslini dolandyryp, özüniň şäherindäki ýerini miras aljak ogly Rut dogrup biler. Şu gün siz maňa şaýatsyňyz. Bowazyň ýanynda uzyn geýimlerinde mertebeli görünýän on ýaşulular durdular. Biz şaýatdyrys diýdiler. Biz şaýatdyrys diýip, olaryň yzlaryndan märeke gaýtalady. Nagomy Ruty öňe itdi. Bar, Diýip, öz gelnine aýdanynda, tolgunma zerarly Nagomynyň ýüzi ýanyp barýardy. Mähribanym, onuň ýanyna bar. Ýaşulularyň iň garrysy Ruta elini uzatdy. Märeke yza çekildi we Rut ýaşulynyň ýanyna baryp, elini onuň eline goýdy. Bowaz hem ýaşulynyň ýanyna baryp, beýleki tarapynda durdy. Ýaşuly Bowaza ýylgyrdy-da, Ruta tagzym etdi. Goý, seniň öňüňde geljek aýaly Hudaý Rahel we Leýa ýaly etsin. Ol ikisinden ysraýyl halky emele gelendir, diýip, ol Ruty öňe çykardy we Bowaz oňa elini uzatdy. Elleri birleşenlerinde Bowaz mähir bilen Rutuň elini gysdy. Ýaşuly elini olaryň elleriniň üstüne goýdy. Efrat tiresiniň arasynda seniň döwletiň artyp, adyň Beýtlahama dolsun. Şu gelniň üsti bilen Hudaýyň saňa berjek perzentlerinden dörejek nesil Tamaryň Ýahuda dogrup beren ogly Peresiň nesli ýaly bolsun. Rut bilen Nagomynyň yzyndan ýöräp. barýan hyzmatkär çalasynlyk bilen märekäniň arasynda geçip, köçeden aşagy ylgap gitdi. Halk ses bilen Rut we Bowaza pata berýärdi. Adamlar uly tolgunma bilen olary çar tarapdan gysýardylar. Erkekler Bowazyň egnine kakýardylar. Aýallar bolsa Ruty gujaklap oňa pata berýärdiler. Bowaz gülüp hemmeler bilen gürleşýärdi. Nagomy uludan ýylgyryp öz joralary bilen utanyp gepleşýärdi. Rut işiň netijesine henizem geň galýardy. Halkyň olaryň töwereklerinde patalardyr Gutlaglar gygyryşanlarynda Bowaz Rutuň elini berk gysýardy. Bowaz Ruty şäheriň köçelerine alyp girişinden, şäheriň ýaşaýjylary olaryň yzlaryna eýerdiler. Çar tarapdan adamlar bilen gysylan Rut egni arkaly yzyna bakyp barýardy. Ýaňaklary ýanyp barýardy, ýüregi bolsa dürküldäp urýardy. Nagomy nirede? Ol özleri bilen gelýärmikä? Rut! diýip, Nagomy gygyrdy-da, märekäniň arasyndan özüne ýol gözleýärdi. Onuň yzy bilen birnäçe aýallar hem barýardylar. Toý lybasy üçin biz ählisini taýyn etmelidiris diýip, aýtdy-da, Nagomy gelnini gujaklap, bir çete çekdi we degişme bilen Bowazyň eline urdy. Seniň gelinligiň agşama taýyn bolmalydyr. Özüniň joralary we Bowazyň hyzmatkärleri sebäpli Rut Nagomydan aýryldy. Hemmeler bilelikde gepleýärdiler. Rut zordan demini alýardy. Ruty Nagomynyň ýaşlyk çagynyň jorasy bolan Abyşaýyň öýüne getirdiler. Rutuň köne köýneginiň çykarylan içki otaga suw getirdiler. Ony gowuja ýuwup, atyr yslar sepdiler we billerine düşüp duran saçlaryny daradylar. Nagomynyň yzy bilen ýaşajyk hyzmatkär girdi. Bowaz Rut üçin sowgatlar iberdi. Olar otagdan çykyp, bir salymdan soň dolanyp geldiler. Nagomy piliň süňkünden ýasalan gutyny elinde göterip gelýärdi. Seret, diýip, Nagomy Ruta ýüzlendi-de, gutyny açdy. Gymmatbaha sowgatlar. Seret, ol neneň seni eý görýär. Rut gymmatbaha daşlar bilen bezelen sepi gutudan çykardy. Şeýle-de ol toý lybasyny hem iberipdir. Nagomy gutyny Abyşaýa berdi-de, Ruty geýindirmäge başlady. Sen Edil şazadanyň gyzy kimin bolarsyň. Uzyn ak köýnegi geýdirenlerinde Rut uludan demini aldy. Şunuň ýaly ýumşak zady ol ömründe bir gezek hem geýmändi. Şeýle-de, dürli reňkli sapaklardan tikilen daşky köýnek we altyn reňkli, mawy, gyrmyzy reňkli sapaklar bilen owadan nagyşlanan guşak hem bardy. Şaý-seplerdir ysyrgalar hem älemgoşaryň ähli reňklerindäki daşlar bilen bezelendi, inçejik täç hem altyna çaýylandy. Abyşaýyň hyzmatkärleriniň biri Rutuň saçyny örüp, ony Bowazyň iberen gymmatbaha daşlary bilen bezedi. Üzüm we bugdaý nagyşlary bilen bezelen uşajyk ýapynjany Rutuň kellesine geýdirdiler. Edil bulut ýaly ýeňil bolan mata dyzyna çenli düşdi. Tizara Erkekler gelerler, diýip, Nagomy aýtdy-da, Rutuň elinden ony ogşady. Gözlerinde gözýaşlar ýalpyldaýardy. Men seniň üçin gaty bagtlydyryn. Rut ilki bilen Nagomynyň elinden tutdy. Biziň ikimiz üçin. Nagomy gyzyň ýaňaklaryny sypalady. Mähribanym, ondan gorkma. Eger onuň seni bagtly edip biljekdigine ynamly bolmasadym, onda men seni oňa bermezdim. Rutuň gözleri gözýaşlardan doldy. Emma men ony bagtly edermikäm? Wah, meniň gadyrdanym! Rişonyň öz aýakgabyny oňa bereninde Bowazyň ýüzüne syn etmediňmi? Altyndyr kümüş ondan uly hezilligi berip bilmezdi. Sen onuň baýlygysyň, gyzym. Hudaýyň sylagy. Rut başyny aşak sallap, gözlerini ýumdy. Ol Nagomynyň sözlerine haýran galypdy. Bowaz dogrudanam ony şeýle güýçli söýýärmikä? Elbetde, Bowaz ýaly adam özüniň hem söýülmegine mynasypdyr. Emma onuň bütin ömür eden arzuwyny amala aşyrmaga Rut ukyplymyka? Onuň ýüreginiň Mahlony kabul edişi ýaly Bowaz-da kabul edermikä? Onuň ýöne elini degirmeklikliginden Rut sandyrarmyka? Bowazy gören dessine Rut ony küýsärmikä? Rut Bowaza haýran galýardy. Ol ony gaty hormatlaýardy, emma ony söýýärdimikä? Öz ýüregini we özüniň bedenini doly oňa tabşyryp bilermikä? Oňa şatlyk getirer ýaly Rut onuň söýgüsine jogap berermikä? Ýa-da hemişe onda Rut oňat atany, uly dogany görermikä? Eý, Hudaý, men Bowazy lapykeç etmeklik islemeýärin. Men şu adam üçin niýetlenen aýal kimin etmegiňi soraýan. Men onuň Saňa bolan uly söýgüsini gördüm. Meni-de oňa bolan şeýle söýgi bilen doldur. Menden onuň täjini bezeýän aýal et. Oňa agyry ýetirenimden ölenim gowy görerin. Rut öz kellesinde Nagomynyň ýeňil we köşeşdiriji ellerini duýdy we onuň ýuwaşlyk bilen edýän dileglerini eşitdi, Eý, Ysraýylyň Hudaýy, meniň gyzymyň gorkularyny aýyr, ol hem edil men ýaly Saňa degişlidir. Onuň boýun bolanlygy we maňa bolan söýgüsi üçin Ruta pata ber. Eger gaty kän zady soraýan bolmasam, onda onuň Bowaza bolan söýgüsini oglum Mahlona bolan söýgüsinden-de artdyr diýeninde, Nagomynyň sesi biraz titredi. Onsoň ol sesini çykarman, Rutuň kellesinden ogşady. Bowaz öň hiç haçan hem şeýle howsalalanmandy. Ol özüniň howsalalylygyny gizlemäge synanyşdy. Ol hyzmatkärleriniň bir-birlerine seredip ýylgyrýandyklaryny göreninde, munuň biderekdigine düşündi. Ol öz-özüne güldi. Meniň şu pursat hatda şu guşagy daňmaga-da ýagdaýym ýok. Şemeş onuň ýanyna bardy. Rugsat ediň, jenabym. Bowaz minnetdarlyk bilen oňa guşagy berdi we hyzmatkäriň ony daňanyndan soň, ol ýeňillik bilen demini aldy. Hyzmatkärleriň beýlekisi elinde dürli reňkli täze don tutup durdy. Bowaz ony geýdi-de, altyn bagjyklaryny daňdy. Ahyrynda onuň kellesine gymmatbaha daşlar bilen bezelen täç geýdirdi. Bütin jaýy dolduryp, dostlary ýygnandylar. Käbirleri oňa degişmeklikden hezillenerdiler. Beýlekiler bolsa onuň gelnini öwrenmekligiň mümkinçiliginden peýdalanýardylar. Bowaz, seniň öýlenmeli wagtyň gelendir-ä? Munuň üçin ol garyndaşyny aldamaly bolandyr. Dostum, Rut ähli öwgülere mynasypdyr. Ol seniň öýüňi doldurjak çagalary dogrup berer. Şeýle oňat gyzyň şunuň ýaly garry goja durmuşa çykýandygy neneň gynançly. Bowaz olar bilen bile gülüşdi. Emma onda özüniň dostlaryna görkezen ynamlylygy ýokdy. Rut ony neneň kabul eder? Ol bireýýäm ýaş däldir we hiç haçan hem görmegeý däldi. Ol özüniň ýaş aýalyna nädip ýaranmakdan başga hiç zat hakda oýlanyp bilmeýärdi. Öýündäki şadyýanlyga seretmezden Bowaz şübheler eýeledi. Bowaz, Şeýdip, ýüzüň çytma, diýip, Şemeş degişdi. Sen biçäre gyzy gorkuzarsyň. Bowaz gülmeklige özüni mejbur etdi. Onuň öýi dostlary we şäher ýolbaşçylaryndan doludy. Ol dabara taýýarlyk barada buýruk berip, garyplaryň baýramçylyga gelmekleri üçin toý geýimleriniň paýlanyşyna syn etdi. Bowaz, Sen näme beýle gaýgylanýarsyň? diýip, Şemeş sorady. Bowaz özüniň gözegçisini ýigidiň dosty hökmünde saýlapdy. Ençeme ýyllaryň içinde Şemeş özüniň wepaly hyzmatkäridigini subut edipdi. Bowaz ony çete çykardy-da, özüni gaýgylandyrýanlar barada gürrüň berdi. Men ony bu toýa mejbur etdim. Men näme hakda oýlandym? Men onuň üçin oňatrak ýigidi saýlamalydym. Oňatrak ýigidi oňat ýigit bolup bilmez. Bu gyzyň seni hormatlaýandygy ýeterlik dälmidir? Bu sözler Bowazy ruhlandyryp bilmedi. Maňa onuň hormaty ýeterlik däldir. Maňa ondan-da ulusy gerek. Köpleri azdan başlaýarlar, diýip, Şemeş ajy güldi. Galyberse-de, bu barada oýlanaryň ýaly indi gaty giçdir. Sen onuň adamsy, derwezelerde bolanlaryň bary siziň şertnamaňyzyň şaýatlarydyrlar. Bireýýäm garaňkylap başlaýar, gelniň yzyndan gitmeli wagt ýakynlaýandyr. Onuň gözlerinde Bowaz rehimiň abanmagyny gördi. Bowaz, Rut akylly aýaldyr. Hudaýyň siziň ikiňiz üçin taýýarlanyny görüp, ol geljekde şatlanyp haýran galar. Bowaz howsalalyk bilen güldi. Men bireýýäm şatlyk bilen haýran galandyryn. Aýal bolar. Esasan-da, Rut ýaly aýalym bolar diýip, ömür oýlanmandym. Öýüni taşlamazyndan ozal Bowaz toý dabarasy üçin hemme zadyň taýyndygyna göz ýetirdi. Uly çadyr gurlup, güller we ýaşyl şahalar bilen bezelendi. Olaryň aşagynda ýumşak ýassyklar düşelendi. Öý buga tutulan etiň, täze bişirilýän çöregiň, hoşboý yslaryň we gülleriň yslaryndan doludy. Taýýar edilen näz-nygmatlar myhmanlaryň gelerine garaşýardy. Bowaz daşky diwaryň ugrunda duran küýzeleri sanady. Çakyr ýeterlimi? Hawa, jenabym, diýip, Şemeş jogap berdi. Bu Beýtullahamdaky iň oňat çakyrdyr. Toý dabarasynyň sebäpkärleriniň otagy hakda Bowaz soramady. Onuň taýýarlygy hakda Bowazyň gyrnaklary jogap berýärdiler. Şemeş Bowazyň ýanyna geldi. Bary taýýardyr. Eger sen ýene biraz eglenseň, onda sen öz kararyňy üýtgedensiň diýip, Rutuň oýlanmagy mümkin. Bowaz derrew özüni dostlarynyň gurşamaklarynda öýden çykdy. Beýtlahamyň köçelerinde dabara başlanypdy. Onuň ýoldaşlary aýdym aýdýardylar. Käbirleri saz gurallaryny çalýardylar, beýlekiler bolsa tans edýärdiler. Bowaz Abyşaýyň öýüne ýakynlap, gapyny kakyp ýetişmänkä, ol giňden açyldy. Onuň öňünde Nagomy durdy we onuň ýüzi üýtgäpdi. Nagomynyň Mowapdan geleninden bäri Bowaz onuň ýylgyryşyny görmändi. Indi bolsa ol ýaş görnüp, Bowazyň oňa öýlenjek bolan wagtlaryny ýatlatýardy. Men özümiň gelnim üçin geldim diýip, ýigit aýtdy. Bowazyň ýüregi doňdy. Nagomynyň arkasynda ol owadan geýnen aýallary gördi. Olar toý lybasly Ruty onuň ýanyna getirýärdiler. Şobada Bowaz ýekeje-de söz aýdyp bilmedi. Bowazyň ýanyna baryp, Rut onuň elinden tutdy. Rut onuň barmaklarynyň neneň titreýändigini duýdy. Bowaz ýapynjany galdyryp gelniniň gözlerine seretmek isledi. Belki-de, Hut şonda gelniniň näme duýýandygyny ol bilerdi. Hemmeleriň Beýtlahamyň garaňky köçeleri boýunça ýigidiň öýüne dabara bilen gidenlerinde, erkeklerdir aýallar Bowaz bilen Ruty ýene-de çar tarapdan gurşadylar. Kimdir biri çyra göterip barýardy, dürli gurallarda saz çalyp, aýdym aýdýardylar. Öýüne gireninde, Bowaz dony bilen Rutuň üstüni ýapdy-da, ony çadyryň aşagyna girizdi. Rutuň özüni nähili alyp barmalydygyny jikme-jik bilenliginden Bowaz aňk-taňk boldy. Bowaz onuň bilen birnäçe gezek aýlandy. Gelniň äriniň örtgüsiniň bardygyny hemmeler gördüler. Olar saklananlarynda bolsa Rut aljyraňly göründi. Ol ýapynjasyny aýyrdy-da, adata görä ony äriniň egnine goýdy. Ýygnananlar gygyryşdylar. Hökümdarlyk onuň bilendir! Nagomy mertebeli ýylgyrýardy. Rut Bowazyň ýanynda ýassygyň üstünde oturdy. Rut, Men seniň häzirki ýaly owadanlygyňy hiç haçan-da görmändim. Rut Bowaza seretdi we Bowaz hem ýylgyrdy. Bowaz Rutuň ýüzüniň gyzarandygyny gördi. Men hem seniň şeýle owadanlygyňy görmändim diýip, Rut aýtdy-da, ýene-de başyny aşak egdi. Bowaz ýuwaşja güldi. Öz ýeleklerimi arassalamak meniň üçin gaty wajyp boldy. Rut onuň elinden tutdy. Onuň eliniň ýylylygy Bowazyň bütin bedenine ýaýrady. Seniň maňa bolan akgöwünligiň üçin Hudaý seni ýalkasyn. Bowazyň damagy doldy. Ol, Eýýäm meni ýalkady. Olary çatynjalar otagyna getirip, ýeke galdyranlarynda, Bowaz özüni ýaş ýigit kimin duýdy. Ol Ruta näme diýjegini bilmedi. Ol ony köşeşdirmek isleýärdi. Emma ýigidiň özi şu wagta çenli duş gelmedik halynda howsalananýan bolsa, onda nädip ol aýalyny köşeşdirsin? Ol nädip aýalyna ýakymly etmekligi bilmän, özüniň öýlenen dostlarynyň biri bilen gürleşmek isledi. Emma bir eýýäm geçdi. Bowaz otagyň içinde ýöräp başlady. Onsoň saklandy. Ol sakgalyny sypalady. Özüniň howsalanandygy üçin bu hereketleri etýändigini aňyp, ellerini biline diräp durdy. Onuň bagtyna, hut şo pursat Rut beýlesine öwrülip, äriniň özüni samsyk ýaly alyp barşyny görmändi. Rut daşky köýnegini çykaranynda, Bowaz ony güýçli isleýändiginden geň galypdy. Rut, Biz howlukman bileris. Emma bizden köp zada garaşýarlar. Ol aýalynyň sesinden näme eşitdi? Boýun bolmaklykmy ýa-da isleg? Biz howlukman bileris diýip, Bowaz ýene-de gaýtalady. Rut egni arkaly ärine seretdi. Onsoň yzyna öwrüldi-de oňa göni seretdi. Rut uzak wagtlap sesini çykarman durdy. Onuň keýiňki ýaly owadan gözleri Bowazy ünsli öwrenýärdi. Bowaz onuň ünsli bakyşyndan gizlenjek boldy, emma başarmady. Rut haýran galyp gözüni gypdy. Onsoň ärine tarap ýöredi. Onuň her bir ädimi Bowazyň döşünde agyry döredýärdi. Häzir ol Nagomynyň elini soranyndan has ynjaldy. Çünki ol Nagomyny bu ýaş aýal kimin çuňňur söýmändi. Rut äriniň elinden tutdy. Bowaz lal boldy. Rut onuň eliniň aýasyndan ogşap, ony ýaňaklaryna degreninde, Bowaz gymyldap hem bilmedi. Garaşmaklygyň geregi ýokdur, ärim, diýip, Rut mähirli ýylgyrdy. Men seniň ýanyňa mejbur edilmän geldim. Seni Nagomy iberdi. Rut Bowaza çynlakaý seretdi. Men boýun bolmaklygy makul bildim. Men umyt edipdim. Emma seniň üçin islegli bolaryn diýip, hiç haçan hem ynanmaklyga gaýrat etmändim. Bowaz birden uludan demini aldy. Men umyt edipdim, diýip, ol gyrylan sesi bilen aýtdy, emma henizem ynanyp bilmeýän. Ol sözüni gutaryp bilmedi. Bu gyz ony ýekeje sözi bilen dargadyp bilerdi. Rutuň gözleri öl boldy. Ol äriniň ýanyna baryp, onuň ýaňaklaryny sypalady. Men seniň bilmegiňi isleýän. Men saňa degişlidirin, diýip, Rut onuň kellesini aşak egdi-de, ony ogşady. Aýallar hem öz aralarynda gürleşýärdiler. Bowaz bireýýäm öýlenmelidi. Gaty oňat gyz. Özüniň gaýynenesine şunuň ýaly wepaly bolan gelni hiç-de görmändim. Nagomynyň deregine men bolan bolsadym, onda gaty bagtly bolardym. Onuň ejesine wepaly bolanynda, Rut özüniň gaýynenesine wepalydyr. Men muny gowy bilýändirin. Ogul öýlenip, özüniň garry ejesi hakda ýatlaýan hem däldir. Rut gaýynenesi üçin arkaýyn arka tapdy. Nagomynyň deregine men bolan bolsadym, onda gaty bagtly bolardym. Şeýle oňat gyz. Men oglum üçin şeýle gelin hakda dileg edýärin. Emma ony gyzyň häsiýeti däl-de, onuň owadanlygy gyzyklandyrýandyr. Eger Bowaz ony çyndan söýmese, gaty gynançly bolar. Nikada är-aýallar özleriniň borçlary boýunça geň bolmazlar. Goý, Hudaý olara pata bersin. Aýallaryň her biri aýdylan sözleri goldap, her haýsy öýli-öýlerine dargadylar. Erkekler hem öz aralarynda gürleşdiler. Bowazyň özüni alyp barşyna seredip, men ähli bolup geçýän zatlaryň uly mana eýedigine düşündim. Ol bu işi amala aşyrmaga gaty howlukdy. Rişonyň hiç hili mümkinçiligi ýokdy. Rişona özüniň gazanan mümkinçilikleri bardy. Ol ýere eýe bolmaklyk isläp, onuň bilen öz üstüne jogapkärçilik alasy gelmedi. Daş atmaga howlukma. Rişonyň aýaly oňa üç gyz dogrup berdi. Başga adamyň mirasdary bolmaklygy üçin sen özüň ilkinji çagaňy oňa bermelidiň. Eger onuň birinji aýaly hiç-de ogul dogmasa, näme etjek? Onda näme bolar? Bularyň arasynyň parhy ýok. Rişon Nagomy bilen Rutuň öňündäki borçlaryndan boýun towlady. Ol gaty görmegeý gyz. Goý, Hudaý oňa kän ogullar bersin. Şu wagta çenli Bowaz aýalsyz ýeke ýaşady. Täze durmuşa öwrenişmek onuň üçin kyn bolar. Boazyň deregine men bagtly bolardym. Kimdir biri güldi. Ol gaty ýaş gyz. Men öz dostumy onuň soňky ýyllarynda umydynyň puja çykanyny göresim gelmeýär. Seniň gorkularyň esaslandyrylmadykdyr. Men onuň aýalynyň ony söýmekligi üçin dileg edýän. Onuň bolsa aýalyny söýýändigi görnüp durandyr. Goý, Ysraýylyň Hudaýy onuň ýüregini meniň dostumy birikdirsin. Bäşinji bap. Dokuz aýdan soň Rut dogurdy. Rut düşekde ýatyp, Nagomynyň çagany alyp, ony ýuwup, duz çalyp, gundaga dolamagyny garaşýardy. Ol, Neneň owadan diýip, Nagomy çagany bagryna basyp, aglady. Şeýle owadanja. Nagomy çagany otagdan äkitdi we Rut diwara tarap öwrüldi-de sessiz aglady. Soňabaka Rutuň ýanyna Bowaz geldi. Rut ýerinden turup geýindi-de, baga çykýan gapa bardy we Nagomynyň çagany göterip ýörşüne syn etdi. Bowaz oturgyç aldy-da, aýalynyň ýanynda oturdy. Nagoma indi Mara diýilmez. Rut adamsyna seretdi. Ol hem edil Rutuň özi ýaly baga seredýärdi. Emma Rut adamsynyň ýüzüne seredip, onuň pikirlerine düşünip bilmedi. Minnetdardyryn senden, diýip, Rut ýuwaşja aýtdy. Bowaz oňa seretmedi. Maňa minnetdarlyk bildirme, men öz borjumy ýerine ýetirendirin. Içinde saklap duran duýgulary sebäpli onuň sesi ýok indi. Başga erkegiň mirasdary bolmaklygy üçin sen özüň ilkinji ogluňy berdiň. Biziň däplerimiz şeýledir, Rut. Ýok, Rişonda beýle däp ýokdur. Bu seniň däbiňdir, Bowaz. Sen başgalar hakda özüňden-de kän aladalanýarsyň. Rut, meni kän belende göterme. Mende isleg bilen borç göreşýändir, diýip, ol Rutdan gözüni aýyrdy. Men hem edil beýlekiler ýaly ýönekeý adamdyryn. Rut gözleriniň gözýaşlaryny süpürdi. Özüniň şu wagta çenli gören erkek adamlarynyň birine-de Bowazyň meňzemeýändigini Ol gygyrasy geldi. Hatda özüniň güýçli söýen Mahlony hem Bowaz ýaly etmezdi. Sen oňa Mahlon diýip at dakjakmysyň? diýip, Bowaz öňküsi ýaly Naoma syn edip durşuna sorady. Onuň adyna Obed dakarys. Hyzmata taýýar. Goý şeýle-de bolsun. Garran çagy ýeke galaryn diýip, indi Nagomy gorkmaz, diýip, Bowaz aýtdy. Sen hem gorkmarsyň. Bowaz ýerinden turdy. Ol Rutuň kellesini sypalady-da, ony Nagomy bilen ogluna syn etdirip, ýeke galdyrdy. Gije çaga Rut bilen boldy. Ol kesgitli wagt aralygynda turup, çagany emdirdi. Rut özüni gurşap alan tümlükde elinde çagasyny tutup dur. Onuň ýumşajyk ellerini we ýaňaklaryny sypalap, bu pursatdan hezillik alýardy. Emdirip bolanyndan soň, Rut çagasyny öz ýanynda düşekde ýatyrýardy. Her gün irden Nagomy gelip, Ruty ogşardy we ondan soň Abedi eline alyp, günuzyn oňa serederdi, diňe emdirmeli wagty ony ejesine bererdi. Men mundan beýläk hiç haçan hem Mara diýlip atlandyrylmaryn. Diýip, Nagomy gülki bilen Abediň ýüzüne seredip aýtdy. Hiç haçan! Ol neneň owadan! diýip, aýallar çaga haýran galyp aýdardylar. Beýtlahamyň ýaşaýjylary çaganyň ulalyşyna seretmeklik üçin we onuň hal-ahwalyny hakda gürrüň etmeklik üçin Bowazyň öýüne ýygy-ýygydan üýşüşerdiler. Saňa mirasdar beren Hudaýa şükür! Goý, ol Ysraýylda şöhratlansyn! Goý, bu çaga seniň ýaşlygyňy oýaryp, garrylygyň hakda alada etsin. Munuň şeýle boljakdygy şübhesizdir, çünki ol seni güýçli söýýän gelniň ogludyr. Rut seniň üçin ýedi oglundan-da oňatdyr. Wah, hawa, onuň mähriban Ruty! Abedi göterip, onuň Arkasyny sypalanynda, Nagomy şatlyk bilen ýylgyrdy. Özüniň ýaňaklaryna çaga burnuny degreninde we oňa berk ýapyşanynda, Nagomy düşündirip bolmajak hezilligi duýdy. Ol şundan bagtly bolan wagtyny ýadyna salyp bilmedi. Hudaý Nagomyny ýalaňaçlapdy. Indi bolsa berk esasda gurlan täze durmuş berdi. Nagomynyň ogullary bilen ärini çalyşmaklygy üçin doglan bu çagany ynam adamy, bütin gujur-gaýraty bilen kanuny ýerine ýetirýän, şäher derwezelerinde oturyp, akyldarlygy bilen halka ýolbaşçylyk edýän Bowaz beripdi. Wah, meniň köşegim! Diýip, Nagomy bäbegi göterip, onuň alkymyndan ogşady. Senden kakaň ýaly adam ösüp ulalsyn. Ol bäbegiň bagtly gülküsinden hezillenýärdi. Yza öwrülip, Nagomy Ruty gördi. Gelni gapynyň agzynda durup, gaýynenesine syn edýärdi. Onuň gözleri ýene söýgüden doludy. Nagomy özüniň. meýletin getiren gurbanlygy hakda oýlananynda, ynsabynyň sanjylýandygyny duýdy. Munuň bahasynyň Rut üçin näçä durýandygy hakda ol oýlanmalydy. Bowaz üçin gelni ýylgyrdy-da, ýene-de hojalyk işleri bilen meşgullanmak üçin gitdi. Nagomy ýüzüni çytyp, Obedi bir elinden beýleki eline geçirdi. Bir zatlar ýetmezlik edýärdi. Nämäniň ýetmezlik edýändigini Nagomy bilýärdi. Emma onuň bilen hiç zat edip bilmeýärdi. Özüne şeýle kän sowgatlar edenleriň ikisine diňe Hudaýyň berip biljek zady hakda dyngysyz dileg edýärdi. Uly hojalygy dolandyrmagyň nähili agyr zähmetdigini Rut bilýärdi. Emma özüniň bütin wagtyny we akylyny talap edýän işe ol şatdy. Bowaz ony kararlary özbaşdak kabul etmäge mejbur etdirerdi we ol özüniň täze roluna, şäheriň wajyp adamynyň aýaly bolmaklygyna ýuwaş-ýuwaşdan öwrenişip, ýygy-ýygydan maslahat üçin Nagoma ýüzlenerdi. Rut işleriň baryny özi etmän, hyzmatkärlere tabşyryk bermekligi öwrendi. Ol hyzmatkärlerini olaryň edýän işleri üçin magtap, gujur-gaýratlary üçin minnetdarlyk bildirýärdi. Olar bolsa, edil bar güýçleri bilen özlerini täze eýelerine ýaranmaklyga çalyşýardylar. Rut bolsa olaryň ählisine-de deň derejede alada etmäge synanyşýardy. Rut öýündäkiler üçin ertirlik naharyny taýýarlap, hyzmatkärleriniň arasynda işleri paýlamaklyga öwrenişip başlady. Ol bazarda oňat söwda etmekligi öwrenip, garyplar hakda hem aladalanýardy. Onuň öýünde hiç kim hem hiç zada zar däldi. Rut hemişe-de eli açykdy. Çünki Bowazyň eli degenleriniň bary çendenaşa miwe getirerdi. Iki ýyla golaý mundan ozal Bowazyň Abyşaýyň öýüne gelip, Ruty öz öýüne getirenlerinde, Rut, Bowazyň mynasyp bolşy ýaly ony söýüp bilmerin diýip gorkupdy. Emma Bowazyň oňa bolan çuňňur hormaty we mähirligi arkaly Ruhuň bu gorkulary nikanyň birinji gijesinden soň geçipdi. Şeýle adamy kim söýmän biler? Aýlar geçip, tä täsinligiň amala aşyna deňiç, Tutuň duýgulary ösüp, öňkülerinden hem çuňňur bolýardy. Rut ýene-de adamsyny söýüp bilmäge umyt etmändi. Emma ol özüniň Bowazy şeýle güýçli söýýändigini özi üçin aýan welin, hatda öz-özüne şuny ýatlamaly boldy, Bowaz Ruta diňe birinji äriniň mirasdary boljak ogul bermekligi üçin öýlenipdi. Rut bilen Nagomy mätäç adamlar üçin geýim tikmekligiň üstünde bilelikde kän wagt geçirdiler. Obed bolsa olaryň ýanlarynda oýnaýardy. Olar çaganyň her bir hereketlerine gülýärdiler. Bu görmegeý we bagtly çagady. Emedekläp başlanynda soňabaka ýöräp, eline ilen zatlary galdyrýan pursatlarynda olar kän ýadapdylar. Käwagtlar Bowaz öýe gelip, onuň oýunlaryna syn edýärdi. Ýöne diňe Nagomynyň Obedi bereninde Bowaz ony eline alardy. Bu edil Bowazyň özüniň çagasyny götermeklige rugsat soraýan ýaly bolup görünýärdi. Özüniň edýän işlerine seretmezden, Rut geň aladany, ýekeligi duýdy. Ol indi iki ýyla golaý Bowazyň aýalydy. Emma onuň içki duýgulary hakda edil özüniň oňa ilkinji gezek arpa meýdanynda duşany kimin az bilýärdi. Ol onuň äridi we muňa garamazdan ol aýalyndan gizlenýärdi. Ol meniň bilen bagtly däl diýip oýlaýan, diýip, Rut gaýynenesiniň Bowazyň ýaşulular bilen kän wagtyny geçirýändigini ýatlanynda aýtdy. Bu pikirler saňa nireden geldi? Bowaz menden hem ir turup, bagda ýeke dileg edýär we bütin günläp gidýär. Ol başgalar bilen wagtyny özüniň öýündäkiler bilen bolanyndan hem kän geçirýär. Käwagtlar men oýlanýan, Sen näme oýlanýaň? Ol menden gaçýan dälmikä? Nagomy ýerinden turup, Obediň käsäni ýere oklamazyndan ozal, onuň elinden tutup ýetişdi. Ol gülki bilen çagany göterip, Ruta ýüzlendi. Sen onuň bilen bu hakda gürrüň etdiňmi? Eje jan, men nädip Bowaza bir zatlar diýmäge gaýrat ederin? Onuň biziň üçin edenlerinden soň mundan-da gowusyny talap etmäge meniň hakym barmyka? Gaty kän zatlar hakda Nagoma aýtmaklykdan gorkup, Rut öz işine ünsüni çekdi. Bowazy güýçli söýýändigini aýtmaklygy bilen Rut özüniň gaýynenesini gaýgylandyrasy gelmeýärdi. Özüniň mähriban ogly Mahlony ýadyndan çykardy diýip, Nagomy Rutdan öýkelemezmikä? Nagomy çagany aýagynda hüwdüläp, çalaja ýylgyrdy. Bar zatlar üýtgedi, şeýle dälmi? Üýtgedi. Onuň saňa Mahlonyň mirasdar boljak ogly bermekligi üçin sen Bowaza barmaga razy bolupdyň. Meniň başymy goýmaga jaýym bolmaklygy üçin sen Bowaza barypdyň. Meniň seni oňa berenim üçin sen Bowaza barypdyň. Oňa barmaklyga meniň özüm razy bolupdym, diýende Rutuň dodaklary titredi. Ol gaýynenesiniň özüni günäkär saýmagyny islemeýärdi. Eger şol wagt Rut Bowazy halan bolmasa, ol şeýle taýynlyk bilen Bowaza barmazdy. Rut dodaklaryny berk gysdy. Eje jan, Mahlony nädip güýçli söýendigimi sen bilýärsiň. Sen bilýäň, şeýle dälmi? Birbada Naomi utanýan ýaly bolup göründi. Emma soňabaka onuň gözleri birden ýalpyldap ulaldy. Wah, meniň mähribanym! Ol Obedi ýerde goýup, Ruta ýakynlaşyp, onuň ýanynda oturdy. Sen meniň oglum üçin ajaýyp aýal bolduň. Men muny hemmelerden-de gowy bilýändirin. Naomi eliniň aýasynda Rutuň ellerini berk gysanynda, Rutuň elleri titreýärdi. Eje jan, men saňa agyry ýetiresim gelmeýär. Nagomy Ruty gujaklady. Eger sen Bowazy söýýändigiň hakda aýtjak bolsaň, onda men muny özümiň ogluma bolan seniň biwepalygyň hasaplamaryn. Hudaýyň öz dileglerine jogap berendigi üçin hakykatdanam şat bolaryn. Şat bolarsyň? Rut üns bilen gaýynenesiniň gözlerine seretdi we olarda ol hiç hili öýkän görmedi. Nagomy onuň ýaňaklaryny sypalady. Eý, Rut, men seni edil özümiň tenimden bolan gyzym kimin söýýärin. Men seniň bagtly bolmagyňy isleýärin. Bowaz oňat, gaty oňat adam. Rut utanjaňlyk bilen ýylgyrdy. Täsin adam, diýip, şondan soň Rut özüni günäkär saýmady, ýöne bu özüniň düşen kyn ýagdaýyny özgertmedi. Emma ol diňe özüniň garyndaşlyk borjuny ýerine ýetirmekligi üçin maňa öýlenendir diýip oýlaýan. Seniň ýalňyşandygyňa men ynamlydyryn. Bowaz seni söýýär. Seni onuň ýanyna ibermezimden ozal men saňa bu hakda aýdan däldimmi? Ol maňa hiç-de seretmeýär. Ol maňa hiç hem ýanaşmady, diňe Rut lapykeçlik bilen başyny sallady. Onsoň birden sözüni dowam etdirdi. Eje jan, Bowaz öz borjuny üstünlik bilen ýerine ýetirdi. Wah! diýip, Nagomy ýüzlenende, ýüzüne seredip onuň özi üçin ähli zady ýerbe-ýer edendigine düşünip bolardy. Rut beýleki tarapa seretýärdi. Bowazyň mirasy bilen näme bolar? Eger ol ýene bir ogul dogurman aradan çykaýsa, onda edil Mahlonyň emlägi ýaly Bowazyň hem bütin emlägi Obede geçer. Oňat we söýgüli adam özüniň adyny oglunyň miras almaklygyny gazanýandyr. Bowaz başardygyndan Rutdan gizlenýärdi. Rut bolsa onuň ähli oý-pikirini bilmek isleýärdi. Ol äriniň pikirlerini, onuň gaýgylaryny, ymtylyşlaryny we umytlaryny paýlaşjakdy. Emma ol edil özüne işi Beýtlahamyň ýaşaýjylarynyň öňündäki borçlaryny ýerine ýetirmeklige, Hudaýa hyzmata bütinleý bagyşlan ýalydy. Ol özüni öýünden we aýalyndan daşarda saklaýanlaryň bary bilen meşgullanýardy. Emma Rut şikaýat edip bilerdimi? Hemmeler islänini aldylar. Bowazyň açykgöwünliligi Rut we Nagomy bilen bilelikde hemmelere ýaýrapdy. Ol Bowazyň akgöwünligi Rut we Nagomy bilen bilelikde hemmelere ýaýrapdy. Ol Rut bilen Nagomy üçin güýjüni aýamaýardy we olardan hiç zada garaşmaýardy. Belki-de, Bowaz Rutuň söýgüsine garaşýan däldir ýa-da ony isleýän hem däldir. Rut özüni ümsümligiň ýesiri kimin duýýardy. Ol çykgynsyz ýagdaýa düşüpdi. Ol Mowapdan geleninde şeýle kesgitsizlikde bolmandy. Ol galan ömrüni özüniň gaýynenesi hakda aladalanyp geçirmäge taýyn bolup, Beýtlahama gelipdi. Munuň deregine Hudaý Ruty özüniň ganatlarynyň aşagyna alyp, ol hakda alada edip, oňa Bowazy iberipdi. Näme üçin hemmelerden pes bolan özge milletli Rut hemmeleriň gözleriniň alynda beýgeldilip, iň oňat, iň akgöwünli we şäheriň iň dogry adamynyň aýaly bolupdy? Rut özüne Hudaýyň berýän patalaryna günde şatlanýardy. Onda bu tükeniksiz bolan gaýgy nireden? Munda-da ulusyny soramaga ol nädip gaýrat tapýarka? Muňa garamazdan, öz adamsyny bagtly etmegi ol neneň küýseýärdi. Eý, Bowaz, meniň Bowazym! Her gün Rut onuň öýe dolanmaklygyna sabyrsyzlyk bilen garaşýardy. Adamsy oňa ýylgyranynda, Rut ereýärdi. Hatda bu ýylgyryşyň hakyky bolmanynda-da, Rut muňa şatdy. Onuň sesi Rutuň ýüregini aýdym aýtmaga mejbur etdirýärdi. Rut özüne onuň eliniň ýanaşmagyndan titreýärdi. Emma Bowaz öýde gaty az bolýardy. Rutuň kellesine diňe bir pikir gelýärdi, Bowaz onuň duýgularyna jogap berip bilmeýärdi we onuň jemgyýetinde Bowaz özüni oňaýsyz duýýardy. Elbetde, özüni Rutuň güýçli söýýändigini Bowaz bilýärdi. Galan ömründe äriniň durmuşynda özüniň esasy orna eýe bolmajakdygy bilen ylalaşmaklyga Rut Hudaýdan güýç soraýardy. Onuň durmuşynyň bir bölegi bolmaklygy, özüne onuň ynanmaklygyny, özi bilen onuň ähli işlerini we ýeňişlerini paýlaşmagyny Rut isleýärdi. Rut adamsynyň bir bölegi bolmaklygy isleýärdi. Emma Bowaz ymtylyşlaryny paýlaşmaýan ýalydy. Gyzym, saňa näme bolýar diýip, Nagomy Rutuň elinden tutup aýtdy. Näme seniň göwnüňe degdi? Men Bowazy söýýän. Men ony şeýle güýçli söýýän welin, hatda bu duýgy maňa agyry ýetirýär. Rut ony hatda Mahlony söýşünden-de güýçli söýýärdi. Sen bu hakda Bowaza aýtmadyňmy? Men onuň ýüküni agraltmagymy islemedim. Agraltmagy onuň edil erkek hökmünde işiniň şowuna barmandygy hakynda oýlanmaklygy gowumy näme? Rut yza çekildi. Ýok, bu nädogry. Bowazyň bagtly däldigine her kes hem düşünip biler. Eje jan, bu onuň çetde durýandygy üçindir, diýip, Rut haly dokamagyny bes etdirip, Tolgunma bilen çete çekildi. Çünki ol hiç haçan hem öýde bolýan däldir. Mähribanym, şeýle öýlenýän erkek aýalyň, esasan-da seniň ýaly ýaş aýalyň näme hakda oýlanýandygyny bilýän däldir. Belki-de, eger ol özüni senden çetde saklasa, onda seni bagtly eder diýip oýlamagy mümkindir. Rut gözlerini kiçeldip, Nagoma seretdi. Ol hiç haçan hem bu hakda oýlamazdy. Bowaz bary-ýogy erkekdir, mähribanym. Erkekler bolsa özlerini görkezişleri ýaly hemişe-de güýçli däldirler. Bowaz ýaş aýalynyň söýeri ýaly özüni gaty garry hasaplaýan bolmagy mümkin diýip oýlaýan. Sen onuň ýüregini bir sözüň bilen eredip bilerdiň. Men ärimiň bagtly bolmagyny isleýärin. Nagomy ýylgyrdy. Onda bu garry aýalyň patasyny al-da, şeýle-de et. Bar zadyň öňküsi ýaly galmaklygy bilen Nagomy ylalaşyp bilmezdi. Özi üçin onuň gelni bir wagtlar edermen bolupdy. Emma Rutuň özi üçin edermenliginiň ýeterlidigine Nagomy şübhelenýärdi. Rut bilen gürrüňden soň, tizara Nagomy öýden çykdy. Ol özüniň kesel ýatan jorasyny görmäge gidýändigini aýdypdy. Gapydan çykyp, ol Bowazy tapyp biljek ýeri bolan şäher derwezelerine tarap göni gitdi. Özüniň Güman edişi ýaly, ol hemişekisi ýaly özüniň ýerinde otyrdy. Nagomyny görüp, esasanam onuň elini bulaýanlygyny görende, Bowaz howsalalandy. Ýaşululara bir zatlar diýip ol ýerinden turdy-da, garry aýalyň ýanyna bardy. Näme boldy? Bar ýerbe-ýer diýip, Nagomy jogap berdi. Onda näme üçin sen beýle görünýäň? Men neneň görünýän? Edil, söweşe taýyn bolan aýal kimin. Işiň öz ýaş aýaly hakda bolany üçin Bowaz kör bolýardy. Biz ikimiz daşraga gidip, geplerimizi adamlaryň eşitmezleri ýaly ýerde gürleşip bilerismi? Ýüzüni çytyp Bowaz Nagomynyň ädimlerine aýak goşjak bolup, onuň bilen bile gitdi. Olar Beýtlahamdan çykdylar. Uzak wagtlap Nagomy sesini çykarmady. Goý, Bowaz biraz howsalalanyp, özi gepe başlasyn. Seni Rut iberdimi? Ýok, ol meni goýbermedi. Men öz islegim bilen geldim. Kimdir biri seniň gözleriňi açmalydyr. Gözlerimi açmaly? Nagomy saklanyp Bowaza seretdi. Bowaz, Durmuşda erkegiň hiç zady howp astyna salman, aklyna däl-de, ýüregine boýun bolan pursatlary bolýandyr. Bowaz utanç bilen gapdala çekildi. Sen näme hakda diýýäň, Nagomy? Bowazyň ýüzüniň gyzarmasy Nagomynyň talap edýän jogabydy. Nagomy ellerini döşünde goýup, erkege üns bilen seredip durdy. Seni Rut öýlenmäge mejbur edenleriň hormat bilen garyndaşlyk duýgularynyň däldigini sen haçan Ruta aýtjak? Rut muny bilýär, diýip, ol gödek bilen jogap berdi. Onda nädip ol muny bildi? diýip, Nagomy öňedir yza ýöräp başlady. Sen nikanyň ýedi günüň dowamynda öýde bolduň. Emma soň bolsa özüň öňki durmuşyňa batdyň. Ukudan başga boş wagtyň özüň gözegçiňe pul tölemekden başga eden işiň ýok. Eger sen öz işleriň bilen meşgullanmasaň, onda derwezelerde oturyp, başgalaryň soraglaryny çözýänsiň. Sen Ruta öýündäki myhman kimin seredýäň. Ol seniň aýalyňdyr. Bowaz aňk-taňk bolan görnüşinde hoşal bolup, Nagomy ony käýemegini bes etdirdi. Ol ýaşynjasyna begenip, oňa bakyp durdy. Men Rişon hakda bilýärdim, Bowaz. Seniň pikiriňçe men özümiň diri galan ähli garyndaşlarym we dostlarym hakda bilmän, Ruty Beýtlahama iberip bilerdimmi? Men Rutuň Rişonyň aýaly bolmaklygyny islemedim. Ol Ruty seniňki ýaly eý görerdimi? Ol Ruty söýerdimi? Seniň derwezelerde oturanyňda, men seni synlap, meýdandan dolanyp gelýän gelnime bakyşyňy görüpdim. Men seniň üçin we seniň Ruta bolan duýgularyň üçin Hudaýa minnetdarlyk bildiripdim. Ine, näme üçin men Ruty seniň ýanyňa iberipdim. Söýýändigiň üçin ony seniň ýanyňa iberipdim. Hawa, men ony söýýän, diýip, Bowaz gyrylan ses bilen aýtdy. Indi bolsa sende Elimelegiň adyny miras aljak ogul bar. Saňa menden ýene näme gerek, Nagomy? Bowaz yzyna öwrüldi-de, eli bilen saçlaryny darady. Nagomy uludan demini aldy. Rehim abanmaklyk we Ýiti gynanç onuň ýüregini doldurdy. Bowaz, men seniň bagtly bolmagyňy isleýärin. Meniň saňa beren sylagymy kabul etmegiňi isleýärin. Men Ruty kabul etdim. Ýok, sen ony kabul etmediň. Bowaz yzyna öwrülip, aýala seredeninde, erkegiň gara gözlerinde agyry bardy. Onuň ogly mendäkileriň baryny miras alar. Bu ony kabul etmeklik dälmidir? Bu meniň Ruty we onuň ogluny beýik tutýandygymyň şaýatlygy dälmi näme? Bowaz, Rut seni söýýär. Ol geň galyp, Nagoma çiňerilip seretdi. Näme? Nagomy hiç haçan hem adamyň şeýle halda geň galandygyny görmändi. Sen näme diýýäň? Rut seni söýýär diýdim, diýip, Nagomy edil çaga düşündirişi ýaly edip aýtdy. Mümkin däl. Näme üçin? diýip, Bowazy gaýgylandyryp bilýändigine seretmezden, Nagomy bu ajy sözleri aýtmaly boldy. Çünki ýaşlygymda kör bolup seniň owadanlygyňy görmändigim üçinmi? Bowaz, sen owadansyň, wagtlaryň geçmekligi bilen sönmejek häsiýetiň bardygy bilen sen owadansyň. Rut saňa menden-de gowy düşündi. Indi bolsa sen gözleriňi açyp, özüň öýlenen gyzyňy görmelisiň. Mümkin däl zada ynanmaklygyň peýdasy barmyka? Hudaý üçin mümkin bolmajak zat barmy näme? Munuň şeýle bolmaklygy üçin men dileg edipdim. Bu hakda dileg eden başga-da onlarça adamlary men bilýärin. Beýtlahamyň ýarysy sen we Rut hakda dileg etdiler. Hudaý biziň dileglerimizi eşidýän dälmikä? Hudaýyň siziň ikiňize-de iň beýik patany bermekligine Beýtlahamda köpleriň garaşýandyklaryny sen bilýäňiň. Söýgi, ine-de, Hudaý size muny bireýýäm berdi. Men muňa ynanmaýan. Hudaýyň ähli döreden täsinlikleri üçin öwgi aýdylan agzyň bilen sen nädip beýle diýip bilýäň? Men özümiň näme diýýändigimi bilýändirin. Ýaňyja men aglaýan Ruty öýde galdyrdym. Aglaýan? Çünki sen özüňe degişli bolan öýüňde hiç haçan hem bolýan dälsiň. Bir salymlap Bowaz ümsüm durdy-da, onsoň gülüp başlady. Onuň gülküsini eşitmeklik ýakymlydy. Emma onuň şu wagta çenli şunuň ýaly ýalpyldamadyk gözlerini görmeklik onda-da ýakymlydy. Gülki ýumşak ýylgyrma geçdi. Ol Nagomynyň gözlerine üns bilen seredýärdi. Nagomy, bu geň dälmi? Bir wagtlar men seni söýüpdim. Men bolsa akylsyz, biderek ýaş gyzdym. Nagomy oňa ýakynlaşyp, onuň elini öz eli bilen ýapdy. Indi bolsa men seniň gaýyneneň, diýip, ol ýylgyryp aýtdy we degişme bilen onuň elinden çümmükledi. Onda garra ýaly hormat goý, Öýüňe bar, oglum. Öýüňe, seni we seniň ýöreýän ýeriň söýýän gyzymyň ýanyna bar. Bowaz aşak egildi-de, aýalyň ýaňagyndan ogşady. Goý, seni Hudaý ýalkasyn, Nagomy! diýip, ol gyrylan ses bilen aýtdy. Nagomy onuň yzyndan seredip galdy. Ol Rut bilen Bowazyň özlerine ynamsyz bolandyklaryna geň galyp, başyny çaýkady. Hawa, ýöne olar Hudaýa berk ynama eýediler. Bu gaty gowudy. Ýok, bu hemmesinden-de oňatdy. Çünki Hudaý olary hiç haçan hem utandyrmaz. Yzyna öwrülip, Nagomy gözýaşlary bilen hasyly ýygnalan meýdana seretdi. Ol Elimelek hakda oýlandy. Ol Kilýon hem Mahlon hakda oýlanyp, ýitginiň ýiti agyrysyny duýdy. Ýöne ol Hudaýa minnetdarlyk bildirdi. Çünki olaryň we özüniň eden günälerine seretmezden, onuň ogullarynyň atlary ýitmez. Bowazyň ýüregi dükgüldäp urýardy. Öýüne gireninde, onuň damagy dolupdy. Rut, Men bärde diýip, jogap bereninde, Rutuň sesinde haýran galma eşidildi. Umumy otaga girip, Bowaz Ruty gördi. Ulalan gözleri bilen Rut Haly dokaýan gurallarynyň başyndan turdy. Bowaz, diýende ol utanjyndan gyzardy, bu geň, sen ir geldiň. Sen garşymyň? Ýok, elbetde ýok. Ol aýalynyň ýüzüni ünsli öwrenip, oňa ýakynlaşdy. Onuň ýaňaklary hemişekisinden gyzyldy. Bowaz özüne ýakynlaşanda Rut haýran galmadan gözlerini ýene-de ulaltdy. Bowaz ony howsala saldymyka? Bowaz onuň şeýle-de tolgunýandygyny öň hiç haçan görmändi. Diýmek, Rut Bowazyň özünden az tolgunýan däl eken. Sen Nagomy bilen gürleşdiňmi? diýip, Rut basylan sesi bilen aýtdy. Hawa, ýöne onuň aýdýanlaryna men zordan ynanýan. Rut adamsyna seretdi. Ol saňa näme diýdi? Bowaz artyk geplemekden gorkýardy, şonuň üçin hem seresaplylyk bilen başlady. Ol diýdi, Sen meniň bilen gepleşmek isleýäň. Bu gezek Rut öňküsinden-de beter gyzardy. Bagyşla, men seni utandyrdym. Nagomy ýalňyş düşünendir. Ýa-da men, ýa-da Rut onuň sözüni böldi. Ýok, Nagomy seniň bilen gürleşer diýip men garaşýardym. Bowaz aýalyna çiňňerilip seretdi. Rut, sen isläniňi aýtsaň bolany. Obed meniň emlägimi miras alyp biler. Bowaz, seniň ýeriň birnäçe ogullar üçin hem ýeterli bolar. Bowazyň ýüregi güýçli urýardy. Rut bolsa şeýle edermenlik bilen aýdylan tekliplerden soň utanç bilen ýylgyrdy. Ýöne Rut heniz sözüni tamamlamandy. Ol äriniň gözüne göni seredip oňa ýakynlaşdy. Men saňa we Hudaýa gerek bolan ençeme ogul-gyzlary dograryn. Mähribanym! Rutuň gözleri şeýle bir şöhlelendi welin, şondan soň Bowaz onuň duýgularyna şübhelenmedi. Bowaz mähir bilen ýylgyrdy. Siziň Beýtlahama geleniňizde, adamlaryň siz hakda etýän gürrüňlerini eşidip, men seniň aýratyndygyňa düşündim. Onsoň bolsa seniň meýdana geleniňde, meniň ýanymdaky erkegiň şeýle duýgulary başyndan geçirip bilýändigini bilip, Men aljyraňňa düşdüm. Rut eli bilen onuň bilinden tutup, aglap ärine ýapyşdy. Geň galan Bowaz ony berk gujaklady. Rut titreýärdi we aglaýardy. Aýdylanlaryň haýsysy Ruty beýle gamgyn etdikä? Rutuň saçlaryny ysgap, Bowaz onuň harmana gelen gijesini ýatlady. Şonda Rutdan atyr yslary gelýärdi. Emma oňa Rutuň şu pursatda bolşy ýaraýardy. Rutdan baharyň ysy gelip, Bowazyň özüni ýaş duýmaklygyna mejbur edipdi. Seniň bagtly bolmaklygyň üçin men näme diýip, näme edip bilerin? Men bagtlydyryn. Emma sen aglaýarsyň. Dogrudanammy? Rut Bowaza seretdi we gözlerinden gözýaşlar akdy. Men hiç haçan hem şunuň ýaly bagtly bolmandym. Men gülüp, aýdym aýdyp, tans etmek isleýän, çünki sen meni söýýärsiň. Bowaz aýaly bilen bile gülüp, onuň açyklygyndan keýplenýärdi. Eger sen öz duýgularyň hakda azajyk bolsa-da bildiren bolsadyň, onda men bu hakda öňräk aýdardym. Beýle etmek bilen seni utandyrýandygyma ynamly bolanymda men nädip muny başarardym? A sen meni ilkinji gezek göreniňden aşyk bolandygyňy aýtjak bolýaňmy? Ýok, emma seniň maňa akgöwünli bolan günüňden başlap saňa haýran galýardym. Kakaň bolşy kimin diýip, Bowaz pyşyrdaýardy. Diňe seniň maňa gyzym diýeniň üçin. Bowaz mähir bilen aýalynyň ýaňaklaryny sypalady. Her gün özüm seniň üçin gaty ýaşdygymy we özümdäki duýgularyň bolmaly däldigini özüme ýatlatmaly boldum. Seniň üçin hem men harmana gelip, özümi saňa teklip etmeli boldum. Eger Nagomy seni mejbur etdirmedik bolsa, onda sen beýtmezdiň. Onuň şeýle edeni üçin men şat. Goý ony Hudaý şunuň üçin asyrlar boýy ýalkasyn. Rut başyny ýaýkap uludan demini aldy. Onuň ýüzünde mähirli ýylgyryş peýda boldy. Mahlony söýüşim ýaly ýene birini söýüp bilerin diýip oýlanmandym. Saňa bolan duýgym bolsa ondan hem güýçlüdi. Eý, Bowaz, Hudaý rehimdardyr. Howsalaly gözleri bilen ärine seredende, Rutuň ýaňaklaryndan gözýaşlar akýardy. Bu diňe Hudaýdyr, mähribanym, diňe Ol. Eý, Hudaý, Sen meni haýran galdyrýaň. Men beýle baýlyk hakda ömür arzuw edip bilmändim. Bowaz aşak egildi-de durmuşynyň ençeme ýyllarynyň içinde ýüreginde ýygnalan bütin mähirligi bilen Ruty ogşady. Aýallar hem öz aralarynda gürleşýärdiler. Men öňler Ruty ýöne gowy hökmünde kabul ederdim, emma ol häzir görmegeý boldy. Sen Rutdan owadan bolan birini gördüňmi? Söýgi ony şeýle owadan edendir. Söýgi däl-de, geýim. Ol oňat eşikler sebäpli şeýle owadandyr. Şeýle baý adama durmuşa çykan her bir gyz hem owadan bolar. Eger sen bu gyza eleşan geýim geýdirseň-de, ol şöhle saçar. Ol edil ýanyp duran çyra kimin şöhle saçýar. Onuň Bowaza nädip seredýändigine üns berdiňmi? Bowazyň oňa bakyşyna sen üns bermediňmi? Aýallar gülüşdiler. Rutuň deregine men örän bagtly bolardym. Nagomy özüniň gudalygyna guwanýan bolsa gerek. Bärde aýtdy, aňyrda itdi. Bowazy mejbur etmeli däldi. Biziň aramyzdan ondan mynasyp bolanymyz barmy? Başga kim Bowaz ýaly garyplara akgöwünlidir? Kimdir biri Rut ýaly özüniň gaýyn enesine wepaly boldumy? Hawa, diňe Hudaý olara öz patasyny berendir. Hudaýyň ady mübärekdir. Erkekler hem öz aralarynda gülüşdiler. Biziň doganymyzyň bagtly bolany üçin men şatdyryn. Hawa, dogan biziň ählimiz ýaly Özüniň dileglerine Hudaýyň jogap bermekligine Bowaz kän garaşdy. Päk ahlakly aýal altyndan-da gymmatdyr. Hakykatdanam, emma Rut Hudaýdan gorkýan we adamsyna hormat goýýan aýaldyr. Şeýle-de adamsyny söýýändir. Gözi bolan her kes muny görýändir. Ol ähli şöhrata mynasypdyr. Goý doganymyzyň öýi ulalsyn. Goý olaryň ogullary Bowaza, gyzlary Ruta meňzesinler. Goý Hudaý seniň diýýänleriňi eşitsin. Şäher derwezelerindäki bütin halk gygyryp, Omyn diýdi. Soňlama. Pereşiň nesilleri şulardyr, Ejesi Tamar bolan, Peresden Herson, Hersondan Ram, Ramdan Aminadap, Aminadapdan Nahşon, Nahşondan Salman, Salmandan Bowaz, Bowazdan Obed, Obedden Ýesse, Ýesseden bolsa Ysraýylyň patyşasy bolan Dawut dünýä indi. Dawut patyşadan bolsa Hudaýyň belläni bolan Mesih, biziň bolsa Halasgärimiz we Rebbimiz bolan Isa dünýä indi.